Baştutanlygynda ýurdumyzda uly işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň at-abraýy dünýä ýüzünde arşa galýar. Il-ýurt bähbitli işler barha rowaç alýar. Bagtyýar zamanamyzyň her bir ýyly belli bir şygar bilen atlandyrmak asylly däbe öwrüldi. 2024-nji ýylyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip atlandyrylmagy il-günümizi guwandyrdy. buýsandyrdy, bagtlaryny goşalandyrdy. Bagtyýar durmuşyň hözirini görüp ýaşaýan türkmen halky Magtymguly Pyraga goýýan hormaty, sarpasy örän uludyr. Magtymguly Pyragy barada näçe aýtsak az bolýar. Beýik akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň sarpasy has-da belent derejelere ýetiriler. Adamzat kalbynda öçmejek yz goýan akyldar şahyrymyzyň döredijiligi gymmatly mirasdyr, ruhy hazynadyr. Çünki adamlary ynsanperwerlige, parahatçylyk söýüjilik ýörelgelerine ruhlandyrýan akyldaryň ajaýyp eserleri diňe bir türkmen halky üçin däl, eýsem, umumadamzat üçin gymmatlykdyr. Öz ýurduny jandan söýen, halkyny gözüniň göreji ýaly gören dana şahyryň döredijiligi bu gün äleme ýaň salýar. Magtymgulynyň dana döredijiligi halkymyzyň şahyrana, filosofik pikirlerini ajaýyp gymmatlygydyr. Ol taryhy asyrlar bilen däl-de, müňýyllyklar bilen ölçenýän medeni hem edebi mirasyň kanunalaýyk dowamydyr. Onuň gojaman geçmişiniň jümmüşine uzalyp gidýän ruhy dagynyň iň belent gerşidir. Akyldar şahyr öz Watanyny, il-gününi jany-teni bilen söýüp, özüniň bütin ömrüni Watanyna, onuň abadançylygyna bagyşlapdyr. Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde adamkärçilik häsiýetlerini terbiýeleýän öwüt-nesihat häsiýetli şygyrlar görnükli orun tutýar. Akyldar şahyr Magtymguly Pyragy bütin dünýä, ähli adamzat pikir öwürýän, alada edýän, ynsana dogry ýol görkezmegi başarýan dünýäniň beýik danasydyr. Magtymguly Pyragynyň manydan dok, dürlere beslenen, gyzyldan gymmatly ajaýyp kitaplary bu günki günlerde hem biziň öýlerimiziň kitap tekjesini bezäp, biz ýaşlara ýolumyzda görelde, maslahatçy hem-de altyn geljege ýörelge bolup durýar. Milli gymmatlyklara, pähimdar pederlerimizden gelýän asylly ýörelgelere buýsanmak täze-täze döredijilige ruhlandyrýar. 2024-nji ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň ilkinji günleri türkmen halkynyň durmuşynda ýene bir guwandyryjy, buýsandyryjy wakalar bilen başlandy. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Ýaşlar Watanyň daýanjy atly ilki kitabynyň çapdan çykmagy türkmen halkymyzy begendiren ajaýyp wakalaryň biri boldy. Gahryman Arkadagymyzyň göreldesini mekdep edinip ýazan bu kitabynda ýaşlar we geljek bilen bagly düýpli pikirler öňe sürülýär. Täze kitapda ylym-bilim, sport bilen bagly öňe sürülen pikirlerde adamyň kämil şahsyýet bolup ýetişmegi, milli terbiýäniň, saglygyň we sagdynlygyň zerurdygy, aň kämilligi hakda beýan edilýär. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň kitaby biziň üçin gymmatly gollanma bolar. Biz hem Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Ýolöten etrap komitetiniň işgärleri we işjeň partiýa agzalary bolup, zehinli ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen işimize has-da döredijilikli çemeleşeris, ýerlerde dürli medeni-köpçülikleýin çärelerini geçirýäris. Bizi şeýle parahat, agzybir ýurtda ýaşadýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähbitli alyp barýan işleriniň rowaç almagyny arzuw edýärin. Köp sag boluň mähri beren täsirli gürrüňleriňiz üçin. Ine, hormatly myhmanlar, biziň şu günki gepleşigimize berlen wagt hem tamamlanyp barýar. Şu pursatda siziň ähliňize şu günki gepleşigimize gelip beren täsirli gürrüňleriňiz üçin köp-köp sagbolsun aýdýarys. Mundan hem beýläk türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýurdumyzda amala aşyrýan ägirt uly özgertmelerini, döwletli tutumlaryny wagyz-nesihat etmekde alyp barýan jogapkärli işiňizde uly üstünlikleri arzuw edýäris. Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar! Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, il, ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli. tutýan ähli döwletli tutumlarynyň hemişe rowaç almagyny arzuw edip, Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Syýasy Geňeşiniň Altyn asyr Türkmenistan teleradioýaýlymy bilen bilelikde taýýarlaýan syýasy gepleşigini geçirip gutarýarys. Şu günki gepleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Akdepe etrap komitetiniň bölüm müdiri Kuwwat Mämmedow. Ýene-de ýaýlymda duşýançak, hoş sag boluň! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Alym Arkadagymyzyň başlangyjy bilen öňe sürlen we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen alnyp barylýan sanly ykdysadyýeti ösdürmek konsepsiýasyndan ugur alnyp döredilen Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy Türkmenistanda ilkinji iri innowasion kompýuter enjamlaryny öndüriji kärhanalaryň biridir. Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy türkmenistanlylaryň millionlarçasyny elýeter, döwrebap kompýuter we ykjam smart enjamlaryny edinmäge ýardam berýän milli kärhanadyr. Bu kärhana 2018-nji ýylda Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen işe başlady. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy ýurdumyzda kompýuter tehnikalaryny öndürmekde işe girişmek bilen, eýýäm bir ýylyň dowamynda, ýagny 2019-njy ýylda birinji synpa okuwa gidýän ýurdumyzyň ähli körpeleri hormatly Arkadagymyzyň adyndan ilkinji gezek gowşurylan daşary ýurt kompaniýalarynyň öndürýän önümleriniň ornuny tutýan milli brendimiz okuwçy noutbuk kompýuteri bilen doly üpjün edildi. Arkadag şäheri, bagtyýarlygyň şäheri, ýurdumyzyň iň döwrebap täze şäheri, ekologiýa tämizligi bilen bilelikde iň ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylan şäheri hökmünde taryha girdi. Şäherdäki onlarça edara-kärhanalara iki müňe golaý kompýuter enjamlary, dürli ölçegdäki monitorlar we barkod enjamlary Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy tarapyndan üstünlikli ornaşdyryldy. Ýurdumyzyň birinji synpa barýan ähli okuwçylary bilen bilelikde Arkadag şäheriniň bagtyýar nesillerine Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň täze önümçiligine degişli bolan bilimli noutbuk kompýuterleri sowgat berilýär. Interaktiw paneller, bilim ulgamynyň hünärmenleri bilen bilelikde taýýarlanylýan ýokary okuw mekdepleri üçin hem elektron gollanmalar, şeýle hem şu ugurda barha kämilleşdirilýän kompýuter önümçiligi bu kärhananyň şu günki tiz durmuşa geçirilýän ähmiýetli taslamalarynyň biri bolup durýar. Milli Liderimiz Gahryman Alym Arkadagymyzyň ylmy tagallalaryna esaslanýan hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan raýatlarymyzyň durmuşynyň has-da gözelleşmegi ugrunda durmuşa geçirilýän işlerine öz saldamly goşandyny goşmak maksady bilen, Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy täze we iň döwrebap enjamlaryny öndürmekde gözleglerini dowam edýär. Mähriban tomaşaçylar! TV Market bu gezek hojalyk harytlarynyň arasynda öz köpdürlüligi bilen tapawutlanýan, has dogrusy, otaglary ýylatmak üçin niýetlenen berk, ykjam, ýelpewaçly pejini size hödürleýär. Bu pejiň gyzgynlyk derejesi iki iş tertibi boýunça işleýär, ýagny birinjisi 1000 watt, ikinjisi bolsa 2000 watt kuwwatlylykda. Şeýle-de termostat sazlaýjyly bolan bu peç howpsuzlyk düzgünlerine doly gabat gelýär hem-de arkaýyn süýşürmek üçin mäkäm tutawajy, iň esasy bolsa amatly bahasy bar. Asyl bahasy 340 manat, eger şu wagt nol bäş 85 belgä nol 20 diýip sms ugratsaňyz, onda bary-ýogy 250 manada satyn alyp bilersiňiz. Mähriban ildeşler, ykjam, owadan, amatly bu peç bilen Otaglaryňyzda ýylylyk döretmek isleseňiz, onda bu mümkinçilikden peýdalanyp, sargyt ediň. Hormatly sürüjiler! Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy güneşli Diýarymyzda gyş paslynyň dowam edýän günlerinde gijäniň uzalyp, Gündiziň gysgalmagy bilen baglanyşykly sürüjilere käbir derwaýys maglumatlary ýatlatmagy makul bilýär. Gyş paslyna mahsus bolan ümürli, çygly howa ulaglaryň hereket edýän ýollarynda ýagtylygy, çyrany köp ulanmaklyk zerurlygy talap edýär. Ýagşyň ýagmagy bilen ýoluň ýagtylygy özüne siňdirýänligi hem-de garyň ýagmagy we ýagyşdan, gardan soňky doňaklyk ulaglaryň tekerleriniň hiliniň sürçeklige taýýar bolmagyny talap edýär. Şonuň üçin bu babatda sürüjiler tizlik kadalarynyň talaplaryna aýratyn ünsli bolup, ulaglarynyň durzuş ulgamlaryny, des dolandyryşyny, daşky yşyk abzallaryny, öňki aýna arassalaýjylaryny we ýuwujylaryny hem-de hereketlendirijisi bilen bir hatarda tekerleri we teker daşlyklary bellenilen kadalara laýyk gelmelidir. Ýeňil awtomobilleriňki bir bütin ondan alty millimetr. Ýük awtomobilleriňki iki millimetr. Awtobuslaryňky iki millimetr. Hormatly sürüjiler! Teker daşlyklarynyň nagyşlarynyň şu görkezilen ölçeglerden az bolmaly däldir. Sebäbi sürüjide birden saklanmaklyk zerurlygy ýüze çykanda tekerleriniň bellenen ölçegden az bolmagy durzuş ýolunyň uzalmagyna getirip, ýol-ulag hadysasyna çenli eltip biljekdigini unutmalyň! Mähriban ildeşler! Ýol hereketiniň kadalaryny dogry we doly berjaý etmek biziň her birimiziň kanuny borjumyzdyr. Ýoluňyz ak bolsun, eziz watandaşlar! Gyş paslynda dogry geýinmeklik sowuklamanyň öňüni almaklygyň iň ygtybarly usulydyr. Tebigat bize gyş, ýaz, tomus, güýz pasyllaryny peşgeş berdi. Her bir pasylyň öz gözel aýratynlyklary bar. Adamyň bedeni pasyllaryň çalyşmagynda şol pasylyň aýratynlyklaryna görä uýgunlaşmaga çemeleşýär. Bu hadysa immun ulgamy, maddy alyş-çalyş ulgamy girişýärler. Bedene uýgunlaşmak üçin biz edýän dogry hereketlerimiz bilen, sagdyn durmuş ýörelgelerini berjaý etmek bilen ýardam bermelidiris. Gyş pasylynda adamyň bedeni suwuklyk tagamlary az kabul etmek bilen, ýokumly tagamlary köp kabul edýär. Bedende energiýany döretmäge çalyşýar. Bu energiýa bolsa bedeniň ýylylygyny üpjün edýär. Ýokumly tagamlara et we et önümleri, balyk, däneliler, mesge, çörek, we bu önümlerinden taýýarlanylýan dürli milli tagamlarymyz, ýagny noýbaly elun aşy, mäşli palow we beýlekiler degişlidir. Gyş paslynda limonly, itburunly, bally çaý adamlaryň isleg bildirip içýän esasy içgileriniň biridir. Dürli miweleriň ter şireleri, hususan-da naryň şiresi örän peýdalydyr. Ýöne gartaşan adamlara bulary degişli lukmanlar bilen maslahatlaşyp peýdalanmak zerurdyr. Tebigatyň täsin hadysalaryna laýyklykda, adam her bir pasla görä iýmit kabul etmeklikde tebigat bilen sazlaşykly baglaşygy başdan geçirýär. Mysal üçin, tomus paslynda her bir adam uly isleg bilen garpyz we beýleki bakja önümleri iýmäge ymtynýar. Şol döwürlerde beden köp suwuklygy isleýär. Ýylyň sowuk pasyllarynda bedende ýokumly tagamlar kabul etmek, kädi, şugunur önümleri kabul etmäge uly isleg duýgulary döreýär. Diýmek, adam tagam kabul edende-de, geýnende-de tebigat bilen sazlaşykly bolup, öz duýgularyny diňlemeli, olara ünsli bolmaly. Gyş paslynda bedeni ýyly saklamak üçin tebigat boýunça ýyly egin-eşikler, gyş aýakgaplary, başgaplar, şeýle hem ellikler geýilýär. Bu eşikler daşaryk çykylanda geýmek bilen, köpçülikleýin awtoulaglaryna münülende derlemegiň öňüni almak maksady bilen, üstki egin-eşikleriniň ilikleri ýazdyrylmaly we başgaplar çykarylmaly. Sebäbi köpçülikleýin awtoulaglarynda ýakymly temperaturanyň bolmagy we adam sowukdan, ýagny daşardan. Awtoulagyň içine ýyly ýere girmegi netijesinde derleýär we barmaly bellenen nokadyna ýetende, köpçülikleýin awtoulaglaryň içinden daşyna çykanda daşardaky sowuk şemalyň ugrunda bolmagy bilen dürli sowuklama kesellerine sezewar bolmagy mümkin. Adamyň bedeniniň ýylylygyny üpjün edýän we sowuklygy has ýokary duýýan beden agzasy bu aýaklardyr. Aýaklar näçe ýyly saklandygyça, şonça-da beden özüni ýyly duýar. Ýöne ene-atalar öz çagalaryna ädikleriniň içinden ýyly joraplary geýdiren ýagdaýlarynda, ýygy-ýygydan olary barlap durmaly. Eger çaganyň aýaklary derlän bolsa, onda joraplaryny we ädiklerini çalyşmaly. Aýakgaplar dogry saýlananda, gyş paslynda ýüze çykyp biläýjek typmak, taýmaklygyň we döräp biläýjek dürli beden şikesleriniň öňüni almaga ýardam berýär. Daşaryk, sowuk howa çykylanda ellikleri geýmeklik hökmandyr. Olar sowuk howanyň elleriň deri örtügine ýetirip biläýjek zyýanly täsirlerinden goraýar. Elleriň ýylylygy bedeniň dem alyş agzalarynyň saglygynyň kepilidir. Şol sebäpden lukmançylykda Öçmez-ýitmez yz galdyran dana şahsyýetlerimiz hem dem alyş ýollarynyň sowuklamasynda eller üçin niýetlenen wannalary, ýapgylary we beýleki emleri ulanypdyrlar. Gyş paslynda daşaryk çykylanda başgaplary geýmek, ýaglyklary dakynmak zerurdyr. Olar tutuş kelläni, saçlary goramak bilen dürli kelle-beýni sowuklama keselleriniň öňüni almaga ýardam berýärler. Saçlar ýuwlandan soň Olary dogry we doly guratmaly. Çygly saçlar bilen hiç wagt şemalyň ugrunda durmaly däl we daşaryk çykmaly däl. Sebäbi saçyň düýbünde galan çyglyk öý şertlerinde ýyly derejede bolsa-da, ol eýýäm daşaryk, sowuk howa çykylanda öz ýylylyk derejesini ýitirýär we sowuk howanyň täsiri bilen bilelikde köp wagtlap täsir etmegi netijesinde dürli sowuklamalaryň esasy sebäbi bolup durýar. Mähriban adamlar, eziz ildeşler, şu maslahatlarymyzdan ugur alyp, her bir paslyň öz aýratynlyklaryna laýyklykda dogry iýmitlenmegi we geýinmegi ýatdan çykarmaň. Şonuň bilen bir hatarda, her bir adam daşaryk çykanda hökman burnuň nemli bardasyna Oksalin melhemini çalmaly. Şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berk berjaý etmeli. Elmydama elleri arassa saklamaly. Sabyn bilen ýygy-ýygydan ýuwmaly we zyýansyzlandyryjy serişdelerini ulanmaly. Iş we öý otaglarynyň howasyny Türkmenistanyň dermanlyk ösümligi bolan ýüzärligi ulanmak arkaly tämizletmeli. Milli tagamymyz bolan Gyzyl burç we sarymsak goşulan un aşy taýýarlap kabul etmeli. Mähriban adamlar, eziz ildeşler, şu maslahatlary berjaý etseňiz, ýylyň ähli pasyllarynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Pasyllara görä geýiniň, pasyllara görä sagdyn iýmitleniň, ýylyň ähli pasyllarynda sagdyn boluň! Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligi. Essalawmaleýkim mähriban adamlar siziň ähliňiziň agzybir ojagyňyzda abadançylyk hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolaşynda öňdengörüjilikli syýasatynyň netijesinde öz milli ýolumyz bilen ösüşlerden ösüşlere ynamly öňe barýan Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimize 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda mundan beýläk-de belent sepgitler, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan alnyp barylýan. Il, halk, umumadamzat bähbitli başlangyçlaryň rowaçlanmagyny, hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, illeriniň abat bolmagyny arzuw etmek bilen, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Bitarap Türkmenistan atly syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýarys. Mähriban adamlar, biz şu gün gepleşigimize Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň aspirantura bölüminiň baş hünärmeni Muhammet Jemilowy çagyrdyk. Muhammet sizi gepleşigimizde hoş gördük. Ine, ähli türkmen halky agzybirlikde, jebislikde hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-halk, umumadamzat bähbitli başlangyçlaryny goldamak bilen, 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylyna uly ynam bilen gadam basdy. Türkmenistan döwletimiziň parahatçylyk döredijilikli syýasaty bolsa bu günki günde bütin dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan gyzgyn goldawa eýe bolýar. Muny hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hünär baýramlary mynasybetli, ýagny ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli ýurdumyzyň diplomatik işgärlerine iberen Gutlagynda-da bellenip geçilişi ýaly, Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürlen başlangyçlaryň bu günki günde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan kabul edilen 25 sany Kararnamada-da aýdyňlygy bilen görmek bolýar. Bu günki günde Türkmenistan döwletimiz dünýäniň iri abraýly halkara guramalary bolan Birleşen Milletler Guramasy, onuň ýöriteleşdirilen edaralary, düzüm birlikleri bilen, şeýle-de dünýäniň beýleki iri abraýly halkara guramalary, sebitleýin guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygynyň gerimini barha we barha giňeldýär. Bu günki günde Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürülýän il, halk, umumadamzat bähbitli başlangyçlar hem bütin dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan gyzgyn goldawa eýe bolýar. Çünki ol başlangyçlar häzirki döwürde dünýäde ýüze çykyp biläýjek ähli meseleleriň oňyn çözgütleriniň gözlenip tapylmagyna bir gönükdirilendigi bilen tapawutlanýar. Türkmenistan döwletimiz özüniň Garaşsyzlygynyň ilkinji günlerinden Bitaraplyk hukuk derejesini öňe sürmek bilen, şu parahatçylyk döredijilikli syýasatyny hem yzygiderli dowamly durmuşa geçirip gelýär. Ine, munuň aýdyň subutnamalary, ýaňky belläp geçişimiz ýaly, Birleşen Milletler Guramasy, onuň Baş Assambleýasy tarapyndan Türkmenistan döwletimiziň öňe sürýän başlangyçlarynyň gyzgyn goldanylmagy bolup durýar. Türkmenistan döwletimiz Garaşsyzlyk ýyllarynda şu parahatçylyk döredijilikli syýasaty ýöretmek bilen baý tejribe gazandy. Bu günki günde Türkmenistan döwletimiz özüniň şol gazanan baý tejribesini dünýä jemgyýetçiligi bilen paýlaşýar. Dünýä jemgyýetçiligi Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürülýän parahatçylyk döredijilikli başlangyçlary goldaýar. Ine, munuň subutnamasy hökmünde-de şu Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürülýän başlangyçlar goldanyp, biragyzdan ýigrimiden gowrak rezolýusiýanyň kabul edilmegi bolup durýar. Şeýle-de Türkmenistan döwletimiz özüniň şol başlangyçlaryny ýaňky belläp geçişimiz ýaly dünýä ýaýmagyny dowam etdirýär. Ine, Türkmenistan döwletimiziň iri hyzmatdaşlarynyň arasynda Ýewropa Bileleşigi, Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Ýewropa Komissiýasy ýaly iri guramalar, Ýewropa Bileleşigine agza bolan döwletler has-da bir, ýagny giň gerimde hyzmatdaşlyk alnyp barylýan bolsa, Türkmenistan döwletimiz parlamentara hyzmatdaşlygyna-da Ýewropa Bileleşiginiň Parlamentleriniň Baş Assambleýasy bilen netijeli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Ine, 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda-da Şu Ýewropa Bileleşigi bilen, onuň düzüm birlikleri bilen hyzmatdaşlygy has-da bir gerimini giňeltmeklige gönükdirilen birnäçe çäreler göz öňünde tutulýar. Bularyň özi hem elbetde şu Türkmenistan döwletimiziň parahatçylyk döredijilikli syýasatynyň bu sebitde-de has-da ýaýramagyna, Türkmenistan döwletimiziň bu sebitdäki ornunyň has-da berkemegine, aýratyn-da Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agza ýurtlarynyň çägesindäki ornunyň has-da berkemegine getirýär hem-de Türkmenistan döwletimiziň hormatly Prezidentimiziň Gahryman Arkadagymyzyň at-abraýyny hem has-da belentlere göterýär. Kakabaý örän ýerlikli nygtaýaňyz. Sebäbi bu günki gün Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan alnyp barylýan hoşniýetli daşary ýurt syýasaty parahatsöýüjilikli hem ynsanperwer gatnaşyklarda öz mynasyp ornuny tapýar. Şu jähtden alanymyzda bu günki gün Türkmenistan döwletimiz, Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň 2022, 2028-nji ýyllar üçin Konsepsiýasyna laýyklykda daşary hyzmatdaşlyk, has takygy, daşary ýurtdan hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Şol sanda, bellenmeli zatlaryň biri, bu günki gün ýurdumyzda alnyp barýan toplumlaýyn maksatnamany hem ýatlamak örän ýakymly bolup durýar. Sebäbi Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasy ýa-da. Şonuň bilen bir hatarda Türkmenistanyň Prezidentiniň ýurdumyzy 2022, 2028-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny hem görmek bolýar. Uzak möhletleýin maksatnamany ýerine ýetirmegiň özi, beýleki alnyp barylýan kadalaşyk hukuk namalaryň ýerine ýetirmegiň berk binýady bolup durýar. Şu jähtden alanymyzda bu günki gün Bitaraplyk derejämizden gelip çykýan wezipeleri aýdyňlygy bilen dünýä jemgyýetçiligine ornaşdyrmakda, bilelikdäki hyzmatdaşlyk alyp barmakda uly ähmiýete eýe bolýar. Sebäbi biz hemişe buýsanç bilen aýdýarys, bu günki gün Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan hoşniýetli daşary syýasaty dünýä jemgyýetçiliginiň hemişe ünsünde, nazarynda durýar. Şol sanda ýaňy siz örän ýerlikli bellediňiz. Sebäbi iň iri halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Kararnamalary bilen eýýäm bu ýigrimiden gowrak Kararnamanyň halkymyza gowuşmagy, dünýä jemgyýetçiliginiň arasynda uly orna eýe bolmagy, diýmek, Türkmenistan döwletiniň başlangyçlary dünýäde parahatçylygy, ynanyşmagy, dost-doganlyk gatnaşyklary hem-de özara bähbitli hyzmatdaşlygy ösdürmekden ybarat bolup durýar. Bularyň hem esasy gözbaşy, başlangyçlary öňe sürlende, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan öňe sürlen, ýagny 2015, 2030-njy ýyllar üçin niýetlenen Durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmekdäki 17 sany maksadyň hem 169 sany meseläniň çözgüdini tapmakdan ybarat bolup durýandyr. Hut şu jähtden alanymyzda bu günki gün sebitde hem dünýäde parahatçylykly esasda dost-doganlyk gatnaşyklary ösdürmek uly orna eýe bolýar. Şeýle esasda alamyzda ýeri gelende bellenmeli zatlaryň biri Gahryman Arkadagymyzyň öňe süren ösüş arkaly parahatçylyk syýasaty, şonuň bilen bir hatarda Gahryman Arkadagymyzyň dialog parahatçylygyň kepili ylmy filosofiýasy bu günki gün dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde saklanýan hem nazarynda durýar. Şu jähtden alanymyzda bu günki gün Türkmenistan döwletiniň öňe sürýän başlangyçlarynyň doly derejede dabaralanmasy hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan hem giň gerimde ýola goýulýar. Şol sanda alanymyzda bu günki gün Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly adyna eýe bolan bu 2024-nji ýylyň çäkleri barada gürrüň edenimizi aýdyp bileris. Sebäbi geçen 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyň çäklerini alanymyzda, şol ýylyň dowamynda ýurdumyzda bolup geçen durmuş-ykdysady ösüşler syýasy, jemgyýetçilik hem medeni-ynsanperwer ugurlarda diňe ýurdumyzyň çäginde däl, dünýä derejesinde dabaralandygyny aýtmak gerek. Şol sanda ine üstümizdäki Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň hem özi ilkinji günlerine gadam basmak bilen hormatly Prezidentimiziň Gahryman Arkadagymyz bu ajaýyp ýol-ýörelgeleri hemişe dowamat-dowam bolýandygyny alamatlandyrýar. Sebäbi dünýä döwletleriniň arasynda Magtymgulynyň adyny ebedileşdirmek, şahyra goýulýan hormat, sarpa, şahyryň nazaryýet garaýyşlary, şahyryň döredijiligine ylmy-filosofiýanyň özi halklaryň arasyndaky dostluk-doganlygyň köprüsine öwrüp, birek-birek bilen gatnaşyklarda ynsanperweriň gatnaşyklaryň berk binýadyny tutýandygyny buýsanç bilen aýdyp bilýändiris. Elbetde, Muhammet, bu günki günde beýik akyldaryň arzuwlan döwleti Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanda hasyl boldy. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň içeri we daşary syýasatynda-da hut Pyragynyň, ýagny türkmen halkynyň gadymyýetden gözbaş alýan milli ýörelgelerine esaslanýan Pyragy tarapyndan hem has-da bir ösdürilen ýörelgeler bu günki günde Türkmenistan döwletimiziň ähli ösüşleriniň, ähli bir başlangyçlarynyň gözbaşynda durýar diýsek hakykatdan daş düşmeris. Ýaňy siziň belläp geçişiňiz ýaly, Magtymguly Pyragynyň bu günki günde doglan gününiň 300 ýyllygy bellenip geçilýär. Muňa-da türkmen halkynyň beýik akyldaryna goýlan belent sarpa, aýratyn-da Gahryman Arkadagymyz tarapyndan, Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan goýulýan belent sarpa bolup durýar. Çünki bu günki günde Türkmenistan döwletimizde, aýratyn-da şu Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň her bir gününde Magtymguly Pyragynyň ömrüni, döredijiligini öwrenmeklige bagyşlanan çäreler ýurdumyzyň ähli, ýagny jemgyýetçilik edaralarynda, jemgyýetçilik guramalarynda, döwlet edaralarynda, ähli ýerlerde, ylym-bilim ojaklarynda giň gerimde alnyp barylýar. Ine, munuň özi hem, diýmek, akyldaryň ýörelgeleri bu günki günde biziň durmuşymyza giňden ornaşýar hem-de dünýä jemgyýetçiligini wagyz etmek işleri hem ýokary derejelerde alnyp barylýar. Türkmenistan döwletimiziň Bitaraplyk hukuk derejesi, Muhammet, şeýle-de Türkmenistan döwletimiziň, ýagny dünýäniň dürli sebitlerinde ýerleşýän ýurtlar bilen alyp barýan halkara hyzmatdaşlyklary, şeýle-de Türkmenistan döwletimiziň iri abraýly halkara guramalary bilen alyp barýan hyzmatdaşlyk hakynda gürrüňe dolanyp gelenimizde-de, elbetde, şolaryň ählisiniň Ýagny gözbaşynda türkmen halkynyň ýörelgeleri, Magtymguly Pyragynyň öňe süren beýik ideýalary durýar. Ine, aýratyn-da şu Türkmenistan döwletimizde ýadyňyza düşýän bolsa 2007-nji ýylyň dekabr aýynda Merkezi Aziýa döwletleri üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkezi döredildi. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen bu günki günde bu sebit merkezi hem hut şeýle, ýagny Türkmenistanyň, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň parahatçylyk döredijilikli ýörelgelerini bir diňe bir sebitde däl, dünýä ýaýmakda-da uly işleri alyp barýar. Hormatly Prezidentimiziň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň şol parahatçylyk döredijilikli syýasatyny durmuşa ornaşdyrmakda-da özüniň mynasyp goşandyny goşup gelýän sebitleýin. gurama bolup durýar. Ine, bu günki günde Türkmenistan döwletimiz şeýle-de, ýagny dünýäniň ýaňy belläp geçişimiz ýaly iri sebitleriniň biri bolan, ýagny Ýewropa Bileleşigi bilen hem, Ýewropa bilen hem, onuň döwletleri bilen hem, ýagny ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýar. Ine, şu 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda-da hut şu Türkmenistan döwletimiziň Bitaraplyk ýörelgesini ýaýmaklyga gönükdirilen, aýratyn-da şu Ýewropa sebitine ýaýmaklyga gönükdirilen çäreleriň hem birnäçesi göz öňünde tutulan. Ine, şolaryň arasynda Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sebitleýin howpsuzlygy pugtalandyrmakda we ynamy berkitmekde Bitarap ýurduň orny atly halkara maslahaty şu üç ýylyň, ýagny Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň birinji ýarymynda geçirmek, Aşgabatda geçirmek onda-da göz öňünde tutulýar. Eýýäm munuň özi örän uly, düýpli çäre bolup durýar. Çünki türkmen halkynyň Bir şu parahatçylyk dörejigini ýaýmakda, Ýewropa Bileleşigine, Ýewropa halklaryna ýetirmekde, aýratyn-da şu sebitde parahatçylygy berkitmekde, özara ynamy berkitmekde aýratyn bir möhüm ähmiýetli çäre bolup durýar. Elbetde, bu günki gün ýaňy nygtaýaňyz zat, bu günki gün halkara abraýly guramalar bilen Türkmenistan ysnyşykly, jebis, özara bähbitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýoly bardy. Şul esasda alanymyzda bu günki gün Türkmenistan döwletimiz özüniň şu hak babatdaky Bitaraplyk derejesinden gelýän wezipeleri, maksatlary dünýäde öz mynasyp ornuny tapýar. Has takygy ýaňy belledik, Birleşen Milletler Guramasynyň bu günki gün ýurdumyzda hereket edýän komitetleriniň, ýerine ýetiriji guramalarynyň we beýleki işleri barada gürrüň edip bilýäris. Şonuň ýaly-da ýaňy nygtaýşyňyz ýaly Ýewropa Bileleşigi, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasy, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Gurama, Goşulyşmazlyk Hereketi ýa-da şonuň bilen bir hatarda Garaşsyz döwletiň arkalaşyklary we beýlekileriň ençemelerini agzap bilýär. Şu ugurda alnyp barýan işleriň özi sebitde hem dünýäde birek-birek bilen gatnaşyklary ösdürmek, özara hyzmatdaşlygy mundan hem beýläk ilerletmekden ybarat bolup durýar. Şonuň ýaly işleri alanymyzda bu günki gün ýaňy Ýewropada Howpsuzlyk Hyzmatdaşlyk Guramasy hem Ýewropa Bileleşiginiň çäkleri barada gürrüň edenimizde, bu günki gün Türkmenistan döwletimiz Ýewropa döwletleri bilen ysnyşykly gatnaşyklary ýola goýýar. Hatda-ki Ýewropa Bileleşigine girýän döwletler bilen gatnaşyklaryň çäkleri günsaýyn artýar diýsek sözüň doly manyda daşlaşmazak gerek. Elbetde, bul ugruň özi häzirki döwrüň talaplaryna laýykda ösdürmegi täze döwrüň talabyna laýykda giň gerimde amal etmekden ybarat bolup durýar. Şul ugurda alanymyzda ugurlary ösdürmegiň täze-täze nazaryýet garaýyşlaryny ösdürmek gerek. Bul ugurdaky işleri ýola goýmakda geljekde tejribäni almakda ýa birek-birek hyzmatdaşlygy ösdürmekde Türkmenistan döwletimiziň gazanan netijelerini Ýewropa döwletlerine, şonuň ýaly-da dünýä döwletleriniň arasynda ykrar etdirmekden ybarat bolup durýar. Sebäbi bu günki gün ýurdumyzyň ösüşinde syýasy derejesiniň ýeten sepgitlerinde, medeni taýdan galkynyşlarynda ýeten derejesi has belent sepgitlere eýe boldy. Bu barada gürrüň edemizde biz geçen Arkadag Serdary bagtyýar ýaşlar ýylynyň çäkleri barada gürrüň edemizde ençeme sepgitlere ýetilenini buýsanç bilen aýdyp bilýäris. Şu ýetilen sepgitlerde-de beýleki işleriň ugurlary, has takygy ýangyç-energetika ugrunda, nebit-gaz ugrunda, himiýa senagatynda, halk hojalygynyň dürli pudaklarynda, oba hojalygynda, ynsanperwer, ýagny ylym, bilim, medeniýet, sungat ugurlarynda we beýleki ugurlary aýdyp bilýär. Sebäbi şeýle işleriň çäkleri bilelikdäki işlerde tagallalary birleşdirmek hem-de Türkmenistan döwletimiz durmuş-ykdysady taýdan ösüşiň täze belentligine ýetirmekden ybarat bolup durýar. Şeýle işlerde bellenmeli zatlaryň biri türkmen jemgyýeti hemişe özüniň hoşniýetli gatnaşygy, dost-doganlyk gatnaşygy bilen tapawutlanypdyr. Bu barada gürrüň edenimizde, taryhyň gatlaryna ser salanymyzda ýetmişden gowrak ululy-kiçili döwlet guran türkmen halky hemişe özüniň guran döwletlerine dostana gatnaşyklary, dost-doganlyk gatnaşyklary ösdürmekde uly ähmiýete eýe bolýanyny belläp bilýäris. Sebäbi şeýle işleriň çäklerinde şol ýörelgelerimiz Bu günki Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan häzirki türkmen jemgyýeti üçin ösüşiň täze belentligine tarap alyp barýanyny görmek bolýar. Bu günüň türkmen jemgyýetinde kemala gelýän ýaşlar Ýaş nesil döwrüň talaby dünýäniň ençeme dillerine baş çykartmagy hem-de dünýä ylmynyň we tehnologiýanyň iň täze gazananlaryny özüniň ugurtapyjylygy bilen, başarjaňlygy bilen erk etmegi bu günki gün türkmen jemgyýetiniň nä derejä ýetenini görkezýär. Şol sanda bu günki gün türkmen jemgyýetindäki ýaşlar halkara hyzmatdaşlygyň çäklerinde bilelikdäki işleri alyp barmaga mynasyp ornuny aýdyp bilýär. Şol sanda biz käbir zady nygtanymyzda biz Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň mysalyna ýüzlenesim gelýär. Has takygy biziň Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetimiziň ýaş mugallymlarynyň, talyplarynyň, aspirantlarynyň daşary ýurtlarda ýörite saparlar bolup, şol saparlaryň çäklerinde-de okuw, ylmy, taslama bäsleşiklerine gatnaşmagy ýa-da şonuň ýaly hem bir hatarda ylmy, amaly maslahatlara gatnaşmagy barada gürrüň edip bilýär. Şol sanda biziň talyp ýaşlarymyz Gazagystan Respublikasynda, Russiýa Federasiýasynda, Ysraýyl döwletinde, Demirgazyk Makedoniýada, Täjigistan döwletinde we beýleki döwletleriň ençemelerini agzap bileris. Şularyň özi ýurdumyzyň ýaşlary bilen bir hatarda. Biziň ýokary okuw mekdebimiziň ýa talyp ýaşlarynyň, aspirantlarynyň hem-de ýaş mugallymlarynyň gazanan netijeleri eýýäm dünýä jemgyýetçiligine dabaralanmasy diýip aýdýar. Bularyň gözbaşy hem bolsa bu günki gün türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz alyp barýan ýaşlar syýasaty, hormatly Prezidentimiz tarapyndan bu syýasata üstünlikli amal etmegi hem-de şonuň bilen bir hatarda Türkmenistanyň sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasy, Türkmenistanyň daşary ýurt dilleri okatmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasy hem-de Türkmenistanyň tebigy we takyk ylmy ugurlary Ýerleri ösdürmek bilen baglanyşykly hem-de şonuň ýaly-da Türkmenistanyň tebigy we takyk ugurly dersleri okatmagy kämilleşdirmegiň Konsepsiýasy hem maksatnamalaryna ugur alýandygyny belläsim gelýär. Diýmek, bu günki gün şeýle işleriň özi tapgyrma-tapgyr amal edilmegi türkmen jemgyýetiniň dünýä döwletleri bilen bitewüleşmegine alyp barýar. Bu ugurdaky işlerde-de biziň nazary garaýyşlarymyz bir tarapdan müňýyllykdan gelýän tejribämize esaslanýan bolsa, ikinji bir tarapdan häzirki zaman türkmen jemgyýeti üçin zerur bolan Wajyp öňde durýan meseleler dünýäniň öňdebaryjy usulyýetlerinden gazanan netijeleriň utgaşmagyny görmek bolýar. Şol sanda ýaňy nygtaýşyňyz ýaly bu günki Türkmenistan döwletimiz özüniň halkara hyzmatdaşlygyň çäklerinde dünýä döwletleri bilen özara bähbitli hyzmatdaşlyk alyp barmakda-da türkmen jemgyýetiniň dünýä derejä ýetmegine hem ösüşiň täze belentlerine alyp barmakda hormatly Prezidentimiziň Gahryman Arkadagymyz döreden tagallalary mümkinçiliklerine göz ýetirmek aýdyň orna eýe bolýandyr. Elbetde, Muhammet, şu ýerde şu 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň şanly wakalary bilen buýsanç bilen ýatlama etýäris. Aýratyn-da şu ýylyň, ýagny 2023-nji ýylynyň dekabr aýynda hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Ýaşlar, Watanyň daýanjy atly kitabynyň ähli türkmen halkyna sowgat edilmegi diýseň uly taryhy waka boldy. Aýratyn-da şu Türkmenistan döwletiniň iň täze taryhyna altyn harplar bilen giren şanly waka boldy. Hut şol kitapda-da Türkmenistan döwletiniň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen ýaşlarynyň hormatly Prezidentimiziň daşyna agzybirlikde jebisleşip, hormatly Prezidentimiziň ýaşlar syýasatyny durmuşa geçirmekde, hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan özgertmek ugrunda alyp barýan işlerini durmuşa geçirmekde mynasyp, ýagny goşantlaryna diýseň ýokary baha berilýär. Ine, türkmen ýaşlary bu günki günde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz bilen muny şol kitapda getirilýän mysallaram aňry ýany bilen subut edýär. Ine, 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzda-da elbetde, türkmen ýaşlary hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-halk, umumadamzat bähbitli başlangyçlaryna özleriniň mynasyp goşantlaryny goşýarlar hem-de şu Magtymguly Pyragynyň pähim-paýhaslaryndan, ýörelgelerinden ugur almak bilen, olary durmuşa ornaşdyrmakda-da uly işleri alyp barýarlar. Gahryman Arkadagymyzyň ajaýyp ýaşlar syýasatynyň Halkara hyzmatdaşlykdaky orny bu günki gün hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli amal edilýär diýdik. Şol esasda alamyzda Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň üstünlikli jemlenýän günlerinde ýurdumyzda geçirilen halkara derejesindäki ylmy-amaly maslahat hem sergi bilen baglanyşykly işleriň çäklerinde Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň köňül kelamy bolan ajaýyp eseri, ýagny siz nygtadyňyz, Ýaşlar Watanyň daýanjydyr atly kitabyny sowgat etdi. Bu ajaýyp ilkinji kitabyň özi halkymyzda uly söýgä, uly goldawa, uly hormata mynasyp bolup aýdyp bilýäris. Sebäbi biz türkmen jemgyýetinde ýaşlara goýulýan hormat barada gürrüň eden biz ýaňy belleýşimiz ýaly taryhyň gatyna ser salyp bilýäris. Taryhyň dürli döwürlerinde-de şahsyýetlerimiziň, akyldarlarymyzyň bize galdyran ylmy, ylmy-döredijilik, ylmy-edebi miraslarynyň aýrylmaz bölegine öwrülen nesil terbiýesi hemişe biziň durmuş ýörelgämize öwrüldi. Sebäbi nesilleri döwrüň talabynalykda kämillige çagyrmak, terbiýelemek, her bir jemgyýetiň özüne mahsus bolan ýaşlary şol ruhda taýýarlamak elbetde hemişe döwrüň esasy derwaýys meseleleriniň biri bolup durýar. Şol esasda alanymyzda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Ýaşlar Watanyň daýanjy atly kitabynda-da beýan edilýän ýörelgeler Şu ýaşlara goýulýan hormatdan, sarpadan nyşandyr. Şol sanda şu kitabyň her bir gatyna ser salyp okanymyzda ýaşlara berýän öwüt-ündewi, olaryň gazanan netijelerine buýsanç duýgusyny kalbymyzy gaplap alýar. Diýmek, türkmen jemgyýeti özüniň beýik ýollaryny üstünlikli amal edip, Gahryman Arkadagymyzyň bu ajaýyp gymmatlyklary hem-de ajaýyp Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bu ajaýyp ýörelgeleri geljekde nesillere-de nusgalyk mekdep boljakdygyny buýsanç alyp bilýäris. Sebäbi biz hemişe Kitabyň özi gymmatly hazyna bolup durup, kitabyň gymmatlyklary açylanda, adam öz dünýäsindäki ajaýyplary bagyş edýär. Bu ajaýyplar hem bolsa öz kalbyňda beslän jemgyýetiň her bir wekili geljekki nesillere şol ruhda terbiýelemäge gönükdirilýär. Diýmek, bu günki gün şeýle gymmatlylar hem bolsa, bu gün pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda-da üstünlikli dowam ediljek ýyllaryň dowamy boljakdygyny aýtmak gerek. Sebäbi Magtymgulynyň dünýäsine aralaşanymyzda-da şahyryň goşgularynyň hemişe edep-terbiýäniň, Ekramyň gymmatlygyny açýar. Şol sanda Magtymgulyň dünýäsindäki gymmatlyk. Adam ýörelgesi, ha taky adam konsepsiýasyna baglanyşdyryp, adamyň adam bilen gatnaşygyny, adamyň tebigat bilen gatnaşygyny, adamyň jemgyýet bilen gatnaşygy açylýar. Şonuň ýaly-da Magtymguly öz dünýäsindäki gymmatlygy açanda, adamy tebigaty diýen düşünjäni bize bagyş edýär. Bulam bolsa adam her bir babatda diňe öz dünýäsindäki ýörelgesini kämilligiň ýoly hökmünde salgy edýär. Şu kämilligiň ýolam bolsa bu günki gün Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe, hususan-da, ine, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylyna gadam basmak bilen, şu ýylyň çäginde-de eýýäm biz nesilleri terbiýelemekde biziň ýol-ýörelgämiz milli gymmatlyklarymyzdan, taryhy şahsyýetlerimizden hem-de beýik ýollarymyzdan, beýik ýörelgelerimizden ugur alýandyr. Bu gymmatlygam bolsa, Magtymgulynyň dünýäsine aralaşýar. Hut şu jähtden alanymyzda, ine, Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bellenýän ýyly Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip yglan edilmeginiň hem taryhy hakykata eýe. Sebäbi Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy adynyň eýe bolmagy Gahryman Arkadagymyzyň ajaýyp şahyrana eseri Pähim-paýhas ummany atly ajaýyp şygryny, goşgusyny bize sowgat etdi. Şu goşgynyň goş çägine ser salanymyzda-da her bir halk üçin, her bir dünýäniň wekili üçin Magtymgulynyň dünýäsi nusgalyk ýörelgä öwrülýändigini görmek bolýar. Şol sanda alanymyzda biz Magtymgulynyň dünýäsiniň gymmatlygyny halkara derejesinde ykrar alynmasy barada gürrüň edesim gelýär. Hususan-da, ýaňy belledik-de, Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça Ýunesko guramasy barada gürrüň etdik. Şol sanda Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň maý aýynda ýurdumyza gelip gowşan hoş habar, ýagny Magtymguly Pyragynyň, ýagny Magtymgulynyň golýazmalar toplumynyň bir Ýunesko-nyň Halkyň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girizilenligi, şonuň ýaly-da geçen 2023-nji ýylyň noýabr aýynda siziň nygtaýşyňyz ýaly, Birleşen Milletler Guramasynyň, ýagny Ýunesko guramasy tarapyndan 2024, 2025-nji ýyllarda geçiriljek şanly seneleriň sanawyna Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllygynyň goşulandygy barada hoş habaryň yzygiderli gelip gowuşmagyny nygtamak gerek. Ine, Muhammet şu ýerde siz ýaňy Türki halklaryň medeni hyzmatdaşlyk guramasy bolan Türksoý hakynda ýatlap geçdiňiz-de, şu 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň ýene bir şanly waka bilen beslenýär. O-da gadymy Änew şäherimiz hem ine şu Türksoý guramasy tarapyndan 2024-nji ýylda şu türki dünýäniň medeni paýtagty diýlip yglan edildi. Ýurdumyzda diýmek baýramçylyklar goşa goşadan gelýär. Türkmen halkynyň gadymyýetden gözbaş alyp gaýdan medeni, taryhy bu günki günde bütin dünýäde dabaralanýar. Ine Şu özi hem, diýmek, türkmen halky dünýä medeniýetine, dünýä taryhyna özüniň mynasyp goşandyny goşan iň bir gadymy halklaryň biri bolup durýar, bu-da bütin dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan hem ykrar edilýär. Elbetde, şu taýda nygtalmaly zatlaryň biri, ýaňy belleýäňiz-de, bu günki halkyň şöhratly taryhy, taryhy şahsyýetler, milli mirasy bitewüleşýär. Bu barada gürrüň edenimizde biz aýdyp bilýäris, Gahryman Arkadagymyzyň ajaýyp eserlerinde, ýagny türkmen medeniýeti, Ýa-da ile döwlet geler bolsa, ýa-da Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi, Janly rowaýat, Arşyň nepisligi, Ahalteke bedewi biziň şöhratymyz, buýsanjymyz, ýa-da Ömrüň manysynyň dowamaty, Türkmeniň döwletlik ýörelgesi ýaly ençeme eserlerini belläp bilýär. Şu we beýleki eserleriň özi Magtymgulynyň ýa-da beýleki taryhy şahsyýetleriň atlarynyň ýa-da şonuň bilen bir hatarda türkmen halkynyň şöhratly taryhyndan söz açmagy, milli mirasynyň gymmatlygyny halka ýetirmegi hem-de halkyň hakydasynda öçmejek orna eýe bolan gymmatlyklary bagyş edýär. Şu ýyly esaslanymyzda bu günki gün Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň çäkleri hem şeýle ajaýyp ýörelgeleriň dowamat-dowam edýän alamatlandyrýandyr. Şonuň ýaly işleriň çäklerine ýeri gelende biziň türkmeniň bedewleriniň ýa-da türkmeniň dutarynyň, türkmeniň keşdeçilik sungatynyň ýa-da ýaňy nygtaýşyňyz ýaly beýleki gymmatlyklarynyň özi dünýä jemgyýetçiliginiň nazarynda durýar. Munuň özi ykrarnama eýe bolmagy geçmişde-de Türkmenistan döwletimiz Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşmek bilen bir hatarda, halkara gatnaşyklarda, söwda-ykdysady gatnaşyklarda, ylym-bilim hyzmatdaşlygynda we beýleki gatnaşyklarda esasy orna eýe bolanyny görmek bolýar. Şol jähtden alanymyzda, türkmen halky özüniň parahatsöýüjilikli, ynsanperwer häsiýetleri bilen dünýä jemgyýetçiliginde dabaralanandygyny aýtmak ýakymly bolup durýar. Şonuň ýaly işjeň çäkler hem bu günki türkmen jemgyýetinde Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagym hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýär. Munuň aýdyň subutnamasy hökmünde ýurdumyza gelýän daşary ýurtlaryň wekilleriniň, döwlet ýolbaşçylarynyň gelýän duşuşyklaryň çäklerinde göz ýetirmek bolýar. Olaryň buýsançly gürrüňinden görnüşi ýaly, türkmen halkynyň şöhratly taryhyna, milli mirasyna we beýik şahsyýetlerine goýulýan hormatyň ebedileşdirilýändigi barada nygtaýarlar. Elbetde, şeýle gymmatlyklar diňe bir türkmen jemgyýeti diýip düşünmeli däl. Şeýle ajaýyp ýörelgeler halkara hyzmatdaşlykda uly ähmiýete eýe bolýar. Şol sanda Gündogaryň beýik akyldary we nusgawy şahyry Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny bellemegiň çäkleri halkara derejesinde ykrarnama eýe bolandygyny nygtamak gerek. Has takygy, ýurdumyzyň alymlarynyň, professor-mugallymlarynyň, talyp ýaşlarynyň. Magtymguly şynatlarynyň daşary ýurtlara bolan iş, gulluk saparlary, şol saparlaryň çäklerinde Magtymgulynyň goşgularynyň dürli dillere terjime edilmegi hem-de Magtymguly Pyragy hem onuň şahyrana dünýäsi, edebi mirasynyň gymmatlygy barada dürli derejedäki ylmy, ylmy-amaly maslahatlarynyň geçirilmegi ýa-da täze kitaplaryň tanyşdyryş dabaralarynyň utgaşmagy barada gürrüň edip biler. Munuň özi hem türkmen jemgyýetiniň beýik ýoly häzirki döwrüň talabyna dikeldilip, Magtymguly Pyragynyň goşgularynyň taglymatlaýyn garaýyşlary dünýä jemgyýetçiligine nazaryýet esasy bolup durýandygyny alamatlandyrýandyr. Berkarar döwletiň täze eýýamyň Galkynyş döwründe ýurdumyzy ösüşiň täze belentligine tarap alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Köp sag boluň Muhammet ýagşy arzuwlaryňyz üçin size gepleşimize gelip, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Gahryman Serdarymyň parasatly ýolbaşçylygynda Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň alyp barýan parahatçylyk döredijilikli syýasaty dogrusynda Gündogaryň beýik akyldary, dana, nusgawy şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň bütin dünýä derejesinde giň gerimde taýýarlanyşy dogrusynda bu günki günde Magtymguly Pyragynyň parahatçylyk döredijilikli dost-doganlyk ýörelginiň döwletlilik ýörelgeleriniň Türkmenistan döwletimizde, Türkmenistan döwletimiziň berkararlygynda, onuň baky Bitaraplyk hukuk derejesinde mynasyp orun tapyşy barasynda, şeýle-de Türkmenistan döwletimiziň gadymy taryhy, medeni ýadygärlikleriniň mirasynyň bu bütin dünýä mirasyndaky orny barasynda, Türkmenistan döwletimizde ýaş nesli terbiýelemekde alnyp barylýan işler dogrusynda, olaryň hormatly Prezidentimiziň alyp barýan içeri we daşary syýasatyna özleriniň mynasyp goşantlaryny goşuşlary barasynda beren buýsançly hem-de täsirli gürrüňleriňiz üçin size köp sagbolsunlar aýdýarys hem-de size berk jan saglygyny, işiňizde üstünlik arzuw edýäris. Sag bol. Mähriban adamlar, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda öz milli ýoly bilen ynamly öňe barýar. Türkmenistan döwletimiziň döwletlilik ýörelgeleriniň esasynda bolsa halkymyzyň gadymyýetiň jümmüşinden gözbaş alýan ýörelgeleri durýar, dost, doganlyk, ynsanperwerlik gatnaşyklary durýar. Bu günki günde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan Gahryman Arkadagymyzyň ýola goýan şol dana ýörelgeleriniň parasatly filosofiýasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň ine, şaýatlary bolup ýaşaýarys. Biz hem hormatly Prezidentimiziň şol ynsanperwer ýörelgeleriniň mundan beýläk rowaçlanmagyny, hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, illeriniň abat bolmagyny arzuw etmek bilen, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Bitarap Türkmenistan atly syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşigi Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Taryh we arheologiýa institutynyň uly ylym işgäri Kakabaý Amanmyradow alyp bardy. Hoş, sag boluň! Essalawmaleýkim eziz ildeşler, mähriban watandaşlar, hormatly adamlar, şeýle hem biziň Altyn Asyr Türkmenistan teleýaýlymymyzyň hormatly tomaşaçylary! Bilşimiz ýaly, häzirki wagtda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzyň ähli ulgamlarynda we pudaklarynda, ähli ugurlarynda ýokary derejeli üstünliklere beslenýär. Elbetde, bilşimiz ýaly, ýurdumyzyň diňe bir içerki al-ahwaly, şeýle hem syýasaty, diňe bir içerki syýasaty bu günki günde durmuş ýüzüne doly dogry netijeler bilen uly üstünliklere beslenip geçirilmän, eýsem-de, ýurdumyzyň halkara abraýy hem günsaýyn artýar we şu belent işleriň sakasynda bolsa Halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary durýar. Bilşimiz ýaly, ýurdumyzda okamak üçin, zähmet çekmek üçin, esasanam, hormatly Prezidentimiziň belläp geçişi ýaly, ýurdumyzyň we Watanymyzyň geljegi bolan ýaşlaryň öz göwün söýen hünärini saýlap, şol hünär boýunça ençeme üstünliklere ýetmegi üçin durmuşda we biziň ajaýyp ýurdumyzda giden mümkinçilikler döredip berilýär. Ähli ulgamlar bilen bir hatarda, ýurdumyzyň parasatly syýasatyny, esasanam, ynsanperwer syýasat diplomatiýasyny we medeni diplomatiýasyny, umuman, ýurdumyzyň halkara abraýy üçin gijesini gündiz edip zähmet çekýän ýurdumyzyň hormatly diplomatlary üçin hem işlemäge we ýurdumyzda oňyn netijeleri durmuşa geçirmäge giň mümkinçilikler döredip berilýär. Biz hem şol nukdaýnazardan şu günki ajaýyp günde, has dogrusy, Türkmenistanyň Diplomatiýa işgärleriniň güni mynasybetli ýörite Siziň üçin Zehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň baýramçylyk sanyny ýazmagy makul bildik. Mähriban adamlar, eziz watandaşlar, bu günki ajaýyp gepleşigimiz, bilşimiz ýaly, Türkmenistanyň Telewideniýe, radiogepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy, şeýle hem Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň we Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet boýunça guramasy bolan ÝUNESKO-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň, ýagny şonuň sekretariatynyň guramagynda bu günki günde siziň üçin şeýleräk gepleşik taýynladyk. Indi bolsa geliň, eziz adamlar, hormatly watandaşlar, bu günki günde siziň öňüňizde öz zehinini we başarnygyny synap görjek mugallymlarymyz bilen tanyş bolalyň. Elbetde, bu mugallymlar Hormatly Prezidentimiziň saýasynda döredip berilýän giň şertleriň esasynda bilşimiz ýaly häzirki wagtda Ýunesko bilen baglanyşykly işleri has-da gowulandyrmak we olary durmuşa geçirmek maksady bilen birnäçe ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinde Ýunesko kafedralary we şol sanda Ýunesko klublary açylyp häzirki wagtda ýokary derejede işlerini dowam edýärler. Elbetde şol Ýunesko kafedranyň we Ýunesko klublarynyň agza mugallymlary hem bu günki günde biziň gepleşigimiziň baýramçylyk sanyna gatnaşmaga geldiler. Ilki bilen tanyşdyrsam, elbetde, häzirki wagtda biziň myhmanymyz, ýagny Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň taryh fakultetiniň mugallymy, Medeni miras, geçmişden geljege atly Ýunesko kafedrasynyň agzasy şeýle hem Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzasy Jeren Öwezowa, Şeýle hem Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň mugallymy, Parahatçylyk dilleri atly Ýunesko klubunyň agzasy we Kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzasy Altyn Gurbanowa, Mundan başga-da, Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň mugallymy, Dermanlyk ösümliklerimiz, saglygymyz, mirasymyz atly Ýunesko klubunyň başlygy, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzasy Merjen Berdiýewa we Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň mugallymy, Parahatçylyk medeniýeti atly Ýunesko klubunyň başlygy, Kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzasy Aýgözel Aşyrowa. Mugallymlar, bu günki günde gepleşigimizde sizi görýänimize diýseň şat. Özem ýörite bir el bilen edilen ýaly diňe zenanlardan düzülen bu günki günde topar öz arasynda bäsleşer. Umuman biziň tomaşaçylarymyz şu wagt diýýän bolmaklary ahmal. Bilşimiz ýaly ine bärde ilkinji nobatda belläp geçmek isleýän ýurdumyzyň birnäçe baýry ýokary okuw mekdepleriniň diplomatiýa ugurlary boýunça asylly işleri durmuşa geçirmekde jan edýän, şeýle hem şol ugur boýunça ýokary ylym-bilim alýan birnäçe talyp ýaşlar we şol ýörite ugurly maksatly ýokary okuwlaryň mugallymlary bu günki günde gepleşigimiziň myhmany bolup gatnaşýarlar. Sizem elbetde hoş gördük. Bu günki günde agşamy. biziň bilen bile paýlaşýanyňyza we şunuň ýaly ýatdan çykmajak pursatlara şaýat bolýanyňyz üçin köp sag boluň. Umuman indi, hormatly tomaşaçylar, ýaňkam belleýşim ýaly, bu nähili ýagdaýda topar diýen bolmagyňyz ahmal. Bu topar mähriban adamlar synlaýşyňyz ýaly iki sany ýörite aýratyn toparlar, ýagny bile bir stoluň başynda jemlendiler. Bu ýerde belli bir ýokary okuwyň ýoklugynyň esasy sebäbi, bilşimiz ýaly, Diplomatiýa, ýagny umuman diplomatiýa dünýäsi, diplomatlar, ilkinji nobatda Milli Lider Gahryman Arkadagymyzyň parasatly baştutanlygynda dünýe ýüzünde parahatçylygy wagyz etmek we ähli kynçylykly ýagdaýlary hem parahatçylygyň üsti bilen we elbetde ynanyşmagyň wekili bilen alyp çykmagy, şonuň ýaly çözgütleri tapmagy dünýe ýüzüne jar edýär. Şu sebäpden hem Biziň bu günki bäsleşigimizde belli aýry topar ýok. Ýagny ýokary okuw mekdepler gönümel ýagdaýda özara bäsleşenoklar. Bu ýagdaýda ýokary okuw mekdepleriniň dördüsinden, ýagny Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinden, şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyndan, Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinden we bilşimiz ýaly Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä diller institutyndan Ýörite topar bolup gelen mugallymlar özara toparlara bölündi we şolaryň arasyndaky bäsleşigi dowam eder. Häzir indi bäsleşigimiz jemi üç tapgyrdan ybarat bolar. Nesip bolsa her tapgyryň üstüne baramyzda-da şertlerini düşündirip gideris. Onda näme mähriban adamlar, hormatly tomaşaçylar, eziz mugallymlar, gepleşigimize başlamakkak ilkinji nobatda bu günki günde bäsdeşlerimize söz nobatyny geçiresimiz gelýär. Hormat bilen Jeren mugallym başlanyň. Dogrudan hem, ine, şu gün biziň ýurdumyzda Daşary işler ministrliginiň ýörite hünärmenlerini taýýarlaýan wekilleriň baýramçylygy mynasybetli şeýle zehin bäsleşigi bilen baglanyşykly toparlara bölünip gepleşigi gurnaýanlygyňyz üçin, şeýle gepleşige myhman hökmünde çagyranyňyz üçin köp sagbolsun aýdýarys. Elbetde, ýurdumyzda bilim ulgamyny ösdürmek, aýratyn hem, daşary syýasatymyzy ösdürmek boýunça giň gerimli işler amala aşyrylýar. Şeýle beýik özgertmeleri amal edýän Gahryman Arkadagymyza-da, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlar aýdýarys. Köp sag boluň Jeren mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Aýgözel mugallym, söz sizden. Sag boluň. Ýurdumyzda toýlar, baýramlar bir-birine ulaşyp gelýärler. Her ýyl bellenip geçilýän diplomatik işgärleriň güni hem ýurdumyzda uludan bellenip geçilýär. Şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem köp sagbolsun aýtmak isleýärin. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Köp sag boluň mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi bolsa hormat bilen Merjen mugallym başlaýyn. Köp sag boluň. Ilki bilen sözümiň başynda Diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli halkymyzy, alym lukman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýüregimden gyzgyn gutlaýaryn. Biz ýaşlar üçin şular ýaly okamaga, okatmaga, döretmäge şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýänligi üçin köp sagbolsun aýdýaryn. Size-de şular ýaly zehin bäsleşige çagyranyňyz üçin köp sagbolsun aýdýaryn. Sag boluň mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, size-de üstünlik arzuw edýäris. Indi bolsa Altyn mugallym baş üstüne. Köp sag boluň, elbetde ine bu günki bäsleşigiň bir ýurdumyzda uly dabara bilen bellenip geçilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli ýaňy şoň öňüsyrasynda geçirilmeginde örän uly many bar. Çünki bir dünýä ýüzünde bir ussat diplomat hökmünde tanalýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň bir ajaýyp döwlet ideologiýalary, ýagny Dialog parahatçylygyň kepili, Ösüş arkaly parahatçylyk atly ideologiýalary eýýäm şu ideologiýalardan hem görnüşi ýaly, dünýä ýüzünde ähli döwletlerde, ähli halklarda bir parahatçylygy ündemek, olary bir parahat durmuşda ýaşamana çagyrmak bolup durýar. Elbetde, ine, şu günki zehin bäsleşiginiň hem bir gyzykly geçjekdigine tüýs ýüregimden ynanýan. Bir bäsdeşlerimize-de uly üstünlikleri arzuw edýän. Pursatdan peýdalanyp, ähli agzybir türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy ýurdumyzda bellenilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýüregimden mähirli gutlaýan. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, dünýä ýüzünde parahatçylygy ündemekde alyp barýan döwlet işlerinde diňe üstünlikler ýar bolsun! Köp sag boluň, Altyn mugallym, siziň hem arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Siziň sözüňizden ugur alyp, biz hem şu ýerde bu günki günde bäsleşige gatnaşýan ähli bäsdeş mugallymlarymyzy, aslynda bäsdeş ol Gepleşigiň ýörite bir ideologiýasyna laýyklykda diýýäs bäsdeş diýip. Aslynda hemmämiz bir ugur, bir Watan üçin zähmet çekýäs, mundan beýlägem zähmet çekeris. Şo sebäpdenem bu ýerde bäsdeşlik ýok. Ýöne diňe pikir alyşmak, bilýän zadyňy öwretmek, bilmeýäniňi öwrenmek, dogry dälmi? Esasy şol ugur boýunça-da siziň hem hünär baýramyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Şeýle-de bu günki ajaýyp günde, ajaýyp agşamymyzda biziň bilen şunuň ýaly ýakymly we ýatdan çykmajak pursatlary deň paýlaşan ähli myhmanlarymyza, ähli talyp ýaşlara-da mundan beýläk-de hünär baýramlarynyň rowaçlanyp, mundan beýläk-de diňe ýokary derejeli üstünliklere ýetmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Onda näme, siziň gyzgyn el çarpyşmalaryňyz bilen bizem bäsleşigimiziň ilkinji tapgyryna başlaýarys. Biziň bäsleşigimiziň ilkinji tapgyrynda, hormatly mugallymlar, size bilşimiz ýaly, häzirki wagtda Türkmenistan Watanymyz Birleşen Milletler Guramasynyň birnäçe halkara guramalary bilen yzygiderli we netijeli hyzmatdaşlygy alyp barýar. Garaşsyzlygymyzdan soňky ýyllaryň dowamynda häzirki wagta çenli 30 ýyllap edilen işleri sanasak, elbetde, bir gepleşigiň dowamynda olar hakynda doly beýan edip ýetişip bolmazmyka diýip pikir edýän, çünki dünýe ýüzüni haýrana goýan birnäçe asylly işler durmuşa geçirildi. Şol sebäpdenem, iň esasanam belläp geçmeli zadymyz, Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet boýunça halkara guramasy bolan Ýunesko bilen Türkmenistan, bilşimiz ýaly, geçen ýyl 2023-nji ýylda 30 ýyllygyny şanly derejeler bilen belläp geçdi. Ine, şo ýagdaýda hem ýene-de öňümizde nesip bolsa, hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belläp geçişi ýaly, edilmeli işler diýseň köp we umuman, şol netijeli hyzmatdaşlygy, geljekde-de ediljek işleri we umuman, raýdaşlygymyzy göz öňünde tutup biz Ilkinji tapgyrymyzy diňe Ýunesko bilen baglanyşykly sowallara çekmek isledik. Ýagny, ilkinji tapgyrymyzda jem on sowal bolar, her sowal üçin 30 sekunt wagt bolar. Pikirlenmäge 30 sekundyň dowamynda siz eger-de dogry jogap tapan ýagdaýyňyzda, ondan öň 30 sekuntdan öňem bizde jogap bar diýen ýaly yşarat edýäňiz we siziň jogabyňyzy diňleýäs. Eger nädogry jogap berseňiz, garşydaşyňyzyň jogap bermek mümkinçiligi bar. Umuman, şu ýagdaýda 30 sekundyň dowamynda bile pikirlenişip bilýäňiz. Siz topardygyňyzy ýadyňyzdan çykarmaň, bile belliräk karara geliň, netijä geliň we umuman Ýunesko bilen baglanyşykly işler, seneler, ýyllar, käbir maglumatlar diňe birinji tapgyrymyzda orun tutýar. Bäsleşige başlamaka toparlarymyza-da bir at daksak ýerlikli bolarmyka diýip pikir edýän. Size ýüzlenesim gelýär, Merjen mugallym, Altyn mugallym, toparyňyzyň ady näme bolar? Biz pikirlenişdik, Altyn mugallym bilen Parahatçylyk diýsek. Parahatçylyk topary. Kabul edýäs Parahatçylyk topary, bellik edýän. Parahatçylyk toparynyň garşydaşy kim bolar? Jeren mugallym, Aýgözel mugallym. Dostluk. Dostluk topary. Gowy jogaplaň, gowy atlaň biri kabul edýäs. Umuman bu günki günde Parahatçylyk topary bilen Dostluk topary özara zehinlerini synap görýärler, özara bäsleşýärler. Dowam edýäs. Eger-de taýyn bolsaňyz onda ilkinji sowalymyza başlabereliň. Taýynmy? Baş üstüne. Sowal şeýle. Ýunesko-nyň häzirki wagtda ştab-kwartirasy haýsy şäherde ýerleşýär? Baş üstüne men el Pariž galdyrdyňyz. şäherinde. El galdyrdyňyz mugallym, kabul edýäs. Yşarat etdiňiz hakykatdanam we hemmämiz bilýändiris diýip umyt edýäs. Şo sebäpden ilkinji dogry jogaby eşitdik häzirki wagt. Dogry jogap bermegi başarýaňyzda gutlaýas şu pursatda. Ýunesko-nyň hakykatdanam ştab-kwartirasy Pariž şäherinde. Indiki sowalymyzam şeýle. Ýunesko sözüniň doly manysy näme? Diňleýän mugallym, baş üstüne Lukmançylyk uniwersitetiniň mugallymy. United Nations Education, Scientifical and Cultural Organization. And Cultural. Hersiniň baş harpy bilen aňladylýar. Terjime edemizde näme bolar muny? Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet boýunça ýörite hökümet edarasy. Ýörite guramasy. Dogry jogap berýäň mugallym gutlaýas, kabul edýäs. Indi şu ýerde üçünji sowala geçmek isleýän. Eger-de siziň rugsadyňyz bolan ýagdaýynda sowallarymyz gide-gide kynlaşar. Adaty bolmaly zadam şol. Häzirki wagtda belläsim gelýär, Parahatçylyk topary iki utuk gazandy. Iki utuk diýýänim elbetde 20 diýip alsagam bolýar. Häzirki wagtda her bir dogry jogaba on utuk berilýär diýip hasap edeliň we 20 utuk gazandy. Şunuň ýaly ýagdaýlar bilen jemi sekiz sowalymyzam galýar. Üns berýäs, indiki sowal şeýle. Ýunesko-nyň Bütindünýä medeni we tebigy mirasy goramak baradaky konwensiýasy näçinji ýylda kabul edildi we Türkmenistan tarapyndan näçinji ýylda tassyklanyldy? Başdan aýdyp bilersiňiz. Ilki 1972-nji ýylda kabul edildi. Türkmenistan tarapyndan tassyklanan wagty 1994-nji ýyl. 94-nji ýyl. Kabul edýäs şu ýagdaýda. Başga goşjak zadyňyz ýokmy? Aýyny goşan ýagdaýyňyzda çürt kesik hiç hili maglumat goşup bolmaýan derejede dogry jogap berýäňiz. Eger-de aýyny goşup bilmedik ýagdaýyňyzda men garşydaş topara ýüzlenmeli bolýan. Şo jogapda galýar. Şo jogapda galýar. Belki-de garşydaşlaryňyzam bilýän däldir diýen umyt bilen Parahatçylyk toparyna ýüzlenýäs. Merjen mugallym. Ýunesko boýunça dünýäde 1972-nji ýylyň 16-njy noýabrynda, Türkmenistanda-da 1994-nji ýylda. On altynjy noýabrynda 1994-nji ýylda diýip jogap berýäňiz. Eger-de siziň aýdan jogabyňyzda aý hakykatdanam anyk dogry jogap bolsa, on utuk size gider. Ýöne bu ýagdaýda däl-de dostluk toparynyňam ilkinji utugy bilen gutlap bilýäs şu pursatda. Dogry jogap berýäňiz. Gynansak-da, on altynjy noýabr diýdiňizmi? On altynjy noýabrda däl, gynansak-da, 1972-nji ýylyň 23-nji noýabrynda, 23-nji noýabrynda we Türkmenistan Watanymyzda 1994-nji ýylda kabul edilýär şol konwensiýa. Umuman dowam edýär häzirki wagtda hasap 20 on ýa-da iki bir diýip bellesegem bolýar. Sowalymyz şeýle. Ýunesko-nyň ýene-de bir naýbaşy konwensiýalarynyň biri bolan Maddy däl medeni mirasy goramak baradaky konwensiýanyň Hökümetara komitetiniň 2023-nji ýylda geçirilen on sekizinji mejlisi nirede geçirildi we Türkmenistan tarapyndan berlen teklip boýunça nähili çözgüt kabul edildi? Bu ýagdaýda ýeke-täk galýan eli görýän men, Merjen mugallym we Parahatçylyk topary. Taýynmysyz? 30 sekunt dogrusy dowam edýär. Ýa pikirlenýäňizmi entek? 30 sekunt dowam edýär onda jogap kabul edemzok. Sowalymyz şeýle. Jogabyňyz taýynmy? 30 sekuntdan öň baş üstüne Aýgözel mugallym we Dostluk topary sizden jogap eşitýäs. 2023-nji ýylda UNESCO-nyň sessiýasy Pariž şäherinde geçirildi. Şeýle-de ýaňky agzalan konwensiýada Ahalteke atlary we bezemek däpleri we atlary bezemek däpleri atly. Bilelikde doly ýagdaýda bileleşip jogap berip bilersiňiz oňa hiç hili ýa. Atlary bezemek. Diýmek siz Pariž şäherinde, Fransiýada geçirildi diýýäňiz we atlar bilen baglanyşykly. Biziň anyk jogabymyz bar. Häzir dowam ederis. Şol jogabyňyzda galýaňyz dogrymy? Kabul edýän. Anyk jogabyň käbir maglumatlaryny eşitmänligimiz sebäpli Parahatçylyk topary size nobat geçirýäs başsyna. Biziň pikirimizçe, Altyn mugallym bilen pikirlendik. Bostwana Respublikasynyň Kasana şäherinde ahalteke atçylyk sungaty we ony bezemek däpleri boýunça geçirilýär. Anyk senesi hem 2023-nji ýylyň bäşinji dekabry diýip berilýär. 2023-nji ýylyň bäşinji dekabrynda nirede geçirildi? Ahalteke atçylyk. Bostwana Respublikasynyň Kasana şäherinde. Respublikasynyň Kasanya şäherinde doly adynam aýtsak. Ahalteke atçylyk sungaty we atlary bezemek däpleri. Kabul edýäs. Ýagny iki jogabam eşitdik biz, hormatly adamlar, mähriban myhmanlar. Jogaplar laýyklykda ýa Fransiýanyň Parižinde geçen bolmaly, umuman gürrüň atlar barada gidýär. Atlary seýislemek sungaty we şolara ideg etmek ýörite Türkmenistan tarapyndan öňe sürlen ideýa hökmünde we başga ýerde-de Botswana Respublikasynyň Kasaniýa şäheri bar. Dogry jogabymyzy bolsa biz häzirki wagtda Parahatçylyk toparyndan eşitdik. Gutlaýas! Parahatçylyk toparynyň dogry jogap bermeginiň esasynda hakykatdanam Botswana Respublikasynyň Kasaniýa şäherinde geçirilen doly aýdanymyzda ahalteke atlaryny seýislemek sungaty we bezemek däpleri ýörite ady bilen şol ÝUNESKO-nyň adamzadyň maddy däl medeni mirasynyň sanawyna girmegi barada biragyzdan kabul edildi. Indi taýyn bolsaňyz indiki sowala dykgatyňyzy çekesim gelýär. Geçen 2023-nji ýylda Türkmenistan Ýunesko-nyň haýsy saýlawly düzümine agzalyga saýlandy? Jogaby biz ilkinji nobatda Altyn mugallymdan gördük. UNESCO-nyň, ýagny Bedenterbiýe we sport baradaky hökümetara komitetiniň 2023, 2027-nji ýyllar üçin döwür üçin şu agzalyga saýlandy. Şol ýyllar Jogabyňyz şol. Bu ýerde garşydaş topara mümkinçilik dörediňiz. Gutlaýan, anyk dogry jogap bermegi başarýar. Hasabymyz şu ýerde 40, on ýa-da dört bir diýsegem ýalňyşmasak gerek. Umman hakykatdanam Ýunesko-nyň bedenterbiýe we sport boýunça hökümetara komitetiniň agzalygyna 2023 we 2027-nji ýyllar aralygynda ýörite saýlandy. Indiki sowalymyz şundan ybarat. Üns berip diňlemegiňizi haýyş edýän. Türkmenistan tarapyndan teklip edilen Magtymguly Pyragynyň golýazmalar toplumy Ýunesko-nyň haýsy sanawyna girizildi? Indi bu ýerde gönden-göni Parahatçylyk topary Merjen mugallym başa. Dünýä hakydasy sanawyna girizildi. Siz topar aýdyp goşulyp bilýäňiz, bilelikde jogap berip bilýäňiz. Ýaňky 24-nji maýynda 2023-nji ýylyň Dünýä hakydasy maksatnamasynyň sanawyna girizildi. Şu Dünýä hakydasy maksatnamasy 1992-nji ýylda döredilen. Indi goşmaça maglumat hakynda aýtsam, hemem häzirki wagtda Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar institutynda Magtymgulynyň göçürme golýazmalarynyň bir üç müňe golaýynyň barlygy esasynda şol Dünýä hakydasy maksatnamasynyň sanawyna Ýunesko-nyň Ýerine ýetiriji geňeşiniň 216-njy mejlisinde biragyzdan Dünýä hakydasy maksatnamasyna girizildi. Kabul edýäs, Altyn mugallym. Jeren mugallym ýa Aýgözel mugallym goşjak maglumatlaryňyz, ylalaşmaýan maglumatlaryňyz bar bolsa, onda näme, bu ýerde myhmanlar bilen el çarpaýmak galýar. Gutlaýan, ýene dogry jogap berýäňiz. Ýene-de bu ýere dogry jogap, indi bolsa siziň hasabyňyz 50 boldy. Gutlaýan. Taýyn bolsaňyz, sowal şeýle. Gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheri Ýunesko-nyň Döredijilik şäherleriniň toruna dizaýn ugry boýunça haçan anyk senesi girizildi? Bolýar, barybir garşydaş topardan eşidemzok. 2023-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda ana şo gezekki ýagny döredijilik şäherleriniň toruna dizaýn ugry boýunça girdi Aşgabat şäherimiz hem-de şol şol gezekde ýagny mejlisde jem 55 şäher girdi. Şol agzalyga indi Ýunesko-nyň döredijilik şäherleriniň tory ýedi ugur boýunça, ýagny şäherler girip bilýär, dalaş edip bilýär. Ýöne dizaýn ugry boýunça giren şäherler, ýagny özümizem gyzyklanýardyk-da, şo Ýunesko-nyň web sahypasynda az mukdarda, ýagny san taýdan az hasaplanylýar. Hem-de şu döredijilik şäherleriniň tory 2004-nji ýylda döredildi diýlip aýdylýar. Onda biziň sowalymyza dolanyp gelsek, näçinji ýylyň näçinji aýy? 2023-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda. 31-nji oktýabrynda. Hakykatdan hem mähriban adamlar, 2023-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda Bütin dünýä şäherler gününde biziň ak mermere beslenen ajaýyp Aşgabat şäherimiz ýurdumyzyň paýtagty dizaýn ugry boýunça ýörite şol sanawa girmegi başardy. Indiki sowalymam şeýleräk bolar, üns beriň. Türkmenistan tarapyndan tassyklanylan iň soňky Ýunesko-nyň konwensiýasy haýsy we haçan tassyklanyldy? Parahatçylyk topary Merjen mugallym diňleýär sizi. Ýurdumyzda 2022-nji ýylyň 20-nji noýabrynda. Hawa, bir iň ýakyn jogap hökmünde, ýagny Ýewropa ýurtlarynyň ýokary bilim derejelerini, alymlyk derejelerini, onuň diplomlaryny ykrar etmek hem-de tassyklamak boýunça konwensiýa diýip şeýleräk berilýär. Sowaly. Ýadymda düşenok. Jogap eşitdik, jogap kabul edýäs. Siz e, näme jogap berip bilersiňiz muny? Belki siziňki has ýakyn geler. Dostluk topary. Onda 2022-nji ýylyň 20-nji noýabrynda Elbetde, konwensiýanyň adyny özüm okap bereýin. Ýewropa sebitinde ýokary bilim boýunça hünär derejelerini ykrar etmek hakynda konwensiýa. Gutlaýan dogry jogap bermegi başardyňyz ýene bir gezek. Höwür köp bolsun. Onda indiki sowal siziň üçin şeýle bolar. Iň ýakyn gelen dogry jogabam kabul ederis biz, adat etişimiz ýaly. Ýagny iki topara-da mümkinçilik döredýäs-de bir wagtyň özünde. Sowal şeýle mähribanlar, häzirki wagtda iň soňky maglumatlara laýyklykda jemi näçe sany döwlet Ýunesko-nyň agzasy, jemi näçe döwlet Ýunesko-nyň synçysy, jemi näçe sany döwlet Ýunesko-nyň assosirlenen agzasy. Ýagny üçüsi barada maglumat gerek bize. Şu sebäpden hem Parahatçylyk topary. Parahatçylyk topary. Merjen mugallym. 194 sany agza. Näçe? 194 sany agza, 12 sanam assosirlenen agza. 2 sanam synçy. 12 assosirlenen agza, 2 sanam synçy diýýär. Hmm. Dostluk topary. Belki üýtgeýändir. 193 sany agza. 12 sany assosirlenen, 2 sanam synçy. 2 sanam synçy. Ýagny 194 döwlet, 193 döwlet diýýäris. Iň aslynda dogry jogaba iň ýakyn gelýän jogabymyz bu ýerde 194 döwlet bar, 12 sanam şo ýerde assosirlenen agza bar. Synçy döwletler häzirki wagtda ÝUNESKO-da hereket edenok we şu sebäpden hem sizi dogry jogabyňyz bilen gutlaýas ýene bir gezek. Häzirki wagtda biziň ahyrky sowalymyz ÝUNESKO ugrundan bu ýagdaýda näme ederis mähriban adamlar? Kim köp maglumat getirip, kim köp sanaw sanasa, şonuňkam näçe kän bolsa, şoňa-da dogry jogap diýip kabul edip, on utuk berer. Türkmenistanyň çäginde ýerleşýän haýsy taryhy, medeni we tebigy ýadygärlikler ÝUNESKO-nyň Bütindünýä medeni we tebigy miras sanawyna goşuldy? Entek jogap bermäň. 30 sekundyň dowamynda bellik ediň doly ýagdaýda. Baş üstüne. Bellik edeliň hemmämiz. Kim 30 sekundyň dowamynda iň köpüni bellik edip ýetişse we näçe şonda maglumat kän bolsa, goşmaça anyk maglumatlar şonuňkam dogry diýip kabul ederis. 30 sekundyň dowamynda baş üstüne bellik edeliň. 30 sekundymyz tamam bolýar. Haýsy topardan başlasak? Siziň näçe maglumatyňyz bar? Ba, parahatçylyk topary? Bizde 5. 5. Dostluk topary? 5 sany. 5 maglumat. Deňe deň bolýar. Onda näme? Dostluk toparyny dostluk gatnaşyklarymyz bilen mümkinçilik döredäýeliň. Eger-de goşmaça maglumat bolan ýagdaýynda size geçirerin. Ýunesko-nyň Bütindünýä medeni mirasynyň sanawyna girizilen ýadygärliklerimizden Merw ýadygärligi 1999-njy ýylda, Köneürgenç ýadygärlikler toplumy 2005-nji ýylda, Nusaý ýadygärlikler toplumy 2007-nji ýylda girizildi. Bulardan başga-da, Beýik Ýüpek ýoly Zerewşan Garagum çägi boýunça ýadygärlikler toplumy 2023-nji ýylda girizildi. Şeýle hem Aram guşaklykdaky Turan çölleri atly ýadygärlikler toplumy 2023-nji ýylda girizildi. Anyk maglumatlar sany haýsy ýa çäk girizilen gerek bolsa eger onam berip bileris. Baş üstüne, beriberiň. Şu näçe maglumat kän bolsa, şol hususalykda giren haýsy kerwensaraý, haýsy tokaýlyk, şolar iň wajyby bolup durýar. Beýik Ýüpek ýoly Zerewşan-Garagum ugry boýunça jemi üç sany döwlet teklip edýär şu goraghanaň çägindäki jemi 31 sanaga girýär. Türkmenistan döwletimiziň çäginden Amuldan Merwe çenli ýedi sany ýadygärlikler toplumy girýär. Başarsam häzir sanap bereýin. Küşmeýhan, Gyzyljagala, Akjagala, Massaranjan diýip bolmaly ýene bir Amulyň özi girýär. Häzir ýadyma düşse üstüne goşaryn. Ýene aram guşaklykdaky Turan çöllerem üç sany döwletiň teklip etmegi bilen girizilýär. Iki sany tebigy goraghanalar girýär. Biri Repetek döwlet goraghanasy, birem Bereketli Garagum döwlet goraghanasy girýär. Repetek döwlet goraghanasy 1928-nji ýylda döredildi. Bereketli Garagum döwlet goraghanasam 2013-nji ýylda döredildi. Biziň çägimiz boýunça şolar girizilýär. Kabul edýän. Ýeterlik maglumatlary eşitdik. Aýgözel mugallym, ýagny topardaşyňyz hökmünde goşjak aýyrjaklaryňyz? Şolardan. Bar, şular bilen galyşýar. Biz dostluk toparynyň beren jogabyny eşitdik. Indi bolsa Parahatçylyk topary size ýüzlenýäs. Bizde-de şeýleräk jogap bar, ýagny bir müň Ylalaşýaňyzmy? Hawa. Başda. Ýok, ylalaşamzok. Indi üstüni dolup bilýäs maglumat bilen. Başda. Ýagny 1999-njy ýyl, has anyk aýdaňda dördünji dekabrda gadymy Merw döwlet taryhy we medeni, ýagny ýadygärligimiz girdi. 2005-nji ýylyň on bäşinji iýulynda gadymy Köneürgenç şäheri, 2007-nji ýylyň 29-njy iýulynda Nusaýyň parfiýa galalary, şoň bilen bir hatarda ýaňy iki sany. Goraghana diýip aýtdykda, ol başgaça adam we biosfera, ýagny maksatnamanyň çäklerinde goşuldy. Has takygy, 2023-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda Ýüpek ýoly, Zerewşan, Garagum geçelgesi hem-de aram guşaklykdaky Turan çölleri. Ýene bir bir zady belläp geçmeli, şo Repetek goraghanasy 1972-nji ýylda UNESCO-nyň, ýagny düzüminde biosfera adyny, ýagny biosfera derejesini alan goraghana bolup durýar. Başga maglumat getirjegiňiz, meselem, aram guşaklykdaky Turan çöllükleri bar, transmilli ýörite teklip. Şoňa giren birnäçe desgalary, ýadygärlikleri sanap bilersiňiz, ýa bolmasa ýaňky ýaly Zerewşan Garagum geçelgesi boýunça ýörite berlen teklip esasynda kerwensaraýlary, umuman, ýaňky Jeren mugallymyň sanap berşi ýaly, Guşmeýhan, Akjagala, Gyzyljagala. Goşmaça maglumatyňyz bar bolsa, aýdylmadyklardan daşgary ylalaşýaňyz şular bilen. Onda getirilen maglumatlaryň has köplügini nazarda tutup, biz şu ýagdaýda dostluk toparyna mynasyp bolan on utugyny berýäris. Gutlaýas baş üstüne. Elbetde, dogry jogap bermegi başarýaňyz. Has giňişleýin aýdanymyzda, birnäçe şunuň ýaly gymmatlyklary öz hasabyna alýar. Umuman, häzirki wagtda giren ýörite gymmatlyklar şular bolup durýar. Ine, şunuň ýaly ýörite netijeler bilen biz häzirki wagtda, umumy hasaplanymyzda her sowalymyz üçin on utugy goýýas we häzirki wagtda sekiz sowalymyza dogry jogap berip 80 utuk gazanan Parahatçylyk toparymyz bar we iki sowalymyza dogry jogap berip 20 utuk gazanan Dostluk toparymyz bar. Mundan beýlägem üstünlik hemraňyz bolsun, indiki tapgyrlarda has-da netijeli we gyzgalaňly bäsleşik bolar, netijeleri görkezersiňiz diýip umyt edýäs. Eger-de taýyn bolsaňyz onda näme hormatly myhmanlar, mähriban adamlar, biz ikinji tapgyrymyz ýörite testlamyza geçýäs. Ýörüň onda. Hormatly ildeşler! Türkmen gaz döwlet konserniniň Türkmen gaz üpjünçilik birleşigi sizi tebigy gaz bilen bagly döräp biläýjek dürli heläkçiliklerden goramaklyk üçin şulary ýatladýar, Ýaşaýyş, edara jaýlarynda Gaz bilen işleýän enjamlaryň oturdylan otagynyň penjiresinde otagyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözi bolmaly. Gazy ýakmak üçin öňürti otluçöpi ýakyp, ony gaz ýanýan ojagyna eltmeli. Diňe şondan soň özüne gerek nurbaty açmaly. Muny tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Niýetlenmedik maksatlar üçin ýa-da öýüň içini gyzdyrmak ýaly ýagdaýlarda gaz enjamlaryny ulanmak gadagan edilýär. Düzgün bozulsa, adamyň saglygyna we janyna howp salýar. Gazyň syzmaklygyny diňe sabyn köpürjegi bilen anyklamak bolar. Merkezi ýyladyş ulgamly köp gatly ýaşaýyş jaýlarynda gaz bilen ýyladylýan enjamlardan peýdalanmak düýbünden gadagan edilýär. Gazyň ysy duýlandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly nol dört belgä habar beriň. Gaz enjamy ulanylandan soň gaz geçirijiniň nurbatyny hökman ýapmaly. Otagyň içinde gazyň ysy duýulanda, gazyň syzmasyny ýüze çykarmak üçin açyk otdan peýdalanmak gadagan edilýär. Açyk ot bilen barlanylsa, partlama ýa-da ýangyn emele gelip bilýär. Gaz enjamlary gurnalan otaglarda ýatmak, dynç almak gadagan edilýär. Ýanan gazyň galyndysy siziň zäherlenmegiňize sebäp bolup biler. Gaz enjamlaryň bejeriş-abatlaýyş işlerini özbaşdak geçirmek gadagandyr. Eger-de talap bozulsa, betbagtçylyga getirip bilýändigini ýatdan çykarmaly däldir. Gaz enjamlaryny iş ýagdaýynda gözegçiliksiz galdyrmak we gaz enjamynyň ojagynyň üstüne suwuklygyň dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Suwuklyk dökülende, gaz ojagynda ýanýan ot öçüp, gazyň otaga ýaýramagy howply ýagdaýlary döretmegi mümkin. Mähriban watandaşlar! Döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýangyjy tygşytly we howpsuz ulanalyň! Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, ine ýörite bäsleşigimizi bu günki baýramçylyk sanymyzda dowam edýäs. Biziň mugallymlarymyz üçin ikinji tapgyrymyzda gönümel ugurly ýa takyk bilimler mysalynda bolman, ýurdumyzyň çäklerinde ylym berilýän, bilim berilýän, şeýle hem okamaga, öwrenmäge döredilýän giň mümkinçilikleriň esasynda birnäçe ylmyň, bilimiň dürli ugurlary we pudaklary boýunça taýynlanan sowallarymyz bar. Bu sowallar belki ýeňil bolup biler, belki ýeňil däl bolup biler, belki siz üçin ýeňil, bular üçin ýeňil däl bolup biler. Şu sebäpdenem elbetde ünsli diňleýäs we ähliňizi bäsleşigimize tomaşa etmäge çagyrýas. Umuman on sany sowal garaşýar, dördüsinden içinde bir jogap dogry, taýyn bolsaňyz men näme etmek isleýän, bellik hökman däl bu ýerde. Bu ýerde siz on sekundyň dowamynda maslahatlaşýaňyz we gönümel jogap aýdýaňyz. Gönümel jogap aýdýaňyz. On sekundyň dowamynda. Bu ýagdaýda-da kim ilkinji dogry jogap bermejek? Bäsleşigiň şerti şeýle. Ilkinji dogry jogap berýäňiz, ýagny el galdyryp bilersiňiz, biz diýip bilersiňiz, yşarat ediň, umuman bir ýagdaýda. Şony hasaba alýas we şeýle görnüşde dowam edýäs. Taýyn bolsaňyz, başlap bilýäs. On sekunt üns berýäs. Myhmanlar, talyplar, sizem taýyn bolsaňyz onda ilkinji sowalymyz şeýle mähriban adamlar. Çary Aşyrowyň meşhur Garry serdar romanynyň başy aşakdakylaryň haýsysy bilen başlanýar? Ýagny bölümiň ady gerek bize. A jogap Möjekler, B jogap Teke gyzy Tylla, C jogap Ýakymly owaz we D jogap Kerwenbaşy hem onuň ogullary. El göterseňiz biz şony kabul ederis. Test bular elbetde agyr dälmikä diýip pikir edýän. Başsyny parahatçylyk topary Altyn mugallym. Biz A jogap, ýagny möjekler diýip. Möjekler diýip. Jogap berýär. Kabul edýän dostluk topary bellejegiňiz, ylalaşýaňyzmy ýa jogap bilen? Biz D jogap diýip berýäs. Kerwenbaşy hem onuň ogullary. Kerwenbaşy hem onuň ogullary diýip, ýagny A we D jogaplary saýlaýaňyz. Bu ýagdaýda gynansak-da, iki topardanam dogry jogap eşidip bilmedik biz. Umuman zyýany ýok, dowam edýäs. Dogry jogabymyzy bolsa biziň hormatly tomaşaçylarymyz beýan etsin. Nol bäş 35 gysga belgisi bilen eziz adamlar, ýörite şu sowal siziň dykgatyňyza geçirmegi makul bilýän. Çary Aşyrowyň meşhur Garry serdar romanynyň başy aşakdakylaryň haýsyndan başlaýar diýýär, ýaňky okap berşimiz ýaly. Möjekler ýa Teke gyzy Tylla ýa Ýakymly owaz ýa-da Kerwenbaşy hem onuň ogullary. Haýsam bolsa bir jogabymyz dogry, eger-de bilen ýagdaýyňyzda nol bäş 35 belgimize sms ýollap bilersiňiz. Bizem onda ikinji sowala geçýäs. Taýynmy? Üns beriň şeýle. Ýaponiýada ýerleşýän dag nähili atlandyrylýar? A jogap, Kilimanjaro, B jogap, Aokigahara, C jogap, Ýokohama we D jogap Fudziýama. Myhmanlar, sessizligi berjaý edeliň. Hormatly mugallymlar, on sekundymyz dowam edýär. Jeren mugallym. Ýaponiýada ýerleşýän dagyň ady Fudziýama. D jogap diýip. D jogap, Fudziýama. Dogry jogap berýäňiz, gutlaýan. On sekundy doly ullandyňyz we sizem on utuk gazanýaňyz. Her bu ýagdaýda-da dogry jogaby on utuk özüňize-de bellik etmegi haýyş edýän. Eger-de, elbetde, menem bellik ederin. Indi, üçünji sowalymyz şeýle, üns bermegi haýyş edýän. Olam. Haýsy ýurduň döwlet senasy dört setirden ybarat bolup, dünýäniň iň gysga senasy hasaplanylýar? Döwlet senasy. A jogap, Gresiýa, B jogap, Nigeriýa, C jogap, Butan we D jogap, Ýaponiýa. Baş üstüne, Merjen mugallym. Şu soraga biz Altyn mugallym bilen pikirlenişip Ýaponiýa döwleti diýip netijä geldik. Ýaponiýa döwleti. Ýagny dört setirden ybarat bolan döwlet senasy Ýaponiýada bar diýip hasap edýäňiz. Wagtam saklamalyň, dogry jogap. Ýene on tugy öz hasabyňyza goşmagy başarýaňyz. Hakykatdan hem Ýaponiýada iň gysga döwlet senasy bar. Gresiýada bolsa tersine iň uzak döwlet senasy elmydama ýaňlanýar. Indiki sowalymyzam elbetde şeýle. Dördünji sowal bolmak bilen, türkmeniň taryhynda ilkinji gezek Atabeg diýen hormatly ada eýe bolan, mynasyp bolan kim? Men gördüm Jeren mugallym häzir sizi. A jogap, Seljuk beg, B jogap, Nyzamylmülk, C jogap, Osman gazy we D jogap, Baýram han. Jeren mugallym baş üstüne. Baýram han, D jogap. Baýram han Türkmen ilkinji Atabeg diýen derejä mynasyp bolýar diýýär. Kabul edýän Siz nähili pikir edýäňiz? Parahatçylyk topary. Biziň pikirimizçe Seljuk beg. Seljuk beg. Ilkinji atabeg diýlen beýik dereje. Umuman atabegligiň özi hakynda gürrüň etsek, näme diýip pikir edýäňiz? Atabeglik ine şol şazada bir şoňa ähli zady düşündirmek, görkezmek, ýagny öwretmek, atabeglik etmek şoňa. Umuman ähli durmuş ugurlary boýunça halypalyk etmek, sapak bermek, söweş tilsimlerini öwretmek we terbiýe bermek atabeglige degişli. Gynansakda biz iki tarapdanam dogry jogaplary eşitmedik. Indiki sowala geçýäs. Bäşinji sowal. Beýik Britaniýanyň düzümine jemi näçe döwlet degişli? A jogap, iki, B jogap, üç, C jogap, dört, D jogap, bäş. Dostluk topary, baş üstüne. Biziň jogabymyz dört. Dört. Sanap berseňiz. Angliýa, Şotlandiýa, Demirgazyk Irlandiýa. We. We, biz aýdaly. Azajyk pursat döredeliň. We. Garet Beýliň düzüminde çykyş edýän ýurdy. Onda düzetmek maksady bilen parahatçylyk dördüsini sanap beriň başsyna. Neçe sanasam bolýadamy? Olar of Great course, yeah. Britain, Northern Ireland, Scotland and Wales. And Wales. Sizem hakykatdan türkmençä-de terjime edeliň indi. Beýik Britaniýa, Demirgazyk Irlandiýa, Şotlandiýa hem-de Wales. Wales döwleti ine sizdäki ýetmeýän jogapdy. Zyýany ýok, emma ontugy parahatçylyk topary gazanmagy başarýar. Gutlaýas, dowam edýär. Indiki sowala ünsüňizi çekesim gelýär eziz adamlar. Sowal şeýle. Halk arasynda meşhur aýtga öwrülen Ozal akan ýerden akarmyş aryk diýen sözleri Magtymguly Pyragynyň haýsy goşgusyna degişli bolup durýar? Ýagny şondan gelip çykan, A jogap, Bu işi goşgusy, B jogap, Boldum indi goşgusy, C jogap, Läle getirmiş goşgusy we D jogap, Yzlamaýan bolarmy goşgusy. Jogaplara doly dogry ýagdaýda garaşýas. Parahatçylyk topary, baş üstüne. Biz ýaňy üçünji jogaby Läle getirmiş, getirmiş diýen goşgyny saýlaýar. Läle Dogry jogap, getirmiş. hawa, dogry jogap hökmünde. Geliň men jogaby size anyklaşdyrmak üçin goşgy setiriniň özüni okap bereýin. Ozal akan ýerden akarmyş aryk, Özün öwen ýigidiň tanapy çüýrük. Mertden aşna tutsaň abraýyňa şärik, Namart aşnasyna hile getirmiş. Elbetde dogry jogap bermegi başarýaňyz, gutlaýan. Läle getirmiş goşgusyndan alnan setirlerdi. Dowam edýäs, ýene bir utugy gazanmagy başardyňyz häzirki wagtda. We indiki sowalymyz olam ýedinji sowal şeýle. Jogaplardaky haýsy meşhur içgi ilkinji gezek kellagyry üçin derman hökmünde ullanylypdyr? A jogap, Fanta, B jogap, Pepsi, C jogap, Sprite we D jogap, Coca-Cola. Parahatçylyk topary kellagyry üçin ullanan ilkinji. Biziň pikirimizçe Coca-Cola öz düzüminde hem az mukdarda bir kofein maddasyny saklaýar diýip şo netijä geldik. Şo sebäpdenem kellagyry üçin içgi hökmünde ullanylypdyr. Anyk maglumat dogry jogap berýäňiz. Berekella. Indiki sowalymyz sekizinji sowal bolýar. Üns beriň sowal şeýle. Wiktor Wasnetsowyň öz meşhur suratynda şekillendirilen üç pälwanlaryň, ýagny asyl nusgasynda Tri bogatyrýa, ýagny şolaryň biri bolan Nikitiçiň ady kim? Ilkinji bolup dostluk toparynyň elini gördüm men, häzirki wagtda A jogap, Ilýa, B jogap, Dobrynýa, C jogap, Pýotr we D jogap, Alýoşa. Dostluk B topary. jogap. B jogap Alýoşa. Alýoşa Nikitiç diýip jogap berýär. Kabul edýän we aýdyp bilersiňiz Parahatçylyk topary. Biziň pikirimizçe Dobrynýa. Dobrynýa Nikitiç. Umuman sanamyzda Ilýa Muromets, Alýoşa Popowiç we Dobrynýa Nikitiç dogry jogap berýäňiz. Gutlaýan. Indiki dokuzynjy sowalymyz olam şeýle. Şahyr Jelaleddin Rumy kimi türkmen gojasy diýip atlandyrypdyr? A jogap, Garajaoglany, B jogap, Ýunus Emräni, C jogap, Nurmuhammet Andalyby we D jogap, Baýram şahyry. Türkmen gojasy diýip Jelaleddin Rumyň belläni. Nirä barsam, öňümde bu türkmen gojasynyň aýak yzlaryna hökman gabat geldim diýýär. Ýagny bu nähili esasda bolup biler we Ha, Parahatçylyk topary başsyna. Şahyr Jelaleddin Rumy türkmen gojasy diýip Nurmuhammet Andalyby hasap etýämka diýip pikir etýär. Sebäbi şahyryň eserlerem kän. Kabul edýän Dostluk topary. Şahyr Jelaleddin Rumy türkmen gojasy diýip Ýunus Emräni. Anyk meniň atdaşyma we Ýunus Emrä hakykatdanam türkmen gojasy diýip at beripdir. Gutlaýas dogry jogap bermegi başarýaňyz. Ýunus Emre bilşimiz ýaly öz döredijiligi bilen gaty meşhur bolupdyr. Indi ahyrky sowalymyz üns bermegi haýyş edýän. Sowal şeýle. Ussat ýazyjy Rahman Gelenow özüniň Ganatly aýdymlar atly powestinde kim barada ýazýar, ýagny kime bagyşlanan şol? A jogap, Sahy Jepbarowa, B jogap, Orazgeldi Ylýasowa, C jogap, Magtymguly Garlyýewe we D jogap, Şükür bagşa. Parahatçylyk topary. Baş üstüne. Bizi şeýleräk, ýagny ussat ýazyjy Rahman Gelenow özüniň Ganatly aýdymlar atly powestinde Sahy Jepbarow barada ýazandyr diýip pikir edýäs. A Kabul jogap. etdim. Türkmenistanyň halk artisti Sahy Jepbarow barada diýýäňiz. Dostluk topary. Bizem A jogap bilenmi? Sizem Sahy Jepbarowy bellejekdiňiz. Mümkinçilik döredilenini peýdalanmadygyňyz geň zat elbetde. Zyýany ýok. Bu ýagdaýda özüm dogry jogap bermek isleýän. Menem aýdyp göreýin mümkin bolsa. Bu ýagdaýda Türkmenistanyň halk artisti biziň aramyzdan ýaşlygyna gidenligine garamazdan öz meşhur owazy, heňleri bilen birnäçe şägirtleriniň gaýybana halypasy bolmagy başaran Türkmenistanyň halk artisti Ahal welaýatynyň Garagan obasynda doglup kemala gelen Orazgeldi Ylýasow barada ýazýar. Umuman dogry jogabymyz şol. Häzirki wagtda on sowalymyzam gördük, eşitdik, kabul etdik. Hasaplamyzda Parahatçylyk topary 130 utuk bilen bäsleşigi dowam edýär. Dostluk topary bolsa 40 utuk bilen bäsleşigi dowam edýär. Indi bolsa göreliň üçünji tapgyrda bize nämeler garaşýarka mähribanlar. Ýörüň. Mähriban adamlar, hormatly watandaşlar, üçünji tapgyrymyzda Türkmenistan Watanymyzyň dünýe ýüzüni parahatçylyga çagyryjy äheňlerinden ugur alyp, şeýle hem Garaşsyz hem baky Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň diňe goranyş häsiýetli harby doktrina eýerýänligini ýene bir ýola görkezmek we subut etmek maksady bilen biz birnäçe ähli döwletler bilen bolşy ýaly biziň Watanymyz bilen hem dostlukly gatnaşyklary amala aşyrýan dünýäniň birnäçe döwletleriniň baýdaklaryny ýörite hem siz üçin hem-de tomaşaçylarymyz we elbetde bäsdeşlerimiz üçin şu ýerde üçünji tapgyryny şolar bilen bäsleşik etmegi makul bildik. Häzir size belli-belli ýurtlaryň baýdaklary görkeziler, öňüňizdäki ýörite noutbuklarda görüp bilýäňiz. Her baýdaga pikirlenmek üçin on sekunt wagtymyz bar. On sekuntda men maslahatlaşyp bilýäňiz we dogry jogaby eşidesim gelýär, mümkin bolsa şeýdip beýan edýäňiz we tomaşaçylarymyzam deň hatarda bäsleşýär. Her dogry jogap üçin öňki bolşy ýaly on utuk gazanyp bilýäňiz. Taýynmy? Taýyn bolsaňyz onda men şeýleräk görnüşde sowal berýän. Şu häzirki wagtda ilkinji görýän, ekranda synlaýan baýdagyňyz, siziňem görýäniňiz haýsy döwlete degişli? On sekunt wagt başlaýar. Elbetde Merjen mugallym we Parahatçylyk topary. Ilkinji gören baýdagyňyz? Bu baýdak biziň pikirimizçe Beýik Britaniýa döwletiniňki. Beýik Britaniýa döwletiniňki. Kabul edýän jogap nädogry gynansakda. Dostluk topary? Biziň pikirimizçe Täze Zelandiýa. Täze Zelandiýa. On utuk gazanmagy başarýaňyz, gutlaýan. Üçünji tapgyryň ilkinji dogry jogaby. Indi ikinji baýdagymyza geçeliň şu pursatda. On sekunt başlaýar. On sekunt dowam edýär. Jemi 10 sany baýdak berlen. Ikinjisi häzirki wagtda dowam edýär. 10 sekundymyz tamam bolýar. Jogap barmy parahatçylyk topary? Parahatçylyk topary başsyny. Biz Barselona döwletiniň baýdagymyka diýip pikir edýäs. Barselona. Meniň pikirimçe Barselona şäher bolmaly. Ýok, däl, gynansak-da. Dostluk topary, mümkinçilik. Size-de jogap ýok meň görşüme laýyklykda. Zyýany ýok. Hormatly tomaşaçylar, siz öz pikirleriňizi nol 5 35 belgisine ýollap bilersiňiz. Bizem üçünji sowala geçýäs. Bu synlaýan baýdagyňyz, üçünji synlaýan baýdagyňyz haýsy döwlete degişli? Baş üstüne on sekunt başlaýar. Parahatçylyk topary jogap barmy? Jogap ýok. Dostluk topary? Italiýa. Üçünji synlan baýdagyňyz Italiýa diýip jogap berýär. Italiýa. Ýok. Jogap nädogry gynansak-da Italiýa däl bu. Umuman, bu jogabam elbetde tomaşaçylarymyz beýan edip bilersiňiz. Biz indiki sowalymyza geçýäs. Dördünji synlaýan baýdagyňyz şu ekrandaky synlaýan baýdagyňyz haýsy döwlete degişli? On sekunt başlaýar. Indiki jogaplary men özüm aýtmak isleýän, aýdyp gitjek tomaşaçylarymyza-da dogry jogaplar belki gyzyklylar. Parahatçylyk topary başsyna. Biziň pikirimizçe Ýunus şu baýdakda günüň şöhlesi, günüň özüniň şekillendirilmegine görä biz pikir etdik, bir belli netijä geldik, Ýaponiýamyka diýen. Ýaponiýa. Ýaponiýada aslynda günüň dogýan watany hasaplanylýar. Ýöne o ýerde günüň yşyklary, ýagny şöhleleri beýan edilmän, diňe günüň öz alawy, ýagny dogup gelýän güneş bar-a, şapak. Şapak we ak düşegiň üstünde gyzyl reňkler bilen beýan edilen Ýaponiýanyň baýdagy. Bu däl, gynansak-da, dostluk topary. Jogabyňyz barmy? Biz dördünji sowala Afrikadaky bir döwlet Mozambik. Mozambik döwleti. Ýok, gynansakda olam däl. Eziz watandaşlar, siziň synlan baýdagyňyz Makedoniýa döwletiniň baýdagydy. Makedoniýa häzirki wagtda dowam edýär. Indi bäşinji sowala geçýäs mähriban adamlar. Indiki synlaýan baýdagyňyz, ýagny bäşinji synlaýan baýdak haýsy döwletiň milli baýdagy bolup durýar? On sekunt wagt dowam edýär. Dostluk topary, bu gezek sizden soramak isleýän ilkinji hökmünde. Parahatçylyk topary sizde-de ýokmy jogap? Belki ýalňyş bolup biler, ýöne Portugaliýa döwleti diýip. Portugaliýa. Kabul edýän. Portugaliýa döwletinde hökman suratda gyzyl we ýaşyl reňkler bolaýmaly. Elbetde ähli futbol söýüjiler şu ýerde tomaşaçylarymyz bilen bilelikde Bizem bilýändirler. reňk sazlaşygyna görä şeýle pikir etdik. Ýok, däl gynansak-da. Dostluk topary. Biziň jogabymyz Italiýa. Italiýa ýene? Ýok. Şu ahyr Italiýa çykýança siz gitjek öýdýän. Ispaniýa. Ispaniýa. Ispaniýa gynansak-da däl. Ispaniýa döwletiniňem baýdagy däl. Bu döwlet, indi aýdalyň, elbetde geografiýa bilen gyzyklanýanlarymyz bardyr. Santa de la Bogota, bäşinji suratymyz Kolumbiýa döwletiniň milli baýdagydy. Dowam edýäs. Altynjy sowal. Altynjy synlaýan suratyňyz nirä degişli? Altynjy synlaýan suratyňyzda haýsy döwletiň baýdagy şekillendirilen? On sekunt dowam edýär. Parahatçylyk topary. Jogap ýok. Barmy? Başsyna. Ýaňky baýdakda, ýagny monarhiýa degişli bir näme şekil bar, indi şonda netije çykarýas Makedoniýa döwleti, ýagny olam öň şo monarhiýa respublikasy görnüşde. Makedoniýa. Şeýdip pikir edýäs, Makedoniýada. Kabul edýän. Ýaňy Dogrusy biziň dördünji sowalymyzda bar Ýaponiýa diýen siziň. Şol makedonlaryň baýdagydy. Bu bolsa däl. Dostluk topary maslahatlaşyp gelen netijelerine laýyklykda bir agyzdan jogap ýok diýip beýan edýär. Şeýle Pikirimizçe. Aha. Hindi-Hytaý döwletleriň biri diýip hasap etdik. Hindi-Hytaý. Şonuň üçinem şolar şo ýerde ýerleşýän döwletleriň biri, ýagny Indoneziýa diýip. Indoneziýa. Gaty ýakyn. Malaýziýa. Däl, gynansak-da, dogry jogabymyz Kambodža. Kambodža döwletiniň baýdagy hakykatdan hem monarhiýa şekilleri bar şo ýerde. Gynansak-da, elbetde, dogry jogaby eşitmedik. Indi bolsa ýedinji baýdagyň nobaty. Ýedinji baýdak niräňki bolup biler? Baş üstüne on sekunt başlaýar. Indi bary-ýogy üç sany sowalymyz, üç sany baýdagymyz galdy. Şolaram bilsek, Parahatçylyk topary Merjen mugallym. Biziň pikirimizçe, reňk sazlaşygy boýunça içindäki bir şekillendirilen bir şekil boýunça Şri-Lanka döwletiniňki. Şri-Lanka döwleti. Ýok, däl gynansak-da. Dostluk topary? Biziň pikirimizçe, Katar döwletiniň baýdagy. Katar. Ýene ýakyn. Gaty ýakyn. Kuweýt. Däl, olam ýakyn. Bahreýn, gynansak-da dogry jogaby kabul edip bilemzok, ýöne tomaşaçylarymyz bildi. Bahreýn patyşalygynyň döwletiniň baýdagy. Umuman, sekizinji şekilimize, suratymyza geçýäs. Bu nirä degişli bolup biler? Bulam aýratyn döwlet hökmünde hasaplanylýar. Şu görýän, indiki synlaýan baýdagyňyzda şol ýörite döwletiň, mesgeniň tutýan meýdany şekillendirilen. Şo nire bolup biler? Eger-de şony göz öňüňize getirseňiz, belki şony tapyp bilersiňiz. Biziň pikirimizçe, Ýonas, şu Günorta Afrika döwletlerinde şu inçejik uzaboýunda ýerleşen şu globusyň şekili boýunça bir Çili döwletimikä diýýäs. Çili. Aslynda ol Amerikada diýip. Amerika ýalňyşma, ha, Günorta Amerikada bolmaly Çili. Ýakynrak özem ýa Kolumbiýa bilen. Ýöne Çilini hem bilmedik. Däl, Çili däl, gynansakda. Sekizinji şekildäki suratdaky baýdak, dostluk topary. Belli netije ýok edi. Jogap ýok. Nädogry. Bolýar. Umuman jogap ýok. Bulam Kipr adasyna degişli bolup durýar. Kipr ýarym adalarynyň döwletiniň baýdagy şeýle görnüşde. Indi dokuzynjy sowal ýörite siziň üçin bu görýän baýdagyňyz haýsy döwlete degişli? Bizde jogap ýok. Kabul edýän parahatçylyk topary, dostluk topary. Kabul edýän. Bu synlaýanyňyz bolsa Bosniýa we Gersegowiniýa döwletiniň baýdagydy. Indi ahyrky sowalymyz, ahyrky baýdagymyz. On sekunt siziň üçin. Onunjy belgili. Suratda niräniň baýdagy ýerleşdirilen? Belarussiýa bolup bilermi? Belarussiýa däl gynansakda. Parahatçylyk topary jogap barmy? Ýok, jogabymyz ýok. Çehiýanyň baýdagynam şeýdip bilmedik mähriban adamlar. Çehiýa döwletiniň baýdagy şunuň ýaly görnüşde. Indi elmydama ýadyňyzda bolar diýen umyt bilen biz hem geliň gepleşigimiziň jemlerini jemläliň. Ine mähriban adamlar, hormatly watandaşlar, jemi üç tapgyrymyzyň netijeleri we görkezijileri boýunça gazanylan utuklaryň jemini jemlämizde Parahatçylyk we dostluk toparynyň arasyndaky bäsleşikde bu günki günde 130 utuk we 50 utuk gazanylypdyr we 130 utuk gazanyp, Parahatçylyk toparymyz bu günki günde ýeňiş gazanmagy başardy. Gutlaýas! Ýagny, has giňişleýin aýdanymyzda, Parahatçylyk toparymyzda bu günki günde çykyş eden ýörite mugallymlarymyz Myrat Garyp adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň mugallymy Merjen Berdiýewa, şeýle hem, bilşimiz ýaly, Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň mugallymy Altyn Gurbanowa. Mugallymlar sizi gazanan üstünligiňiz bilen, ýeňşiňiz bilen bu günki günde gutlaýan. Mundan beýläk-de uly-uly üstünlikleri tüýs ýürekden arzuw edýäs. Sag boluň! Jeren mugallym, şeýle hem Aýgözel mugallym size-de geleňiz gatnaşanyňyz üçin köp sagbolsunlarymyzy beýan edýäs. Nesip bolsa ýeneki günlerde, ýeneki baýramçylyk sallarynda ýa iň bolman Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda toýly günlerde görşeris diýen umyt bilen elbetde siziň bilenem sagbollaşýas. Bu günki günde onda näme gelenleriňiz gatnaşanlaryňyz üçin tomaşaçylarymyzda-da diýseň, şeýle hem myhmanlarymyzda-da siziň pikirleriňiz, siziň içki duýgularyňyz has gyzyklydyr. Merjen mugallym sizden başlaýalyň. Başysyna ýürek buýsançlaryňyzy paýlaşaýsaňyz. bir ajaýyp mümkinçilikler, ýagny ýurdumyzdaky açylyp ulanylmaga berlen ýokary okuw mekdepleriniň binýatlarynda döredilen Ýunesko klublarynyň, şeýle hem Ýunesko kafedralarynyň mugallymlaryny bir ýere jemläp, olaryň hem has-da bir ukyp-başarnyklaryny, bir zehinlerini açyp görkezmekde bir öz pikir alyşma netijesinde dostluk-doganlyk ýollarymyzy has-da bir berkitmekde şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän, ýagny Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşygynyň Milli merkeziniň, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Birleşen Milletler Guramasynyň Ylym, bilim we medeniýet meseleleri boýunça Ýunesko-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň sekretariatyna hem köp-köp sagbolsunymyzy aýtýarys. Şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän alym, lukman Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýtýaryn. Goý, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, alym lukman Arkadagymyzyň janlary sag, belent başlary aman, il-ýurt bähbitli, ynsanyýet ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Köp sag boluň Merjen mugallym mundan beýlägem işleriňizde uly üstünlikler arzuw edýäs, gutlaýas ýene bir gezek. Altyn mugallym söz nobat sizden başlaýar. Köp sag boluň elbetde bu günki zehin bäsleşigi diýseň gyzykly bir ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Ine şular ýaly bäsleşikleriň geçirilmeginiň bir sakasynda bolsa Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bar. Elbetde şu bäsleşigiň ýokary derejede geçirilmegi ugrunda bir işleri alyp baran, elbetde şu bäsleşigi gurnan Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkezine, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşine, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça ýöriteleşdirilen düzüm edarasy bolan YSK-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň sekretariatyna köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Ähli bir ýurdumyzda, ýagny ýokary okuw mekdeplerinde, orta hünär orta hünär mekdeplerinde, şoň bilen bir hatarda umumy bilim berýän orta mekdeplerde bir zähmet çekýän mugallymlara, şoň bilen bir hatarda ýurdumyzyň geljegi bolan ýaşlara ähli babatda uly mümkinçilikleri döredip berýän ýaşlaryň hak howandarlary Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, Ata Watanymyzy, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizi bedew ady bilen ynamly öňe alyp barmakda alyp barýan işlerinde diňe üstünlikleriň, rowaçlyklaryň ýar bolmagyny tüýs ýüregimden arzuw edýän. Köp sag boluň Altyn mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mundan beýläk-de işleriňizde çekýän asylly zähmetiňizde zähmet üstünliklerini tüýs ýüregimizden arzuwlaýarys. Indi bolsa Jeren mugallym, nobat sizden başlanar. Dogrudanam, şu günki günde biziň çekişme görnüşinde guralan bäsleşik has gyzykly boldy. Aýratynam, diplomatik işgärleriniň bir gününiň baýram edip bellenmeginiň öňüsyrasynda şeýle bäsleşigiň geçirilmegi, aýratynam soraglarda has takygy Türkmenistan döwletimiziň iň ýakyn hyzmatdaşlyk edýän guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birligi bolan Ýunesko bilen baglanyşykly aýratyn soraglaryň goýulmagy bu biziň ýurdumyzyň her bir raýatynyň, aýratynam ýaşlarynyň, mugallymlarynyň daşary syýasaty bir has ýakyn, içgin bilmäge çagyrýar. Ine, geljekde-de şular ýaly bäsleşikleriň has bir ýygjamlaşdyryp, giňişleýin görnüşinde talyplar bilen, beýleki ýokary okuw mekdepleriniň mugallymlary bilen geçirilmegine biz garaşýarys. Şular ýaly mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimize hem köp-köp sagbolsun aýdýarys. Şeýle bäsleşikleri guramaçylykly ýagdaýda geçirmäge aýratyn uly bir ähmiýet beren Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň Milli merkezi, şeýle hem Türkmenistanyň Zenanlar guramasynyň Merkezi Geňeşi we Ýunesko-nyň işleri baradaky Türkmenistanyň Milli toparynyň Sekretariatynyň bir ähmiýet berendigini aýratyn belleýäs hem sagbolsun aýdýas. Geljekde şeýle bäsleşikleriň, çekişmeleriň guramaçylykly ýagdaýda geçirilmegine, şeýle-de bilim ulgamyny ösdürmek babatdaky alnyp barylýan işleriň has hem bir giňeldilmegine öz mynasyp goşantlaryny goşar diýip umyt edýäs. Şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Tutýan beýik tutumly işler elmydama rowaç alsyn. Köp sag boluň Jeren mugallym arzuwlaryňyz hasyl bolsun size-de işleriňizde üstünlikler arzuw edýän. Aýgözel mugallym söz nobat sizde. Diplomatik işgärleriniň güni gününiň öňüsyrasynda Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň Milli merkeziniň, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň. Şeýle-de, Ýunesko-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň sekretariatynyň bilelikde guramagynda şular ýaly gyzykly bäsleşik, bäsleşige gatnaşmaga bize hem döreden mümkinçilikleri üçin köp sagbolsun aýtýaryn ilki bilen. Şeýle-de, bäsleşik dogrudan hem diýseň gyzykly geçdi. Ýeňiş gazanan topary hem üstünligi bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn we sözümiň ahyrynda hem bize okamana, öwretmäne uly mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýtýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň Aýgözel mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, size-de zähmet üstünliklerini arzuw edýäs. Şeýle hem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, biziň bu günki günde bäsdeş bolan zenanlarymyzy Türkmenistanyň diplomatiýa işgärleriniň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýas, mundan beýläk-de maşgalaňyza abadançylyk, agzybirlik, ojaklaryňyza rysgal-bereketiň ýagmagyny şeýle hem işleriňiziň elmydama rowaçlanmagyny tüýs ýürekden arzuwlaýas. Gysgaça belläp geçsek, mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, bu günki günde Parahatçylyk toparam ýeňiş gazanmady, dostluk toparam ýeňiş gazanmady, diňe agzybirlik ýeňiji boldy, dogry dälmi? Şu sebäpdenem mundan beýläk-de agzybirligiň diňe bir ýurdumyzyň içinde däl-de, dünýe ýüzünde gülläp ösmegini tüýs ýürekden arzuw edýäs we şu beýik işleriň sakasynda duran türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýene bir ýola tüýs ýürekden sagbolsunlarymyzy beýan edýäs. Goý, olaryň janlary sag, başlary dik, Tutýan her bir tutumly işleri elmydama rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin. Onda näme mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, şeýle ýagşy niýetler we ýagşy arzuwlar bilen biz hem bu günki ajaýyp günde ýörite Türkmenistanyň diplomatiýa işgärleriniň güni mynasybetli baýramçylyk sanyny guramakda Türkmenistanyň Telewideniýe, radiogepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkezi we Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşi, şeýle hem Ýunesko-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň sekretariaty bilen bilelikde siziň üçin ýörite gurnalan bu günki Zehin bäsleşigi atly gepleşigimizi geçirip gutarýas. Şeýle hem sözümiziň ahyrynda ilkinji nobatda Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy, çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy we ähli halkymyzy hem-de ähli diplomatiýa işgärlerini Türkmenistanyň diplomatiýa işgärleriniň güni bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Hoş sag boluň! Suw durmuşyň we ýaşaýşyň gözbaşydyr. Eger säher bilen ajy-öze gaýnadylan suwy içsek, bi bedenimize nähili täsir edip biler? Ajy-öze gaýnadylan suwy içmegiň peýdasy Lukmanlar boş aşgazana bir bulgur gaýnadylan suw içmek bilen başlamagy maslahat berýärler. Säher bilen bary-ýogy bir bulgur gaýnadylan suw içmek aşgazany işjeňleşdirip, ony iýmiti kabul etmäge taýýarlaýar. Mundan başga-da gaýnan suw içegäň diwarjyklaryny arassalap, ony dürli hapalanmalardan ýuwýar. Günde ajöze 200-400 milli gaýnadylan suw içmek bedendäki iýmit siňdirişi adatdakydan 30% ýokarlandyrýar. Şeýlelikde biziň bedenimiz has-da köp kaloriýany harç etmäge ukyplanýar. Artykmaç agram bilen göreşde gaýnadylan suw wajyp wezipeleri ýerine ýetirýär. Has dogrusy işdäň peselmegine getirýär, içegeleň işlemegini kadalaşdyrýar. Gaýnadylan suwy yzygiderli ir bilen aç halda kabul etmek Derdäki döreýän deri örmelerinden we derdäki sowuklamalardan taplanmaga kömek edýär. Gaýnag suw içmek gan aýlanyşygyň gowulanmagyna we arassalanmagyna hem-de şeýle-de dürli zyýanly zatlaň we deri asty ýaglaň ýok edilmeginde örän peýdalydyr. Gaýnag suw ukyň kadalaşmagyna, säher bilen özüňi gujurly duýmaga kömek edýär. Ýöne bu täsiri gazanmak üçin gaýnadylan suw nahardan iki sagat soň we ýatmazdan bir sagat öň içmek maslahat berilýär. Diňe arassalanan, gaýnadylan suw içiň. Eger siz irden ýa-da agşam ýa-da günüň islendik wagtynda adaty arassa suwy içmegi başarmasaňyz, siz oň düzümine limon ýa-da başga bir tagam beriji önümleri goşup bilersiňiz. Gündelik gaýnadylan suwy ajy-öze içmek eýýäm üç hepdeden öz oňyn netijesini berer. Netijede bedende ýeňillik peýda bolar, deri tämiz görnüşe geler we artykmaç agramyňyz azalmak bilen bolar. Işjeňligiňiz ýokarlanar we şähdiňiz açyk bolar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. 72 millet bölek-bölekdir. Bu bölekden goşma özge bölege. Jelaletdin Rumy, Jamy el-Namy, Alarnyň ýanynda men hem san bolsam. Hor galmasyn puştdan puşdum, Berkarar döwlet islärin. Magtymguly, syryň gizle, her namarda paş olmasyn. Aşyk Perhat Gülşirini Söýen dek söýmüşem seni. Göwher daşyn ýüzük etseň mis bile, Gymmaty egsilmez, hormat ýagşydyr. Arzuwym bar galsam gözel il bile. Çyn aşygyň ol derdine Pyragydan derman bu gün. Bildirmez adamyň parhy, Syn bilen daşdan dogrusy. Ýagşylardan alkyş algyl, Ömrüň artyp, zyýat galsyn. Magtymguly sözüň bilene sözdür. Bilmedik adama gury owazdyr. Many söz aňlamaz biakyl adam. Danalaryň aýdan sözüne degmez. Magtymguly, yhlasym ýar ýanynda bellidir. Akyl bolsaň, söz aýtmagyn, nobat berilmegen ýerde. Arwananyň ýüki galmaz, ýola girseň ner biläni. Essalawmaleýkim hormatly adamlar, eziz ildeşler! Döwletli Diýarymyzda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli işleriniň mundan beýlägem rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuw edip, Altyn asyr Türkmenistan teleradio ýaýlymynda Lebap welaýat häkimligi tarapyndan taýýarlanylan syýasy gepleşigimize başlaýas. Hormatly adamlar! Ýurdumyzda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiziň il-günümize Gutlagy bilen başlan bolsa, şanly ýyldaky täze oba hojalyk möwsümi hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň dokuzynjy fewralda geçirilen giňişleýin mejlisi bilen badalga berildi. Çünki şol gün hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda oba hojalyk ulgamynyň işini özgertmek dogrusynda, oba hojalyk ekinlerinden hasyl almak, bag ekmek we beýleki ugurlar bilen bagly döwletli kararlaryň birnäçesine gol çekdi. Elbetde, bu kararlara gol çekilmegi bolsa ýurdumyzyň oba hojalykçylarynyň işine täze badalga, täze yhlas, täze höwes berdi. Ynha, biz şu günki gepleşigimizde şol kararlardan gelip çykýan wezipeler dogrusynda pikir alyşmagy makul bildik. Munuň üçin hem, elbetde, gepleşigimize oba hojalyk ulgamynyň öňdebaryjy işgärlerini çagyrdyk. Hormatly adamlar, gepleşigimiziň başynda myhmanlarymyz bilen tanyş bolalyň. Ynha, biziň ýanymyzda Lebapgallaönümleri önümçilik birleşiginiň esasy hünärmeni, biologiýa ylymlarynyň kandidaty, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 20 we 25 ýyllygyna atly ýubileý medallarynyň eýesi Togtamyrat Astanow, Togtamyrat aganyň aňyrsynda baýry oba hojalykçy, Dänew etrabynyň Azatlyk daýhan birleşiginiň kärendeçisi, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna atly ýubileý medalynyň eýesi Nury Abaýew, Şeýle-de biziň üçünji myhmanymyz Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty, Lebapgallaönümleri önümçilik birleşiginiň Saýat etrabynyň Watan daýhan birleşigindäki agronomy Ogulnur Haýydowa, şeýle-de biziň dördünji myhmanymyz oba hojalyk ulgamyndaky üstünlikleri, şeýle-de jemgyýetçilik işlerini wagyz etmek babatyndaky işjeňligi bilen giňden tanalýan, welaýatymyzyň Saýat etrabynyň Akgala daýhan birleşiginiň kärendeçisi Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna atly ýubileý medalyň eýesi Maral Gurbanowa. Hormatly myhmanlarymyz, ilki bilen-ä biz size gözüňiz aýdyň diýýäs. Täze kararlaryň kabul edilmegi, täze kararlara hormatly Prezidentimiz tarapyndan gol çekilmegi bilen tüýs ýüregimizden gutlaýas we gepleşigimizde hoş gördük diýýäs. Togtamyrat aga, bada-bat söhbetdeşligimize siz bilen girişmek isleýäs. Sakasyny hormatly Prezidentimiziň, sakasyny Gahryman Arkadagymyzyň ýiti pähim-paýhasyndan alyp gaýdýan kararlaň, permanlaň, kanunlaň her biri, elbetde, il-günümize eşretli durmuşy bagyşlaýar. Ynha, dokuzynjy fewralda geçirilen mejlisinde hem biz şeýle kararlaň birnäçesine şaýat bolduk. Şol kararlaň arasynda, elbetde, ýurdumyzyň Oba hojalyk ministrligini bir üýtgedip gurmak bilen bagly ýa-da watandaşlarymyzy iň begendiren, olara iň bir ýokary derejede şatlyk paýlan resminamalaryň biri hökmünde ýurdumyzda pagtanyň we bugdaýyň satyn alyş nyrhlarynyň artdyrylmagy bilen bagly karary we beýleki resminamalary mysal getirip bileris. Umuman, alym hökmünde hemem oba hojalyk ulgamynyň baýry hünärmeni hökmünde şol gün kabul edilen kararlaň ýurdumyzda oba hojalyk pudagyny ösdürmäge ýetirjek täsiri dogrusynda alym hökmünde siziň pikirleriňizi eşidäýsek. Bedew bady bilen öňe barýan Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni üstünliklere, ösüşlere beslenýär. Munuň şeýledigine 2024-nji ýylyň dokuzynjy fewralynda hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar diýip yglan edilen 2023-nji ýylyň ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň pudaklary boýunça geçirilen işleriň jemi jemlendi hem-de 2024-nji ýylda öňde durýan wezipeler baradaky meselelere seredildi. 2023-nji ýylda ýurdumyzyň pudak ýolbaşçylarynyň berýän hasabatlaryndan görnüşi ýaly, ýurdumyzda içerki önümiň öndürilişi 6,3 göterim ýokarlandy. Şonuň bilen bir hatarda, ýurdumyzyň beýleki pudaklarynyň arasynda oba hojalyk pudagynda-da uly ösüşler gazanyldy. Ýagny, oba hojalyk önüminiň öndürilişi 6,8 göterim ýokarlandy. Ýurdumyz boýunça 2023-nji ýylda ýigrimi ikinji ýyl bilen deňeşdirilende umumy önümiň öndürilişi 7,8 göterim artdy. Bu bolsa ýurdumyzdaky geçirilýän çäreleri esasynda ýurdumyzyň milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklarynyň sazlaşykly işlemegi hem-de olarda ýokary netijeleriň gazanmagy bilen baglanyşyklydyr. Ýurdumyzyň oba hojalyk toplumy milli ykdysadyýetimiziň möhüm pudaklarynyň biri bolýar diýip, hormatly Prezidentimiz belläp geçdi. Şeýle hem şol mejlisde hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň işini üýtgedip gurmak hem-de dolandyrmagy has-da kämilleşdirmek maksady bilen, Oba hojalyk ministrliginden bölünip aýyrmak bilen, ýurdumyzda Türkmengalla önümleri döwlet birleşiginiň, Türkmenistanyň Maldarçylyk we guşçulyk senagaty döwlet birleşiginiň, Türkmenistanyň Azyk senagaty döwlet birleşiginiň, Türkmenpagta döwlet konserniniň hem-de Türkmenobahyzmat döwlet birleşigini döretmek barada Karara gol çekdi. Täze emele gelen döwlet birleşikleri biziň ýurdumyzda oba hojalyk pudagynda alnyp barylýan işleri mundan beýläk has hem utgaşdyrmakda, ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmakda, ýerden ýokary önüm oba hojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmakda, şeýle hem maldarçylyk we guşçulykda ýokary önümleri öndürmekde özüniň has oňaýyn netijesini berer. Şunuň bilen birlikde, bilşiňiz ýaly, ýylyň başynda hormatly Prezidentimiz şu oba hojalyk pudagyny ylmy taýdan hem has kämilleşdirmek barada, ýurdumyzda oba hojalyk ekerançylyk ylym-barlag institutyny döretmek barada, gallaçylyk institutyny döretmek, Pagtaçylyk institutyny döretmek barada hem wajyp kararlara gol çekdi. Indi mundan beýläk şu ylmy edaralaryň döredilmegi hem-de oba hojalyk pudagynyň pudaklaýyn bölünip berilmegi geljekde biziň ýurdumyzda oba hojalyk ekerançylyk ýerleriniň hasyllygyny has ýokarlandyrmakda, oba hojalyk önümlerinden ýokary hasyl almakda özüniň gowy netijesini berer. Aslynda Gahryman Arkadagymyzam, hormatly Prezidentimizem Her bir işde, her bir ugurda alnyp barylýan işleriň ylyma daýanylmagynyň, ylym bilen birlikde ösüşleriň gazanylmagynyň tarapdary. Munuň üçin hem Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz tarapyndan uly mümkinçilikler döredilýär. Ynha, siziň hem aýdyşyňyz ýaly, hormatly Prezidentimiz Arkadag şäherine nobatdaky iş saparyny amala aşyranda, siziň diýýän başlangyçlaryňyzy orta atdy. Ýurdumyzda Oba hojalyk ulgamy boýunça ylmy-barlag institutlarynyň işlerini kämilleşdirmek, zerur bolsa, täzelerini döretmek bilen bagly teklipleri, başlangyçlary orta atdy. Elbetde, bu bolsa oba hojalyk ulgamyndaky ýurdumyzyň ylmy taryhynyň bir asyra daýanýan taryhynda bir täze öwrülişikler bolar. Sebäbi ýigrimi birinji asyrdaky ylym diýmek, muň özi iň döwrebap tehnologiýalara, iň döwrebap mümkinçiliklere daýanýan ylym diýmek. Döwrebaplyk bolsa, elbetde, ylymda netijeleriň artmagyna ýol açýar. Ynha, nobatdaky kabul edilen kararlaram Togtamyrat aga şol alnyp barlan işleriň dowamaty, ildeşlerimizi has ganatlandyran. başlangyçlar diýip biz kabul edip bileris. Hormatly Prezidentimiz şeýle hem 2024-nji ýylda ýurdumyzyň welaýatlary boýunça oba hojalyk ekinlerini ýerleşdirmek hakyndaky, gowaçanyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek hakyndaky, maldarçylyk we guşçulygy ösdürmek hakyndaky, ýurdumyzda bag ekmek hakyndaky, şeýle hem pile öndürmek hakyndaky taryhy Kararlara gol çekdi. Şonuň bilen bir hatarda, ýurdumyzyň babadaýhanlaryny ykdysady taýdan has höweslendirmek, olaryň ýere bolan yhlasyny has artdyrmak, zähmet öndürijiligini ýokarlandyrmak, şonuň netijesinde ýerden bol hasyl almak, oba hojalyk ekinlerini hasylyny ýokarlandyrmak maksady bilen 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap oba hojalyk ekinleri bolan bugdaýyň we pagtanyň döwlet satyn alyş nyrhlaryny ýokarlandyrmak baradaky taryhy Karara-da gol çekdi. Bu Kararlar biziň ýurdumyzyň babadaýhanlaryny, şol sanda biziň Lebap welaýatymyzyň daýhanlaryny hem uly gyzyklanma döretdi. Bu Kararyň gol çekilmegi bilen, olaryň zähmete bolan höwesini, işjeňligini has ýokarlandyryp, öňde duran wezipeleri artygy bilen ýerine ýetirmekde uly itergi bolup hyzmat eder. Umuman, Togtamyrat aga, siziň gürrüňleriňizde-de agzalan birleşikleň, konsernleň döredilmegi ozaldanam birek birek bilen sazlaşykly işläp gelýärler. Indi her ugur boýunça aýratyn birleşigiň, aýratyn konserniň döredilmegi, siziňem aýdyşyňyz ýaly, işleriň has döwrebaplaşdyrylmagyna, has kämilleşdirilmegine ýardam edýär. Bizi bagtyýar döwrüň, Berkarar döwletiň raýaty hökmünde bir begendirýän ýagdaý, şu ugurlaryň ählisi boýunça-da hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň ähli mümkinçilikleri bize döredip berýänligi. Mysal üçin aýdanymyzda, ynha, ýaňy siziň aýdyşyňyz ýaly, oba hyzmat ulgamy boýunça, tehnikalar boýunça täze döredilen birleşik, elbetde, hormatly Prezidentimiziň döredip beren giň mümkinçilikleriniň saýasynda, gurşawynda işlär. Sebäbi biziň daýhanlarymyza edilýän, biziň oba hojalykçylarymyza edilýän tehniki hyzmatlar gerek bolsa daşary döwletleriň oba hojalykçylarynyň arzuwlaryndaky tehnikalar. Sebäbi hormatly Prezidentimiz iň döwrebap tehnikalary satyn alyp berýär. Dünýäniň iň meşhur kompaniýalarynyň tehnikalarynyň biziň kärende ýerlerimizde, biziň mülk ýerlerimizde işlemegi aslynda biziň üçin adaty ýagdaýa öwrülip gitdi. Ýöne munuň özi daýhanlarymyz üçin, oba hojalykçylarymyz üçin uly esret. Ynha, täze kararlaryň kabul edilmegi, esasanam, bugdaýyň we pagtanyň satyn alyş nyrhlarynyň ýokarlandyrylmagy Togtamyrat aga, elbetde, biziň oba hojalykçylarymyza, daýhanlarymyza täze bir höwes, täze bir güýç, täze bir ruh bagyşlar. Bu bolsa, elbetde, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň, belki, geçen ýyllardakylardanam has ýokary hasyla, has ýokary berekede beslenjekligini buşlaýar. Şular dogrusyndaky pikirleriňiz bilenem gepleşigimizi dowam edäýseňiz. Dogrudanam, oba hojalygynyň pudaklara bölünmegi mundan beýläk ýüze çykan meseleleriň tiz çözülmegine, babadaýhanlarymyza ýerlikli kömekleri bermekde özüniň oňyn netijesini berer. Sebäbi häzirki wagtda ýerden hasyl almak üçin ähli mümkinçilikler döredilip otyr. Ynha, soňky kabul edilen kararlaryň esasynda bugdaýyň, pagtanyň döwlet satyn alyş nyrhlarynyň ýokarlanmagy bu biziň babadaýhanlarymyzy zähmete bolan höwesini has-da ýokarlandyrar we munuň netijesinde oba hojalyk ekinleriniň öndürilişiniň has artjakdygyny hormatly Prezidentimiz belläp geçdi. Nesip bolsa, döwlete pile, bugdaý, pagta satmak meýilnamalaryny welaýatymyzyň babadaýhanlary üstünlikli ýerine ýetirer diýip ynam bilen aýtsak bolýar. Oba hojalyk pudagyny has ösen pudaklaryň hataryna ýetirmek barada gije-gündiz alada edýän türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary aman bolsun, il-ýurt bähbitli alyp barýan tutumly işleri mydama rowaçlyklara beslensin! Togtamyrat aga täsirli gürrüňleriňiz üçin köp sag boluň. Siziň ýaly tejribeli hünärmenlerimiziň, ykbalyny oba hojalyk ulgamyna bagyşlan alymlarymyzyň pikirlerini, maslahatlaryny diňlemek elbetde biziň üçin hem ýakymly, bize tomaşa edýän ildeşlerimiz üçin hem ýakymly. Elbetde siziň arzuwlaryňyza goşulyp, bizem ýurdumyzyň ähli oba hojalykçylaryna Täze şanly ýylda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda oba hojalyk işlerinde üstünlikleri arzuw edýäs. Şol bir wagtyň özünde-de, olaryň işleri mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramyna sowgat bolar, hem Watana sowgat, hemem olaryň döwletli, bagtyýar ýaşaýyşlaryna çeken zähmetleri eşret bolup, döwlet bolup, döwran bolup dolanyp geler. Indi. Hormatly myhmanlarymyz nygtamak isleýän hakykatymyz barda, şu kabul edilýän kararlaryň ählisi öz gözbaşyny halkymyzyň erk-isleginden alyp gaýdýar. Halkymyzyň erk-islegini bolsa Gahryman Arkadagymyzam, hormatly Prezidentimizem welaýatlarymyza amala aşyrýan iş saparlarynda içgin öwrenýär. Gahryman Arkadagymyzam, hormatly Prezidentimizem welaýatlarymyza iş saparlaryny amala aşyranlarynda köplenç oba hojalykçylarymyz bilen duşuşýarlar. Olaň pikirlerini, olaň isleglerini, olaň arzuwlaryny, olaryň edýän tekliplerini öwrenýärler. Ynha, özümiz şaýat, hut geçen aýyň dowamynda Gahryman Arkadagymyz Mary welaýatyna iş saparyny amala aşyranda, şo ýerde Garagumuň jümmüşinde maldarçylyk bilen meşgullanýan çopanlarymyz bilen duşuşdy, olar bilen söhbetdeş boldy, olaryň hal-ahwaly, maşgala durmuşlary bilen gyzyklandy. Şol gyzyklanmalardanam şeýle döwletli, şeýle il-günümizi begendirýän kararlar gelip çykýar. Muň özi döwlet bilen halkyň bir howadan dem alýandygyny, umumy ösüşiň bilelikde gazanylýandygyny görkezýär. Elbetde, bu bolsa her birimizi uly şatlyga, uly begenje besleýär. Nury, ynha, söhbetdeşligimizi siz bilen dowam etdirmek isleýäs. Şol taryhy mejlisde hormatly Prezidentimiz 2024-nji ýylda, has takygy, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda gowaça hasylyny ýetişdirmek baradaky Karara-da gol çekdi. Elbetde, ýylyň-ýylyna kabul edilýän bu karar gowaça ýetişdirmek bilen meşgullanýan kärendeçilerimiz üçin işleriň başlangyjyna öwrülýär diýsek, hakykatdan daş düşmeris. Çünki şol kararda hormatly Prezidentimiz ýylyň dowamynda biziň daýhanlarymyza, biziň oba hojalykçylygymyza näçe mukdarda gowaça ýetişdirmelidigi baradaky döwlet tarapyndan, hormatly Prezidentimiz tarapyndan tabşyryklar berilýär, elbetde, maksatlar goýulýar. Ynha, biziň oba hojalykçylarymyzam şol maksatlardan ugur alyp zähmet çekýärler. Sizem uzak ýyllardan bäri bugdaý ýetişdirmekde-de, gowaça ýetişdirmekde-de özüňiziň baý tejribäňizi beýleki ýaş kärdeşleriňiz bilen paýlaşyp gelýäňiz, ýylyň-ýylyna ýerden ýokary hasyl alyp gelýäňiz. Ynha, edil häzirki günlerde-de biziň daýhanlarymyz, biziň kärendeçilerimiz, biziň oba hojalykçylarymyz hormatly Prezidentimiziň gol çeken taryhy Kararyndan ugur alyp, 2024-nji ýylda gowaçanyň ýokary hasylyny ýetişdirmek ugrunda häzirki günlerde yhlasly zähmet çekýärler. Elbetde, biz muny döredijilik işgäri hökmünde, metbugatyň wekili hökmünde ýerlerde saparlarda bolanymyzda-da görýäs. Oba hojalykçylygymyzyň ýerleri ýaz ekişine taýýarlaýandygyna şaýat bolýas. Indi bir aý çemesi wagtdanam baharyň ilkinji günlerinde-de nesip bolsa, hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň ak patalary bilen gowaça ekişine badalga berler. Elbetde, bu işler ýurdumyzyň beýleki welaýatlarynda bolşy ýaly, Dänew etrabynda-da gyzgyn alnyp barylýandyr. Etrapda we tutuş welaýatymyzda hormatly Prezidentimiziň gol çeken Kararyndan ugur alnyp, gowaça ekişine görülýän taýýarlyklar dogrusyndaky gürrüň bilen söhbetdeşligimizi dowam edäýsek. Dokuzynjy fewralda hormatly Prezidentimiziň geçiren giňişleýin mejlisinde çykaran kararlaryndan esaslanyp, ýeňillikli şertlerde suw, dökün, ýokary hilli tohum bilen üpjün edilmegi, oba hojalyk tehnikalarynyň yzygiderli alnyp berilmegi, ýetişdirilen önümiň döwlet tarapyndan satyn alyş nyrhynyň yzygiderli ýokarlanmagy biz daýhanlary yhlasly zähmet çekmegimize has-da itergi berýär. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda biz daýhanlar ýüpek gurçugyny idetmek, pagta, bugdaý, beýleki gök-bakja önümlerini ösdürip ýetişdirmekde hem öz öňümizde goýlan şertnamalaýyn borçnamalarymyzy artygy bilen ýerine ýetirip, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bize berýän bu ýeňilliklerine jogap edip zähmet çekjekdigimize, Bagtyýar zamanamyzyň toý desterhanlaryny türkmen topragyndan önýän naz-nygmatlar bilen bezejekdigimizi ynandyrýarys. Nury, ynha, ýurdumyzyň beýleki sebitlerinde-de bolşy ýaly, Lebap welaýatynyň hem oba hojalykçylary gowaça ekişine taýýarlygyň çäklerinde gyşky sürüm işlerini tamamlap, şu günler welaýatymyzda gowaça ekiljek atyzlarda, meýdanlarda ýuwuş suwuny tutmak işleri dowam etdirilýär. Elbetde, bu babatda Jeýhunyň, Merkezi Aziýanyň iň bol suwly, iň süýji suwly derýasynyň kenarynda ýerleşýän biziň welaýatymyzyň daýhanlary aýratyn uly artykmaçlyga eýe diýip aýdyp bileris. Gyşyň günleridigine garamazdan, elbetde, welaýatymyzda suw bilen bagly hiç hili bökdençlikler ýok, ähli atyzlarda, ähli meýdanlarda gowaça ekiljek ýerlerde ýuwuş suwy talaba laýyk tutulýar. Iň begendirýän zat bolsa, biziň oba hojalykçylygymyzyň, daýhanlarymyzyň şu ýyl has uly höwes bilen işleýänligi. Şeýle dälmi? Sebäbi hormatly Prezidentimiz ýörite, özem. taryhy karara gol çekip, gowaçanyňam, bugdaýyňam satyn alyş nyrhlaryny ýokarlandyrdy. Bu bolsa, häli Togtamyrat agamyzyňam aýdyşy ýaly, daýhanlarymyzyň güýjüne güýç, höwesine höwes goşýar. Gyşyň häzirki möwsüminde lebaply daýhanlar özüne degişli ýerlerde tagt suwuny tutmak bilen, tiz wagtda baharyň gelmegi bilen gowaça ekişine başlarys. Dokuzynjy fewralda geçirilen giňişleýin mejlisde çykarylan kararyň netijesinde biz daýhanlar yhlasly zähmet çekip, bu ýyl gowaçanyň bol hasylyny ýetişdirmekde özümize maksat edinýäris. Nury, hormatly myhmanlarymyz şu ýerde hasaplamalara ýüzlenmek isleýäs-de. Ynha, biz ýerlerde döredijilik saparlarynda bolanymyzda bugdaýda-da, gowaçada-da gektar başyna 40, 45 sentnerden geçirip hasyl alýan kärendeçilerimiziň barmak büküp sanardan has känligine göz ýetirýäris. Hatda soňky ýyllarda sakasynda Gahryman Arkadagymyz, sakasynda hormatly Prezidentimiz duran döwrebap oba hojalyk özgertmeleriniň netijesinde biziň oba hojalykçylarymyzyň agramly bölegi indi gektar başyna 40-45 sentnerden geçirip hasyl alýar diýsek, hakykatdan daş düşmeris. Ýönekeý hasap bilen, hormatly Prezidentimiziň gol çeken Kararynda aýdylyşy ýaly, adaty süýümli Pagtanyň 2024-nji ýyldan başlap satyn alyş nyrhy 5000 manada çenli, inçe süýümli pagtanyň satyn alyş nyrhy bolsa bahasy 6000 manatdan hem geçdi. Munuň özi Lebap topraklarynda ekilýän adaty süýümli pagtadan biziň kärendeçilerimiz şu ýyldan başlap gektar başyna aýdaly 40 sentnerden hem hasyl alyp bilselerem, onda olaryň her gektardan gazanýan ýyllyk girdejileriniň 20 müň manada çenli ýetjekligini görkezýär. Elbetde, geçen ýyllarda-da kärendeçilerimiz ýokary hasyl aldylar, ýöne, elbetde, täze karar geçen ýyllardaky girdeji bilen täze ýylda gazanjak girdejimiziň arasyndaky tapawudyň iki, üç essä çenli artjaklygyny görkezýär. Bu bolsa biziň daýhanlarymyzy, ýaňam aýdyşymyz ýaly, has-da höwesli işlemäge ruhlandyrýar, şol bir wagtyň özünde-de daýhanlarymyzyň jogapkärçiligini artdyrýar. Jogapkärçilik diýlenimizde bolsa, Täze ekiniň başy, ýaňam aýdylyşy ýaly, sürümden, ýuwuş suwuny tutmakdan başlanýar. Şol işlerde-de, tehnikalaryň bilen işlemekde-de daýhanlarymyz şu günler has jogapkärçilikli bu işlere çemeleşýändirler. Ýylyň dowamyndaky ähli işlere şeýle jogapkärçiligiň artjaklygyna biz tüýs ýüregimizden ynanýarys. Şular dogrusynda baýry oba hojalykçy hökmünde Öz pikirleriňizem paýlaşaýsaňyz Nury. Hakykatdan hem şu meselede biz öz işlerimize çuňňur çemeleşýäris. Bizem özümize degişli bolan kärende ýerimizde agrotehnikanyň ähli talaplaryny doly we dogry berjaý edip, ýylyň-ýylyna ýokary hasyl alyp gelýäris. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bize berýän ýeňilliklerine jogap edip, biz daýhanlar özümize degişli bolan kärende ýerimizde agrotehnikanyň ähli talaplaryny doly we dogry berjaý edip, Ýylyň-ýylyna ýokary hasyl alyp gelýäris. Ine, bu ýyl hem, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda hem özümize degişli bolan kärende ýerimizden ýokary hasyl alyp, maşgalamyz bilen uly girdeji gazanarys diýen maksat tutunýarys. Galyberse-de, Nury, ýekeje karar birnäçe ajaýyplyklara, birnäçe gowulyklara sebäp bolup bilýär-de. Ynha, maşgalamyz bilen yhlas bilen zähmet çekýäs, şol yhlasymyzyňam miwesini görjekligimize ynanýas diýdiňiz. Elbetde, bu ynamyň aňyrsynda Geçen ýyllarda gazanylan tejribe bar. Geçen ýyllarda-da ýaňy aýdyşymyz ýaly, ýokary hasyldan ýokary girdeji alýar biziň daýhanlarymyz. Tutuş maşgalanyň ýere bolan söýgüsiniň, topraga bolan yhlasynyň artmagy bolsa, elbetde, şol bir wagtyň özünde çagalarda zähmet terbiýesini hem ösdürýär. Dogry belläp geçdiňiz. Şu nukdaýnazardan peýdalanyp, biz özümiziň agzybir maşgalamyz bilen ýere ykbalymyzy berip, öz ýerimizden bol hasyl alyp, ýeriň hasyllygyny artdyrmakda hem zähmet çekip, özümiziň girdejimizi has-da köpeltýäs. Bu ýerde çagalarymyzyň geljekde zähmete bolan höwesi hem artýar, zähmet terbiýesi hem bolup hyzmat edýär. Biz babadaýhanlary şeýle erkana zähmet çekip, bol-elilikde ýaşamaklygymyza ähli şertleri döredip beren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýs ýürekden arzuw etýän. Köp sag boluň! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Hakykatdan hem hormatly myhmanlarymyz şu günki syýasy gepleşigimizde edilýän söhbetleň adamyň kalbyna, adamyň aňyna bagyşlaýan duýgusy başgaça. Sebäbi ýurdumyzyň beýleki sebitlerinde bolşy ýaly gadymy Lebap topragynda-da edil siz ýaly ykbalyny oba hojalygyna, ene ýere, topraga bagyşlan ildeşlerimiz juda kän. Diňe bir pagtanyň ýa-da bugdaýyň satyn alyş nyrhlaryny. artdyrmak bilen bagly karar däl. Şol gün karar edilen, şol gün gol çekilen kararlaryň ählisi ýurdumyzyň oba hojalyk ulgamyndaky uly özgerişliklere sebäp bolup biljek kararlar. Şu kararlaryň ählisi täze oba hojalyk möwsümine badalga beren, biziň daýhanlarymyzy, biziň ähli oba hojalykçylarymyzy täze bir güýç bilen, täze bir yhlas bilen, täze bir bat bilen höweslendiren kararlar. Ynha, hut şol kararlardan, hut çözgütlerden hem ruhlanyp, bu gün welaýatymyzyň oba hojalykçylary ekinleri ýetişdirmekde-de, maldarçylykda-da, guşçulykda-da, oba hojalygynyň beýleki ugurlarynda-da yhlasly zähmet çekýärler. Elbetde, bu yhlas bolsa Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň aýratyn hümmete, aýratyn berekete, aýratyn rysgala beslenmegine goşant goşar. Şu ýerde paýlaşmak isleýän hakykatymyz, bu gün türkmenistanly oba hojalykçylar özleriniň önümleri bilen diňe bir içerki bazary üpjün etmän, eýsem, tutuş Merkezi Aziýada öňdebaryjy eksportçylara-da öwrüldiler diýsek, hakykatdan daş düşmeris. Edil döwlete dahylly edaralar, döwlete dahylly daýhan birleşikleri bilen deň hatarda hususyýetçilemizem bu işlere goşant goşýarlar. Aslynda, oba hojalyk ulgamyndaky işleriň belli bir bölekde hususylaşdyrmagy baradaky başlangyjyň köki ýyllara diräýýär. Ýöne 2018-nji ýylda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň hemem Gahryman Arkadagymyzyň oňyn başlangyçlary bilen ýurdumyzda 99 ýyllyk möhlet bilen ýer gaznalarynyň döredilmeginiň özi daýhanlarymyzyň, oba hojalykçylarymyzyň ýere bolan yhlasyny has artdyran başlangyç boldy diýsek, hakykatdan daş düşmeris. Bu gün biziň oba hojalykçylarymyz şol özlerine berkidilen ýeriň 70 göteriminde döwlet tabşyrygyna degişli ekinleri ekip, galan 30 göteriminde hem beýleki ekinleri ekmek, olardan ýokary hasyl almak bilen özleriniň maşgala girdejilerini artdyrýarlar. Bu bolsa, elbetde, tarp ýerleriň ýokary hasyl berijiligini gowulandyrýar, ikinji bir tarapdan hem, elbetde, ildeşlerimize bagtyýar, eşretli durmuş bolup gaýdyp gelýär. Bu bolsa, elbetde, ildeşlerimiziň ählisiniň Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallygyna öwrülýär. Taryhy we döwletli kararlar hakyndaky söhbetdeşligimizi, Ogulnur dogan, biz siz bilen dowam etmek isleýäris. Hem Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty, hemem Lebap galla önümleri önümçilik birleşiginiň Saýat etrabynyň Watan daýhan birleşiginde işleýän agronom hökmünde siz hemişe ilatyň arasynda, siz hemişe oba hojalykçylaryň arasynda. Elbetde, watandaşlarymyzy bu taryhy kararlar örän begendirdi. Ynha, ildeşlerimiz bilen, oba hojalykçylarymyz bilen şol söhbetdeşliklerden olaryň begenjini, olaryň şatlygyny we agronom hökmünde tutumlaryň, şu başlangyçlaryň ýurdumyzyň oba hojalygyna ýetirjek täsiri baradaky gürrüňler bilen söhbetdeşligimizi siz dowam edäýseňiz. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň her bir güni, aýy toýdur baýramlara, şatlyk-şowhunlara beslenýär. Ynha, görşümiz ýaly, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýip atlandyrylan ýylymyzyň ilkinji aýlarynda 2024-nji ýylyň dokuzynjy fewralynda hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisi geçirildi. Ynha, bu geçirilen giňişleýin mejlisinde Arkadagly Gahryman Serdarymyz oba hojalyk pudagyny ösdürmek barada birnäçe kararlara gol çekdi. Bu, esasan-da, pagtaçy, bugdaýçy babadaýhanlarymyzyň ýerlerden bol hasyl almaklygy üçin tabşyrýan önümleriniň döwlet satyn alyş bahalaryny ýokarlandyrmak barada Karara gol çekdi. Lebaply babadaýhanlar Saýat etrabymyzda 27 766 gektar ýerde güýzlük bugdaýyň bol hasylyny berýän sortuny hormatly Prezidentimiziň aladasy bilen Russiýa Federasiýasyndan getirilen ýokary hilli sortlary ekmek bilen, bugdaý ekilen meýdanlarda doly gögeriş alyp, häzirki wagtda zähmetsöýer babadaýhanlarymyz bugdaý meýdanlarynda yzygiderli agrotehnikanyň talabyna laýyk hormatly Prezidentimiziň ýokary döwrebap alyp beren oba hojalyk tehnikalary, gurallary bilen yzygiderli bugdaý meýdanlarynda agrotehnikanyň talaplaryna laýyk işleri alnyp barylýar. Bugdaý meýdanlarynda organiki, mineral dökünleri bermek hem-de haşal otlardan we mör-möjeklerden goramaklyk üçin awuly himikatlary ulanýarys. Ösüş suwlaryny yzygiderli tutmak işleri alnyp barylýar. Oba hojalygyň pudagyny ösdürmeklik barada alyp barýan işlerine biz hem öz zähmetsöýer babadaýhanlar bilen öz goşandymyzy goşup, meýilnamalaýyn borçnamamyzy artygy bilen ýerine ýetireris diýip ynandyrýaryn. Elbetde şol ynam öz gözbaşyny Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň oba hojalykçylygymyza döredip berýän giň mümkinçiliklerinden alyp gaýdýar. Elbetde muny. birnäçe ýola tekrarlasak, watandaşlarymyzyň şatlygy, buýsanjy egsilmeýär. Indi Ogulnur şol taryhy mejlisde hormatly Prezidentimiz döwletli kararlaryň ýene birine gol çekdi, olam elbetde, ýurdumyzda 2024-nji ýylda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda bag ekmek bilen bagly karar. Ynha şol kararda görkezilişi ýaly, geçen ýyllardan bäri dowam edip gelýän däbe eýerilip, ýurdumyzda şu ýyl dürli görnüşli bag nahallarynyň üç million düýbi ekiler. Bu bolsa ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýyny gowulaşdyrmak bilen, tutuş sebitiň ekologiki durnuklygyna, soňlugy bilen bolsa tutuş Aziýanyň, soňlugy bilen tutuş dünýäniň ekologiki ýagdaýyna goşant goşmak baradaky esasy ählimizi begendiren başlangyçlaryň biri. Ýurdumyzda hormatly Prezidentimiz tarapyndan alnyp barylýan ekologiýa syýasatyny gollaýjy, wagyz ediji milli parlamentimiziň wekili hökmünde hemem oba hojalyk ulgamynyň wekili hökmünde şu kararyň ähmiýeti dogrusyndaky pikirleriňizem paýlaşaýsaňyz. Dogrudan-da, ýurdumyzda ekologiýany has-da ösdürmeklik üçin giňişleýin halkara maslahatlar geçirilýär. Mundan beýläk-de ýurdumyzda ekilýän bag nahallaryň düýp sanyny has-da köp ekip, ýurdumyzy gözelleşdirmek, ekologiýa taýdan arassa saklamaklyk üçin alnyp barylýan ähli işlerde güýjümizi, gaýratymyzy gaýgyrman, öz goşandymyzy goşarys. Şahyr Gara Seýitliýewiň Kimde-kim bir agaç ekse ýadygär, dünýä kitabynda onuň ady bar diýen setirlerini bu gün çagajyklarymyza çenli ýatdan bilýär-de. Diýjek bolýanymyz, sakasynda Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz duran şu işler, hormatly myhmanlarymyz örän möhüm başlangyçlar. Sebäbi üç million düýp bag nahalynyň ekilip, onuňam ähli agrotehniki talaplarda laýyklykda ösüp boý almagynyň özi ýurdumyzda täze uly bir tokaýyň emele geljekligini buşlaýar. Hormatly Prezidentimiz Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň binalar toplumyny açyp ulanmaga bermezden ozal geçen ýyl şol şäherde bag ekişlik çäresini geçirendigini biz bilýäs ýa-da Arkadag şäheriniň ilkinji tapgyrynyň binalar toplumynyň açylyp ulanmaga berlen gününde şu şähere birnäçe halkara güwänamalar berildi. Şol güwänamalaryň biriniňem şäheriň ekologiýa taýdan arassa şäherdigi bilen bagly güwänamadygyny bilýäs. Ynha, özümiz şaýat, welaýatymyzda-da ýylyň-ýylyna bag ekişlik çäreleri geçirilýär. Hem bag geljek nesillerimize iň gowy miraslaryň biri. Ynha, biz welaýatymyzyň dürli ýerlerinde hatda birnäçe ýüz ýyl, hatda birnäçe asyr ýaşan goja-goja agaçlaň, goja-goja tutlaň, goja-goja çynarlaň barlygyny bilýäs-de, ynha, şol agaçlar, şol tutlar, şol çynarlar, beýleki daragtlar şolary eken, şolary oturdan, şolara ideg eden adamlaň ady bilen birlikde ýatlanylýar. Galyberse-de, ekologiýa meselesi bütin dünýäde häzirki wagtda iň çynlakaý çemeleşilýän mesele, adamzadyň geljegi, adamzadyň ykbaly bilen juda bagly mesele. Türkmenistan şu meselä özüniň oňyn tarapdan goşant goşýanlygy bilen diňe bir Merkezi Aziýada däl, diňe bir Aziýada-da däl, tutuş dünýäde görelde alarlyk döwletleriň hatarynda. Bu üç million düýp diňe bir ýylyň işi. Geçen ýyllarda şeýle millionlaryň gör näçesi ekildi, gör näçesi bu gün ýurdumyzda boý alýar. Diýmek, bu babatda şol taryhy mejlisde kabul edilen kararam diňe bir ýurdumyzyň däl, gerek bolsa tutuş dünýäniň ekologiýasyny goramakda täze başlangyçlaryň biri. Şu babatda hormatly myhmanlarymyz, hormatly oba hojalykçylarymyz, siziň her biriňiz uly goşant goşýaňyz. Sebäbi kärende ýerlerimiziň töwereginde ekilen baglaram şol sebitiň ekologiki ýagdaýyna oňyn täsirini ýetirýär-de. Kabul edilen, şu gol çekilen kararlar bilen bagly hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza öz ýürek sözleriňizi, öz sagbolsunlaryňyzy ýetirmek mümkinçiligini döredýär. Şeýle eşretli durmuşda ýaşamaga, okamaga, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikler döredip beren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri mundan beýläk hem rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Elbetde ähli döwürleň aladasy edilip, bagam oturdylýan, bina-da galdyrylýan, geljegimize mynasyp nesillerem ýetişdirilýän döwletimizde hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalary bilen amala aşyrylýan bu işler diňe bir döwri däl, tutuş döwürleri öz içine alýar. Şonuň üçin hem kabul edilýän her bir kararyň aňyrsynda nesilleň, asyrlaň aladasynyň barlygyny duýmagymyzyň özem juda ýakymly ýagdaý. Hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda 2023-nji ýylyň jemlerine we üstümizdäki ýylda öňümizde duran wezipelere bagyşlanyp geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde gol çekilen Kararlaryň arasynda üstümizdäki 2024-nji ýylda ýüpek gurçugyny idedip, ondan piläniň ýokary hasylyny almak bilen bagly kararam bar. Edil geçen ýyllarda bolşy ýaly, şu ýylam ýurdumyzda ýüpekçiligimizden 2100 tonna arassa pile almaga ynam bildirilýär. Ynha, şol 2100 tonnalyk sepgidiňem 1010 tonnasy, elbetde, Lebap welaýatynyň Jeýhun ýakasynda işleýän ýüpekçilerimiziň zähmetine bagly. Has takygy, Lebap welaýatynyň ýüpekçileriniň öňünde goýlan borçnama. Ynha, Maral dogan sizem uzak ýyllaryň dowamynda kärendeçilikde-de, bugdaý ýetişdirmekde-de, gowaça ýetişdirmekde-de, şol jogapkärçilikli işleriň bir gapdaly bilenem maşgalaňyz bilen birlikde ýüpekçilikde-de göreldeli işläp gelýän oba hojalykçylarymyzyň biri. Ynha, baharyň gelmegi bilen daýhan aladalary, oba hojalykçylarymyzyň aladalary hasam artýar. Gowaça ekişi bilen ýüpek gurçugyny ýetişdirmek möwsümi belli bir wagtda başlaýar diýsegem hakykatdan daş düşmeris. Ýöne muňa garamazdan kärendeçilemmize we ýüpekçilemmize döredilýän giň mümkinçilikleriň gurşawynda zähmet çekmek olaryň işini ep-esli derejede ýeňilleşdirýär. Şu hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda ýüpekçilik ulgamyny ösdürmek bilen bagly Karary dogrusynda we elbetde, şu günki söhbedimiziň özenini düzýän, şu günki söhbedimiziň iň begendiriji taraplary bolan daýhanlarymyzy höweslendirmek bilen bagly Karar hakynda sizem pikirleriňizi paýlaşaýsaňyz. Sag boluň Agageldi. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzyň her bir güni taryhy wakalara, syýasy çärelere, zähmet üstünliklerine beslenýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde, ähli ulgamlar bilen bir hatarda oba hojalyk pudagy hem uly ösüşlere, belent sepgitlere ýetýär. Oba milli maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, oba hojalygyny düýpli özgertmekde hem-de toplumlaýyn ösdürmekde uly işleriň alnyp barylmagy netijesinde ýurdumyzda pagtanyň, bugdaýyň, şalynyň, gök we bakja önümleriniň öndürilişi ýyl-ýyldan artýar. Bu bolsa ak bazarlarymyzda azyk bolçulygyny döredip, ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da ýokarlandyrýar. Biz kärendeçilere oba hojalyk ekinlerinden bol hasyl almak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Ýeňillikli şertlerde ýokary hilli tohumlar, mineral dökünler, tehniki hyzmatlar, şeýle hem daşary ýurtlardan ýokary öndürijilikli, kuwwatly, biziň toprak-howa şertlerimize laýyk gelýän tehnikalar hem-de pagta ýygyjy, galla orujy kombaýnlar yzygiderli satyn alynýar. Bu bolsa ylmyň gazananlaryny önümçilige ornaşdyrylmagy hem-de biz kärendeçilere toprakdan bol hasyl almagymyz üçin oňyn ýardam edýär. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň aladalary bilen ýurdumyzda azyk bolçulygy döredilýär. Türkmenistan döwletimiziň gallany eksport etýän ýurtlaryň hataryna goşuldy. Ýurdumyzda öndürilýän diňe bir galla däl, eýsem, pagta önümleri daşary ýurt bazarlarynda uly isleg bildirilýär. Bu bolsa milli ykdysadyýetimiziň ösmeginde uly orun tutýar. Meniň hem ýedi gektar kärende ýerim bar. Bu kärende ýerimizde maşgala agzalarymyz bolup, bugdaýyň bol hasylyny ýetişdirip, şertnamalaýyn borçnamalarymyzy artygy bilen ýerine ýetirip gelýärin. Şeýle hem, ýylyň-ýylyna ýüpek gurçugyny idedip, ýokary netijeler gazanýaryn. Elbetde, öz aýdyşyňyz ýaly, maşgala agzalaryňyz bilen agzybirlik bilen çekilýän zähmet öz miwesinem berýär. Ynha, ýedi gektar ýere eýeçilik edýän ekeniňiz. Ynha, hormatly Prezidentimiziň gol çeken Karary bilen öz maşgalaňyza degişli ýedi gektar kärende ýeriňizde şu ýyl öndürjek ýokary hasylyňyzdan nesip bolsa geçen ýyllardakylardanam has kän hasyl alyp, has kän girdejiň eýesi bolarsyňyz. Bu bolsa elbetde maşgalanyň maddy ýagdaýyna ilkinji nobatda täsirini ýetirýär. Maşgalaň maddy ýagdaýy bolsa eşretli ýaşaýşymyza, bagtyýar döwranymyza öz goşandyny goşýar. Elbetde, bu zatlaryň ählisiniň aňyrsynda irginsiz zähmetiňem barlygyny aýtmak gerek. Ýaňam aýtşymyz ýaly, täze bir oba hojalyk möwsüminiň bosagasynda dursuňyz. Ynha, söhbetdeşlerimiz, myhmanlarymyzam aýtdylar, geljek aýda nesip bolsa ýurdumyzda gowaça ekişine girişiler. Şol bir wagtyň özünde-de gowaça ekişi bilen, bugdaýyň idegi bilen birlikde ýüpek gurçugyny idetmek möwsümem badalga alar. Bary-ýogy bir aýdan gowrak wagta çekýänligine garamazdan, Örän hysyrdyly iş özüniň berekedinem eçilýär. Ynha, Saýat etrabynyň, ýurdumyzyň beýleki etraplarynyň hojalyklarynda-da şu günlerde ýüpek gurçugyny idetmek möwsümine taýýarlyk işlerem dowam edýär. Şular dogrusynda zähmet çekýän hojalyklaryňyzda alnyp barylýan taýýarlyk işleri barada-da gürrüň beräýseňiz. Daýhan birleşigimizde ýüpek gurçugyny idetmek üçin ähli şertler döredilýär. Şu günki günlerde-de eýýäm ýüpek gurçugyny örüdiljek jaýlaram arassaçylyk işleri geçirilýär. Biz kärendeçilere şo ýüpek gurçugyndan oňat önüm almak üçin ýerlerde ýokary hilli tut nahallary ýetişdirilýär. Bu bolsa möwsümleýin iş ýerlerimizde bökdençsiz ähli işleri talaba laýyk ýola goýulmagyna mümkinçilik döredýär. Hormatly myhmanlarymyz, taryh bize türkmen topragyndaky ýüpekçileriň ýüpek gurçugynyň we piläniň syrlaryny gadymy Hytaýdan öwrenendiklerini gürrüň berýär-de. Biziň döwrümizde ýüpekçilerimiz şeýle bir kämilleşdiler welin, türkmen ýüpekçileriniň yhlasy bilen öndürilen pile, şol pileden alnan ýüpekler, şol ýüpekden dokalan matalar bu gün dünýä döwletlerinde, dünýä bazarynda iň geçginli harytlaryň biri. Hatda ýurdumyzyň eksportynda ýüpek önümlerine aýratyn uly orun degişli diýsegem hakykatdan daş düşmeris. Hatda bu gün ýüpegiň watany Hytaýda, Hytaýyň söwda merkezlerinde hem uzak Türkmenistanda öndürilen ýüpek önümlerine gabat gelmek adaty ýagdaýa öwrülip gitdi. Bu bolsa ýüpekçiligimiziň giň mümkinçilikleriň çygrynda, giň mümkinçilikleriň gurşawynda işleýändigini ýene bir ýola görkezýär. Ynha, şu ýyl pagtanyň we bugdaýyň satyn alyş nyrhlary artdyrylan bolsa, geçen ýyllarda biz Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň başlangyçlary bilen Ýüpekçilik pudagynda-da şeýle özgertmeleriň geçirilendigine şaýat bolduk. Ynha, siz ýüpekçilik bilen, beýleki hojalyk işleri bilen bir hatarda bugdaý meýdanlaryna hem ideg edilýändigini aýtdyňyz. Ýaňy ynha, agronomymyz bize etrapda we welaýatymyzda häzirki wagtda ýetişdirilýän, endigan ösüp boý alýan maýsalara edilýän idegler dogrusynda bize gürrüň berdi. Kärendeçi hökmünde bugdaý bilen bagly işleň jümmüşindäki şol pikirlerimizi, şol gürrüňlerimizi sizem dowam etdiräýseňiz. Bugdaýly atyzlarymyzda, bugdaýly meýdanlarymyzda alnyp barylýan işler dogrusynda we kärendeçilerimiziň täze kabul edilen kararlar bilen bagly aýratyn uly höwes dogrusynda sizdenem eşidäýsek. Dogry belläp geçýäňiz Ageldi, ynha şu günki günlerde hem bugdaýly atyzlarda ösüş suwlary tutulýar, şeýle hem mineral dökünler bilen iýmitlendirilýär. Nesip bolsa Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylymyzda hem bugdaýyň bol hasylyny ýetişdirip, Watanymyzyň gülläp ösmegine öz mynasyp goşandymyzy goşarys. Biz kärendeçiler ýaňy-ýakynda şatlykly habaryň şaýady bolduk. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz pagtanyň, bugdaýyň döwlet tarapyndan satyn alyş nyrhlaryny ýokarlandyrmak barada Karara gol çekdi. Bu bolsa biziň maşgalamyzy, diňe bir biziň maşgalamyzy däl, ähli welaýatymyzyň kärendeçi daýhanlarynyň başyny göge ýetirdi. Biz muňa diýseň begendik, buýsandyk. Sebäbi biziň ene toprakdan alýan hasylymyz birnäçe esse bolup, öz maşgalamyza dolanyp gelýär. Biz muňa örän begendik. Şu pursatda kärendeçi daýhanlar bolup, hormatly Prezidentimize, Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlarymyz çäksizdir. Men öz hoşallygymy goşgy setirleri bilen dowam edesim gelýär. Keremlidir ene toprak, Hyzmat etseň zer öndürer, Ak ýürekden çekseň zähmet, Bol hasyldan ýagar rehnet. Ýurdumyzyň baýlyklary, Pagta, bugdaý, ýüpegim bar, Zähmetime sarpa goýýan, Arkadagly Serdarym bar, Arkadagdan serpaýym bar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Halkymyzyň bagtyýarlygyna, nurana geljegine gönükdirilen beýik tutumly işleri hemişe üstünliklere ýaran bolsun! Köp sag boluň! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Hormatly myhmanlar biz siziň ähliňize-de gepleşigimize gatnaşyp, beren gürrüňleriňiz üçin, paýlaşan duýgularyňyz üçin hemmäňize hoşallyk bildirýäs. Şeýle buýsançly sözler, Şeýle alkyşnamalar, şeýle ýürek sözleri, hoşallyklar oba hojalyk ulgamyna dahylly ildeşlerimiziň her biriniň gursagyndan çogup çykýar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda durmuşa geçirýän oba hojalyk özgertmeleri, bir söz bilen aýdylanda, biziň daýhanlarymyza, biziň maldarlarymyza, oba hojalyk ulgamynyň ähli wekillerine eşretli durmuşy bagyşlaýar. Şeýle döredilýän ýeňillikler bu iri, bu uly ulgamyň her bir pudagynda bar. Şol mümkinçilikleriň saýasynda bolsa bu gün ýurdumyzyň oba hojalyk ulgamy barha gülleýär, barha ösýär, barha berkeýär. Gepleşigimiziň ahyrynda il-günümize şeýle eşretli durmuşy bagyşlaýan Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimize tüýs ýüregimizden sagbolsunymyzy aýdýarys. Döwletli Diýarymyzda türkmen halkynyň Milli Lideri. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli işleri mundan beýlägem rowaçlyklara beslensin! Hormatly adamlar, Altyn asyr Türkmenistan teleradio ýaýlymynda Lebap welaýat häkimligi tarapyndan taýýarlanan syýasy gepleşigimiziňem ahyryna gelip ýetdik. Gepleşigi Lebap welaýat Türkmen Gündogary gazetiniň bölüm redaktory Agageldi Salmazow alyp bardy. Hoş, sag boluň! Hormatly ildeşler! Türkmen gaz döwlet konserniniň Türkmen gaz üpjünçilik birleşigi sizi tebigy gaz bilen bagly döräp biläýjek dürli heläkçiliklerden goramaklyk üçin şulary ýatladýar, Ýaşaýyş, edara jaýlarynda Gaz bilen işleýän enjamlaryň oturdylan otagynyň penjiresinde otagyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözi bolmaly. Gazy ýakmak üçin öňürti otluçöpi ýakyp, ony gaz ýanýan ojagyna eltmeli. Diňe şondan soň özüne gerek nurbaty açmaly. Muny tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Niýetlenmedik maksatlar üçin ýa-da öýüň içini gyzdyrmak ýaly ýagdaýlarda gaz enjamlaryny ulanmak gadagan edilýär. Düzgün bozulsa, adamyň saglygyna we janyna howp salýar. Gazyň syzmaklygyny diňe sabyn köpürjegi bilen anyklamak bolar. Merkezi ýyladyş ulgamly köp gatly ýaşaýyş jaýlarynda gaz bilen ýyladylýan enjamlardan peýdalanmak düýbünden gadagan edilýär. Gazyň ysy duýlandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly nol dört belgä habar beriň. Gaz enjamy ulanylandan soň gaz geçirijiniň nurbatyny hökman ýapmaly. Otagyň içinde gazyň ysy duýulanda, gazyň syzmasyny ýüze çykarmak üçin açyk otdan peýdalanmak gadagan edilýär. Açyk ot bilen barlanylsa, partlama ýa-da ýangyn emele gelip bilýär. Gaz enjamlary gurnalan otaglarda ýatmak, dynç almak gadagan edilýär. Ýanan gazyň galyndysy siziň zäherlenmegiňize sebäp bolup biler. Gaz enjamlaryň bejeriş-abatlaýyş işlerini özbaşdak geçirmek gadagandyr. Eger-de talap bozulsa, betbagtçylyga getirip bilýändigini ýatdan çykarmaly däldir. Gaz enjamlaryny iş ýagdaýynda gözegçiliksiz galdyrmak we gaz enjamynyň ojagynyň üstüne suwuklygyň dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Suwuklyk dökülende, gaz ojagynda ýanýan ot öçüp, gazyň otaga ýaýramagy howply ýagdaýlary döretmegi mümkin. Mähriban watandaşlar! Döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýangyjy tygşytly we howpsuz ulanalyň! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Alym Arkadagymyzyň başlangyjy bilen öňe sürlen we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen alnyp barylýan sanly ykdysadyýeti ösdürmek konsepsiýasyndan ugur alnyp döredilen Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy Türkmenistanda ilkinji iri innowasion kompýuter enjamlaryny öndüriji kärhanalaryň biridir. Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy türkmenistanlylaryň millionlarçasyny elýeter, döwrebap kompýuter we ykjam smart enjamlaryny edinmäge ýardam berýän milli kärhanadyr. Bu kärhana 2018-nji ýylda Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen işe başlady. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy ýurdumyzda kompýuter tehnikalaryny öndürmekde işe girişmek bilen, eýýäm bir ýylyň dowamynda, ýagny 2019-njy ýylda birinji synpa okuwa gidýän ýurdumyzyň ähli körpeleri hormatly Arkadagymyzyň adyndan ilkinji gezek gowşurylan daşary ýurt kompaniýalarynyň öndürýän önümleriniň ornuny tutýan milli brendimiz okuwçy noutbuk kompýuteri bilen doly üpjün edildi. Arkadag şäheri, bagtyýarlygyň şäheri, ýurdumyzyň iň döwrebap täze şäheri, ekologiýa tämizligi bilen bilelikde iň ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylan şäheri hökmünde taryha girdi. Şäherdäki onlarça edara-kärhanalara iki müňe golaý kompýuter enjamlary, dürli ölçegdäki monitorlar we barkod enjamlary Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy tarapyndan üstünlikli ornaşdyryldy. Ýurdumyzyň birinji synpa barýan ähli okuwçylary bilen bilelikde Arkadag şäheriniň bagtyýar nesillerine Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň täze önümçiligine degişli bolan bilimli noutbuk kompýuterleri sowgat berilýär. Interaktiw paneller, bilim ulgamynyň hünärmenleri bilen bilelikde taýýarlanylýan ýokary okuw mekdepleri üçin hem elektron gollanmalar, şeýle hem şu ugurda barha kämilleşdirilýän kompýuter önümçiligi bu kärhananyň şu günki tiz durmuşa geçirilýän ähmiýetli taslamalarynyň biri bolup durýar. Milli Liderimiz Gahryman Alym Arkadagymyzyň ylmy tagallalaryna esaslanýan hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan raýatlarymyzyň durmuşynyň has-da gözelleşmegi ugrunda durmuşa geçirilýän işlerine öz saldamly goşandyny goşmak maksady bilen, Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy täze we iň döwrebap enjamlaryny öndürmekde gözleglerini dowam edýär. Mähriban tomaşaçylar! TV Market bu gezek hojalyk harytlarynyň arasynda öz köpdürlüligi bilen tapawutlanýan, has dogrusy, otaglary ýylatmak üçin niýetlenen berk, ykjam, ýelpewaçly pejini size hödürleýär. Bu pejiň gyzgynlyk derejesi iki iş tertibi boýunça işleýär, ýagny birinjisi 1000 watt, ikinjisi bolsa 2000 watt kuwwatlylykda. Şeýle-de termostat sazlaýjyly bolan bu peç howpsuzlyk düzgünlerine doly gabat gelýär hem-de arkaýyn süýşürmek üçin mäkäm tutawajy, iň esasy bolsa amatly bahasy bar. Asyl bahasy 340 manat, eger şu wagt nol bäş 85 belgä nol 20 diýip sms ugratsaňyz, onda bary-ýogy 250 manada satyn alyp bilersiňiz. Mähriban ildeşler, ykjam, owadan, amatly bu peç bilen otaglaryňyzda ýylylyk döretmek isleseňiz, onda bu mümkinçilikden peýdalanyp, sargyt ediň. Mähriban dostlar! Geliň hemmämiz bilelikde sanamagy, harplary ýazmagy hemem kitap okamagy öwreneliň! Hormatly ene-atalar, onuň üçin siz Zehin soraglary atly kitaby satyn alaýmaly. Bäş we alty ýaşly çagalara niýetlenen bu kitaby siz ýurdumyzyň kitap dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Magtymguly Mejnun bolup, gitsem gerek çöl biläni. Messany ýörgünden gaýry ýurtlarda oýnap ösen öz ýurduňdan aýrylma. Gelen aş diýip gelmez turşutmagyn ýüz, Nana mätäç däldir, söze myhmandyr. Magtymguly gongul güle hazan urup solmagynça. Köňül bir beden şahydyr, Her söz köňül hoşundadyr. Sözümi aňlan ýok diýip ümsüm oturma, Jahan giňdir, çendan bilende bardyr. Haý, ne ýaman zatdyr aňlamaz derdi, Jahyllyk derdine derman tapylmaz. Ümsüm otur, halk içinde sözleme, Sözlär bolsaň, söz aslyna ýet ýagşy. Ýatsa-tursa hyýalyndan çykarmaz, Haýsy işe maýyl bolsa adamzat. Essalawmalikim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň diplomatik işgärlerini iberen gutlagy bilen tanyş edýäs. Hormatly Türkmenistanyň diplomatik işgärleri, sizi ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýan. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy şygary astynda geçýän 2024-nji ýylda Türkmenistanyň halkara abraýyny we oňyn täsirini güýçlendirmek üçin döwletimiziň diplomatik gullugynyň işgärleriniň öňünde goýlan belent wezipeleri talabalaýyk ýerine ýetirmek ugrunda yhlas bilen zähmet çekiljekdigine ynanýan. Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany bilen 2009-njy ýylyň on sekizinji fewralynda täze hünär baýramynyň, Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň gününiň döredilmegi möhüm ähmiýetli waka boldy. Munuň özi Türkmenistanyň daşary syýasat ugruny amala aşyrmaga uly ähmiýet berýändigini, biziň açyklygymyzy we hyzmatdaşlyga taýýardygymyzy ýurdumyzda we bütin dünýäde aýdyňlygy bilen görkezdi. Halkara giňişliginde döwletimiziň bähbitlerini öňe sürmek we goramak boýunça örän möhüm gural hökmünde diplomatiýanyň ornunyň ykrar edilýändigini tassyklady. Türkmen diplomatiýasy şu ýyllaryň içinde işgärler we iş alyp barmak babatda berkedi we bu ugurda baý tejribe, bilim toplady. iş usullaryny we endiklerini kämilleşdirdi. Häzirki wagtda diplomatik gullugymyz döwlet gurluşynyň aýrylmaz bölegi bolmak bilen, Türkmenistanyň parahatçylygyny, howpsuzlygyny üpjün etmekde, içerki ösüş, dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk we beýleki döwletler bilen hyzmatdaşlyk etmek üçin amatly şertleri döretmekde we iri möçberli syýasy, ykdysady, ekologik, azyk we köp sanly beýleki meseleleri çözmekde örän möhüm wezipeleri ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň döredilmeginde we berkidilmeginde, onuň mümkinçilikleriniň açylmagynda, geografiýasynyň we iş ugurlarynyň giňeldilmeginde türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Mälikgulyýewiç Berdimuhamedowyň uly hyzmatlarynyň bardygam gürrüňsizdir. Onuň täzeçe başlangyçlary häzirki zaman halkara gün tertibini diňe bir möhüm oý-pikirler we täze garaýyşlar bilen baýlaşdyrmak bilen çäklenmedi. Bu başlangyçlar türkmen diplomatiýasyna hyzmatdaşlyk etmekde döredijilikli, netijeli çemeleşmeleri durmuşa geçirmek, möhüm ugurlar boýunça ynanyşykly gatnaşyklar we gepleşikler üçin köptaraplaýyn ählumumy we sebit binýatlaryny kemala getirmekde goşmaça gurallary we usullary döretdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dünýäde diplomatik taýdan gatnaşmagynyň giňeldilmegi, şeýle-de Daşary işler ministrliginiň hünärmenleriniň taýýarlanmagy we berkidilmegi boýunça möhüm çözgütler kabul edildi. Şu döwürde biziň ilçihanalarymyzyň, konsullyklarymyzyň we halkara guramalarynyň ýanyndaky wekilhanalarymyzyň sany iki esse diýen ýaly köpeldi. Halkara hyzmatdaşlygynda Türkmenistanyň uzakmöhletleýin geljegini göz öňünde tutup, ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasynyň yzygiderligini üpjün etmek barada alada edip, doly derejeli halkara diplomatik mekdebini döretmek maksady bilen, ýurdumyzda Halkara gatnaşyklar instituty döredildi. Bu okuw mekdebi biziň daşary syýasat gullugymyz üçin hünärmenleri taýýarlamakda esasy merkez bolup durýar. Döwletimiz tarapyndan Daşary işler ministrliginiň we daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik edaralarynyň doly derejede iş alyp barmagyny üpjün etmek üçin maliýe, maddy-tehniki we beýleki meseleler yzygiderli esasda çözülýär. Olaryň işiniň guramaçylyk, hukuk we beýleki ugurlaryna uly üns berilýär. Bu iş hemişe döwletimiziň ýolbaşçylarynyň üns merkezinde bolar. Hormatly diplomatik işgärleri! Şu gün biz Türkmenistanyň daşary syýasatynyň we diplomatiýasynyň halkara syýasatynda möhüm ornunyň bardygyny, häzirki zaman gün tertibini emele getirmekde oňyn täsir edýändigini, abraýdan we hyzmatdaşlarynyň ykrar etmeginden peýdalanýandygyny doly esasda aýdyp bileris. Muny Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 25 sany Rezolýusiýasynyň biragyzdan goldaw tapmagy aýdyň tassyklaýar. Halkara bileleşiginiň jogapkärli agzasy hökmünde Türkmenistan häzirki zamanyň möhüm meselelerini çözmek üçin anyk ädimleriň zerurdygyna we möhümdigine düşünip, Baş Assambleýanyň 78-nji mejlisinde birnäçe başlangyçlar bilen çykyş etdi. Olaryň hatarynda Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda ählumumy howpsuzlyk strategiýasyny emele getirmek baradaky teklip, durnukly ösüş, ekologiýa, energetika we ulag ulgamlarynda halkara hyzmatdaşlygy babatda birnäçe başlangyçlar bar. Merkezi Aziýada doly derejede sebit hyzmatdaşlygy üçin şertleri döretmek Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunda ileri tutulýan maksat bolup durýar. Türkmenistanyň bu ugurda-da uzakmöhletleýin strategik geljekde özara gatnaşyklaryň usullaryny we binýadyny emele getirip, taryhyň umumylygy we geljekki maksatlaryň esasynda bu garaýyşlara bir bitewülikde seredip, sebit gatnaşyklarynyň esaslaryny döredip we berkidip, öňdengörüjilikli çemeleşmäni görkezýändigini aýtmak gerek. Bu ugurda uly üstünlikler gazanyldy. Biz mundan birnäçe ýyl öň Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Merkezi Aziýanyň döwlet Baştutanlarynyň Konsultatiw duşuşygynyň çäklerinde özara hyzmatdaşlygyň bäştaraplaýyn usulynyň döredilendigini buýsanç bilen aýdyp bileris. Bu duşuşyklarda möhüm meseleler çözülýär we goňşy ýurtlaryň özara hyzmatdaşlygynyň strategik ugurlary kesgitlenýär. Merkezi Aziýa döwletleriniň ählisiniň gollamagynda 2007-nji ýylda hut Bitarap Türkmenistanyň paýtagtynda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkezi döredildi. Häzirki döwürde bu merkez sebitde halkara howpsuzlygyny dörediji tagalalary, şu ýerde Durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmak babatda wajyp we zerur işleri ýerine ýetirýär. Sebitde parahatçylygy, hoşniýetli goňşuçylygy, hyzmatdaşlygy we ösüşi üpjün etmek Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň esasy maksady boldy we şeýle bolmagyna galýar. Bu bolsa biziň ýurdumyzyň häzirki zaman dünýä gurluşynyň durnuklygyna goşýan goşandynyň esaslarynyň biri bolup durýar. Hormatly diplomatik işgärleri, häzirki döwürde diplomatik gullugynyň orny we ähmiýeti ýokarlanýar. Ol adamzadyň ösüşinde halkara gatnaşyklaryny möhüm şerte öwürmäge, şeýlelik bilen, her bir ýurda dünýä ulgamynda mynasyp deňhukukly orun almaga, halklaryň abadançylygyna kömek etmäge, parahatçylyga we ynanyşykly gatnaşyklara ýardam bermäge gönükdirilendir. Munuň özi türkmen diplomatiýasyna-da doly derejede degişlidir. Bu bolsa sizden, türkmen diplomatlaryndan watansöýüjiligi hem-de mukaddes Watanymyza wepadarlygy, ýokary hünär ussatlygyny, bilimi we aň-düşünjeliligi, Türkmenistanyň bähbitlerini goramakda aýgytlylygy talap edýär. Siziň öz öňüňizde goýlan ähli wezipeleri ýerine ýetirjekdigiňize we geljekde diplomatik işgär diýen belent ady abraý bilen göterjekdigiňize, halkara giňişliginde döwletimize mynasyp we başarnykly wekilçilik etjekdigiňize berk ynanýan. Size alyp barýan işleriňiz üçin minnetdarlyk bildirip, hünär baýramyňyz bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň ähliňize berk jan saglygyny, abadançylygy we täze uly üstünlikleri arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Şu gün milli ykdysadyýetimiziň pudaklarynda geçirilen maslahatlarda Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine bagyşlanan mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna garaldy. Olaryň dowamynda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy we öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň ugurlary kesgitlenildi. Mejlisiň ýolbaşçylarynyň hem-de deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýewi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýetiň ýokary ösüş depginleriniň üpjün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň möçberli özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen baglanyşykly meselelere üns berildi. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň kanunçylygyny döwrüň talaplaryna görä kämilleşdirmegi dowam etmek boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň çäklerinde maslahatyň dowamynda täze kanunlaryň ýurdumyzy depginli ösdürmäge, kabul edilen maksatnamalary üstünlikli amala aşyrmaga, halkymyzyň hal-ýagdaýyny yzygiderli gowulandyrmaga ýardam berjekdigi bellendi. Daşary işler ministrliginde geçirilen maslahatyň dowamynda şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine garaldy. Şeýle-de ýurdumyzyň daşary syýasat edarasynyň ýolbaşçylarynyň hem-de düzümleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatyň dowamynda öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň öňde boljak birnäçe halkara çäreleriniň geçirilmegine, olaryň guramaçylyk derejesine aýratyn üns bermek boýunça beren görkezmelerini ýerine ýetirmegiň ugurlaryna garaldy. Bellenişi ýaly, Garaşsyz döwletimiziň daşary syýasaty ozalkysy ýaly bitaraplyk, parahatçylygy söýmek, hoşniýetli goňşuçylyk we özara bähbitli hyzmatdaşlyk ýörelgelerine berk eýermek arkaly amala aşyrylýar. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, ynanyşmak, hoşniýetli goňşuçylyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly üns berýändigi barada aýdylyp, bu işleri mundan beýläk-de netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durlup geçildi. Ýurdumyzyň ykdysadyýet we maliýe toplumynyň ähli düzümleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar aýynda amala aşyrylan işleriň netijeleri boýunça kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Oň dowamynda ata Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny we bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmak, milli ykdysadyýetimiziň esasy ulgamlarynyň we pudaklarynyň durnukly ösüşini üpjün etmek meseleleriniň ähmiýetliligi bellendi. Maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasynda 2024-nji ýyl üçin bellenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin degişli işleri alyp barmagyň möhümdigi barada beren tabşyryklaryna laýyklykda, jemi içerki önümiň ösüş depginini durnukly saklamak, pudaklary sazlaşykly ösdürmek meseleleriniň möhüm wezipe hökmünde kesgitlenendigi nygtaldy. Ýangyç-energetika toplumyna geçirilen maslahatda Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada pikir alyşmalar boldy. Oň dowamynda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan çykyşlar diňlendi. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda tebigy gazyň we nebitiň çykarylýan möçberlerini artdyrmak, önümçilik desgalaryny işjeň ýagdaýda saklamak üçin toplumlaýyn çäreleri geçirmek boýunça beren tabşyryklarynyň ähmiýetliligi barada aýdyp, maslahatda çykyş edenler bu babatda geologiýa-gözleg we buraw işleriniň netijeliligini ýokarlandyrmagyň zerurdygyny bellediler. Gurluşyk, energetika we senagat önümçiligi toplumynda geçirilen maslahatda ulgamda alnyp barylýan işleriň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagy ykdysadyýetiň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmegine-de ähmiýetliligi barada pikir alyşmalar boldy. Hormatly Prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde gurluşyk we senagat toplumynyň kärhanalarynyň doly kuwwatynda işledilmegi ilaty we kärhanalary elektrik energiýasy bilen durnukly üpjün etmek, eksport edilýän harytlaryň möçberlerini artdyrmak, täze ýollary gurmak we ozal bar bolanlarynyň durkuny täzelemek boýunça beren tabşyryklaryna aýratyn ähmiýet berildi. Şeýle-de döwlet Baştutanymyzyň şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi göz öňünde tutulýan iri önümçilik hem-de durmuş maksatly binalaryň hem-de desgalaryň gurluşygynyň bellenen möhletlerde ýokary hilli tamamlanmagy bilen baglanyşykly beren görkezmelerini ýerine ýetirmegiň möhüm ugurlary kesgitlendi. Geçirilen maslahatda ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň işiniň netijeliligini ýokarlandyrmak, pudagyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak boýunça berlen tabşyryklary doly derejede amala aşyrmagyň wajypdygy bellendi. Medeniýet, sungat, döredijilik, habar beriş serişdeleri ulgamynyň ýolbaşçylarynyň hem-de hünärmenleriniň maslahatynda hormatly Prezidentimiziň şu ýylyň ýanwar aýynda alnyp barlan işleriň jemlerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreleri kesgitlemek bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiziň medeniýet ulgamynyň işini döwrüň talaplaryna laýyk guramak, kitaphanalaryň, medeniýet öýleriniň kadaly işlemegini üpjün etmek babatda beren görkezmeleriniň hem-de milli taryhy-medeni mirasyň desgalaryny aýawly saklamak boýunça beren tabşyryklarynyň ähmiýetine üns berildi. Maslahatda çykyş edenler täze taryhy eýýamda degişli düzümleriň öňünde goýlan wezipeleriň wajypdygy barada aýdyp, häzirki döwürde ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleri dabaralandyrmak, baýramçylyk çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek meselelerine üns berildi. Çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmek ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Ýurdumyzyň söwda, dokma we hyzmatlar, şeýle-de telekeçilik toplumyna geçirilen maslahatda toplumyň ähli düzümleriniň işini mundan beýläk-de sazlaşykly ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň bazarlaryna we söwda nokatlaryna halkyň sarp edýän harytlarynyň üpjünçiligini hem-de nyrhlaryny hemişe gözegçilikde saklamak boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şunda döwlet Baştutanymyzyň belleýşi ýaly, ilaty ýokary hilli azyk harytlary bilen kadaly üpjün etmek üçin degişli çäreleri durmuşa geçirmegi dowam etmek wajyp bolup durýar. Şeýle-de dokma kärhanalarynyň işini döwrüň talabyna görä ýola goýmagyň möhümdigi bellendi. Ýurdumyzyň oba senagat toplumynda geçirilen maslahatda öňde goýlan wezipeleriň ugurlaryna garaldy. Oň dowamynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň durmuş-ykdysady ösüşinde şu ýylyň ýanwar aýynda gazanylan netijelerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berjaý etmek baradaky meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle-de, bugdaý ekilen meýdanlarda ideg etmek işleri, gowaça ekiljek meýdanlarda ýerleri ýaz möwsümine taýýarlamak, ulanyljak ähli oba hojalyk tehnikalaryny we gurallaryny abatlap, möwsüme taýýar etmek boýunça işler geçirilýär. Şunuň bilen baglylykda, maldarçylygy ösdürmek, mallaryň baş sanyny artdyrmak, şeýle-de olary dok we ýyly gyşlatmak üçin ähli tagallalar edilýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tabşyrygyna laýyklykda ýurdumyzda suw üpjünçilik ulgamyny döwrebaplaşdyrmak boýunça kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň ugurlaryna garaldy. Şeýle-de ýurdumyzda maldarçylygy ösdürmek boýunça ýerine ýetirmeli işler kesgitlendi. Bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmaklygyna geçirilen maslahatda Döwlet Baştutanymyzyň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde kesgitlän wezipelerini amala aşyrmagyň ugurlaryna garaldy. Maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň ylym, bilim, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň işini talaba laýyk ýola goýmak, bilim edaralarynda ýaşlara döwrebap ylym-bilim bermek, ösüp gelýän nesilleri watançylyk, zähmetsöýerlik, ýokary ahlaklylyk ruhunda terbiýelemek işlerini yzygiderli geçirmek boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şunuň bilen baglylykda, ulgama degişli täze desgalaryň gurluşygyny, olaryň ýokary hünärli işgärler bilen üpjünçiligini hemişe gözegçilikde saklamagyň wajypdygyna üns berildi. Milli saglygy goraýyş ulgamynyň işini yzygiderli kämilleşdirmek, lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesini we hilini ýokarlandyrmak, pudaga häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak meseleleriniň ähmiýetliligi nygtaldy. Şeýle-de häzirki döwürde ýurdumyzyň ylym-bilim ulgamyna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmek meseleleriniň möhüm talap bolup durýandygy barada aýdyldy. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzda köpçülikleýin bedenterbiýe-sagaldyş hereketini hem-de ýokary netijeli sporty ösdürmek wezipeleriniň ähmiýetliligi barada nygtaldy. Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginde geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleriň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmegine-de ähmiýetliligi bellenildi. Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýolagçy we ýük dolanyşygynyň möçberini artdyrmak, üstaşyr hem-de halkara ýük gatnawlaryny has-da giňeltmek üçin degişli işleri alyp barmak boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly Prezidentimiziň tabşyrygyna laýyklykda, agentlikleriň işini döwrüň talabyna laýyk derejede guramak we kämilleşdirmek, olaryň önümçilik kuwwatlyklaryna täzeçil usullary ornaşdyrmak, degişli ugurlarda halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berildi. Umuman, Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanan mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlary boýunça guralan maslahatlarda çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklarynyň degişli derejede amala aşyrmak ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň geçen ýylyň netijelerine bagyşlanyp, dokuzynjy fewralda geçirilen giňişleýin mejlisinde kabul edilen çözgütler hem-de hormatly Prezidentimiziň beren tabşyryklaryndan gelip çykýan wezipeler dogrusynda Lebap hem-de Mary welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişleýin durlup geçildi. Şol maslahatlarda geçen ýylda gazanylan zähmet görkezijilerine seljerme berildi. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şu ýyl üçin öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesgitlenildi. Hormatly Prezidentimiziň 2023-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň jemleri boýunça geçirilen ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde döwletimizi mundan beýläk-de gülledip ösdürmekde, ähli pudaklaryň öňünde goýan anyk wezipelerini durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly ýurdumyzyň Lebap hem-de Mary welaýat häkimliklerinde geçirilen maslahatlar işjeňligi bilen tapawutlandy. Maslahatlara welaýat häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, etraplaryň, şäherleriň häkimleri, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary, welaýat halk maslahatlarynyň agzalary, syýasy-jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, oba-senagat toplumynyň, edara-kärhanalaryň hem-de saglyk, medeniýet, bilim we sport ulgamynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Olaryň gün tertibine esasan geçen ýylda edilen işleriň jemleri we 2024-nji ýylda bi welaýatlaryň ykdysady taýdan ähli ugurlar boýunça öňde durýan wezipeleri ara alnyp maslahatlaşyldy. Maslahatlardaky çykyşlarda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy ykdysady taýdan ösdürmek boýunça öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek, önüm öndürijileri ykdysady taýdan höweslendirmek barada beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmekde degişli ýolbaşçylaryň ýerine ýetirmeli işleri kesgitlendi. Oba hojalyk we azyk önümleriniň öndürilişini artdyrmak, suwy tygşytly ulanmak, ýüpekçiligi ösdürmek, ýaz meýdan işleriniň depgini güýçlendirmek, maldarçylyk pudagynyň düşewüntliligini artdyrmak şu günüň esasy wezipeleriniň biridir diýlip maslahatlarda nygtaldy. Şeýle-de bu maslahatlarda Milli oba maksatnamasynyň çäklerinde welaýatlarda alnyp barylýan medeni-durmuş maksatly binalaryň, desgalaryň hiline berk gözegçiligi ýola goýmak we bu gurluşyklaryň öz möhletinde tamamlanmagy üçin ähli zerur çäreleri görmek barada-da degişli ýolbaşçylara tabşyryklar berildi. Maslahatlarda welaýatlaryň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş derejeleri hakynda yzygiderli alada etmek, ilatyň tebigy gaz, suw we elektrik energiýasy bilen üznüksiz üpjün edilmegi baradaky derwaýys meseleler dogrusynda-da aýratyn nygtalyp geçildi. Maslahatlaryň dowamynda saglyk, bilim, medeniýet we sport ulgamlarynda amala aşyrylýan işler, ynsan saglygyny goramakda, ýaşlara berilýän bilimi-terbiýäni kämilleşdirmekde, ösüp gelýän ýaşlaryň sagdyn bedenli adamlar bolup ýetişmeklerini gazanmakda ýerine ýetirilmeli işler hem ara alnyp maslahatlaşyldy. Bu maslahatlarda welaýatlaryň oba hojalyk pudagynda ýerine ýetirilen işlere-de seljerme berildi. Bu ugurlarda gazanylan oňyn netijeler hakynda giňişleýin durlup geçildi. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tabşyryklaryna laýyklykda, Lebap hem-de Mary welaýatlaryny durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek, oba hojalyk pudagyny ýokary götermek, azyklyk ekin bolan bugdaýlara edilýän hyzmaty agrotehnikanyň kadalaryna laýyk alyp barmak, şu ýylyň pagta hasylynyň düýbüni tutmak işleriniň netijeliligini gazanmak we ýazky gowaça ekişine ykjam taýýarlyk görmek, oba hojalyk tehnikalaryny ýerlikli ulanmak, bagçylyk pudagyny ösdürmek ýaly möhüm meselelere-de maslahatlara gatnaşanlaryň ünsi çekildi. Geçen ýylyň dowamynda alnyp barylan işleriň jemlerine bagyşlanan bu maslahatlarda ähli ugurlarda öňde goýlan wezipeler we olary çözmegiň anyk ýollary kesgitlenildi. Maslahatlarda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli geçirilen çäreler işjeň häsiýete beslendi. Hormatly Prezidentimiziň oňyn daşary syýasaty netijesinde ýurdumyzyň halkara abraýynyň barha ýokarlanýandygyny çärelerde aýratyn nygtaldy. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň, Daşary işler ministrliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Halkara gatnaşyklary institutynyň bilelikde geçiren baýramçylyk dabarasy Türkmenistanyň diplomatiýasy, taryhy, häzirki döwri we geljegi diýlip atlandyryldy. Ýurdumyz hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda durmuşa geçirilýän netijeli hyzmatdaşlyk ugruna berk eýermek bilen, ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn görnüşde dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk we netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýär. Halkara derejesinde yzygiderli geçirilýän duşuşyklaryň, çäreleriň Türkmenistanyň we dünýäniň beýleki ýurtlarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary we özara bähbitli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga gönükdirilendigini çykyş edenler aýratyn bellediler. Halkara ynsanperwer ylymlar we ösüş uniwersitetinde geçirilen çäreler ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň hünär baýramçylygyna bagyşlandy. Birleşen Milletler Guramasy we beýleki halkara guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek Türkmenistanyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Şundan ugur alyp, hormatly Prezidentimiziň öňe süren başlangyçlaryny durmuşa geçirmegiň çäklerinde ýurdumyz dürli köptaraplaýyn halkara çärelere işjeň gatnaşýar. Çykyş edenler ata-babalarymyzdan miras galan däp-dessurlarymyzyň esasynda mynasyp nesilleri terbiýeläp ýetişdirmekde hormatly Prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatynyň çäklerinde ähli mümkinçilikleriň we şertleriň döredilýändigi, häzirki döwürde ýurdumyzyň geljegi bolan ýaşlara ählitaraplaýyn goldaw berilýändigi barada nygtap geçdiler. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Demokratik partiýanyň Syýasy Geňeşiniň, Bilim ministrliginiň bilelikde guramaklarynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan, parahatçylygy we durnuklylygy üpjün etmek ýoly bilen atly baýramçylyk duşuşygy geçirildi. Maslahata gatnaşanlar we onda çykyş edenler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy we hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda türkmen diplomatiýasynyň parahatçylyk söýüjilikli ýörelgeleri öz gözbaşyny ençeme asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýar hem-de merdana halkymyzyň baý mirasyna we milli däp-dessurlaryna esaslanyp, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda aýratyn ähmiýete eýe bolýar diýip bellediler. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Milli diplomatiýanyň ösüş ýolunda türkmen ýaşlarynyň orny atly duşuşyk Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hem-de Bilim ministrligi tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy ýörelgeleri ählumumy we sebit derejesindäki meseleleň parahatçylykly, syýasy-diplomatik serişdeler arkaly çözülmegine esaslanýar. Bu ýörelge abadançylygyň üpjün edilmegine, halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky netijeli ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn gatnaşyklaryň saklanmagyna, medeniýetleriň ýakynlaşmagyna gönükdirilendir. Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň 2022-nji, 2028-nji ýyllar üçin Konsepsiýasynda türkmen Bitaraplygynyň hoşniýetli, özara bähbitli, parahatçylyk söýüjilikli we döredijilikli ýörelgeleri öz aýdyň beýanyny tapýar. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Medeni diplomatiýanyň halklary jebisleşdirmekdäki tutýan orny atly aýdym-sazly maslahat Arkadag şäheriniň häkimliginiň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Arkadag şäheri birleşmesiniň guramagynda geçirildi. Şanly sene mynasybetli geçirilen çärelerde döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize we Gahryman Arkadagymyza hoşallyk sözleri aýdyldy. Ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli geçirilen sport bäsleşikleri üstünliklere beslendi. Sportuň dürli ugurlary boýunça ýaýbaňlandyrylan ýaryşlar örän netijeli boldy. Şanly sene mynasybetli geçirilen ýaryş gyzykly duşuşyklardan ybarat boldy. Türkmenistanda işleýän daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň, halkara guramalaryň toparlarynyň arasyndaky bäsleşikler çekeleşli häsiýeti bilen tapawutlandy. Her bir duşuşyk toparlaryň ýeňşe bolan yhlasyny aýdyň görkezdi. Baýramçylyk çäreleriniň özboluşly bezegine öwrülen ýaryş ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgesiniň dabaralanýandygyny äşgär etdi. Gyzykly ýaryşlarda hoşniýetli gatnaşyklara ygrarly ýurdumyzyň ýörelgeleri aýdyň duýuldy. Bedenterbiýäni we sporty ösdürmek babatdaky milli syýasat nusgalyk häsiýetlidir. Bu syýasat halkymyzyň saglygyny berkitmäge, berk bedenli we ruhy taýdan sagdyn ýaş nesli ýetişdirmäge, olimpiýa hereketini köpçülikleýin we giňden ornaşdyrmaga gönükdirilendir. Häzirki döwürde türkmen sportunda uly üstünlikleriň gazanylmagy Bitarap döwletimiziň ýöredýän açyk gapylar syýasatynyň, alnyp barylýan ýadawsyz işleriň we milli sporty ösdürmäge ägirt uly üns berilýändiginiň we jemgyýetimiziň ählumumy goldawynyň netijesidir. Sport bäsleşikleri dostlukly, hoşniýetli gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam edýär. Gyzykly häsiýeti bilen tapawutlanan sport bäsleşikleri baýramçylyk çärelerine özboluşly öwüşgin berdi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda on ýedinji fewralda saat ýigrimiden on sekizinji fewralda saat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyşalyň. Balkan welaýatynda bulutly howa bolup, gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günordan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine üç, sekiz gradus sowuk, gündizine üç gradus sowukdan iki gradus çenli maýyl, kenar etraplarynda bolsa noldan bäş gradus çenli sowuk bolar. Ahal welaýatynda bulutly howa bolup, gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine 4-9 gradus, gündizine 1-6 gradus sowuk, günorta-gündogar etraplarynda bolsa 2 gradsa çenli maýyl bolar. Mary welaýatynda bulutly howa bolup, gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine noldan bäş gradus çenli sowuk, gündizine iki gradus sowukdan üç gradus çenli maýyl bolar. Lebap welaýatynda bulutly howa bolup, az-kem gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine bir alty gradus sowuk, gündizine iki gradus sowukdan üç gradus çenli maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günordan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine. Bäş-on gradus, gündizine noldan bäş gradusa çenli sowuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda bulutly howa bolup, az-kem gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günbatardan tizligi sekuntda on, on üç metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine dört, alty gradus, gündizine iki, dört gradus sowuk bolar. Ýurdumyz boýunça fewral aýynyň on sekizinde magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar! Gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler! Bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleriň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň eziz adamlar. Essalawmaleýkim, hormatly baýramçylyk dabarasyna gatnaşyjylar, gadyrly ýaşlar! Sözümiň başynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy we siziň ähliňizi Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýaryn. Hormatly myhmanlar, gadyrly dabara gatnaşyjylar! Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy esasynda milli senenamamyza girizilen bu baýramçylyk hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň diplomatik korpusynyň işgärleriniň öňünde goýýan uly hormatdan nyşandyr. 2009-njy ýyldan bäri her ýylyň on sekizinji fewraly Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni hökmünde dabaraly ýagdaýda bellenýär. Bu baýramçylygy ýokary ruhubelentlikde geçirmek indi asylly däbe öwrüldi. Şu asylly däbe laýyklykda, şu gün hem Türkmenistanyň Halk Maslahaty, Türkmenistanyň Mejlisi, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň Milli merkezi, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary instituty bilen bilelikde Türkmenistanyň diplomatiýasy, taryhy, häzirki döwür we geljegi atly aýdym-sazly baýramçylyk maslahatymyza siziň ähliňizi hoş gördük. Hormatly adamlar, gadyrly myhmanlar, häzir hem Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli çykyş etmek üçin ilkinji sözi Myrat Garyýew adyndaky Türkmen döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň Stomatologiýa okuw-önümçilik merkeziniň baýry lukman mugallymy, lukmançylyk ylymlaryň kandidaty, Aşgabat şäher Halk Maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy Gurbannazar Ataýewe söz berýäris. Salam hormatly mugallymlar, professorlar, mähriban talyplar! Türkmenistanyň diplomatik güni. bilen siziň hemmäňizi tüýs ýürekden gutlaýan. Mähriban adamlar, hakykatdan-da, mähriban Arkadagymyz ýurt baştutanyna geçeni bäri ýurdumyzy ösdürmek, şu günki bir ajaýyp günde ýaşatmak üçin bir ullakan aladalar etdi. Peder ýoluny dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz işini hakykatdan-da dünýä derejesinde getirip, şunuň ýaly ajaýyp ýurtda ýaşadýar. Mähriban adamlar, men türkmen halkynyň Milli Liderini, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman we mähriban Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin diplomat işgärleriniň hemmesini tüýs ýürekden gutlaýaryn. Mähriban adamlar, men özüm kärim lukman, şonuň üçin hem men lukmançylyk diplomatiýasy barada gysgaça aýdasym gelýär. Hakykatdan-da, il saglygy, ýurt baýlygy diýilýär. Adamynyň saglygy, adamynyň başynyň täji diýilýär. Onda-da Türkmenistanyň Konstitusiýasynda dördünji maddasynda adamynyň mertebesi beýgeldip, iň uly ýurdumyzyň baýlygy adam diýip hasaplanýar. Şonuň üçin hem saglyk barada aýdylanda, bi diplomatiýa iki ýurduň arasynda, bütin dünýäde saglyk ulgamynyň işi barada ullakan işler amala aşyrylýar. Indi hut ýaňy-ýakynda şu ýylyň özünde, 27-nji ýanwarda Gahryman we mähriban Arkadagymyz Germaniýa Federatiw Respublikasynyň işewür adamlary bilen duşuşyk geçirdi. Arkadag şäheriniň häkimi bilen Germaniýa ýurtlarynyň işewür adamlarynyň arasynda uly saglyk ulgamynda ähtnama gol çekdi. Ol ähtnama, ol hakykatdan-da şo taýda Arkadag şäheriniň ikinji tapgyrynda guruljak ýaňky saglyk binalarynyň, onda-da saglyk enjamlary öndürýän binanyň, dermanlyk ösümlikleriniň derman serişdelerini öndürmek klasteriniň ýaňky ulgamy gol çekildi. Oňa-da Arkadagly Gahryman Serdarymyzam şoňa karara gol çekdi. Bi näme diýildigi, mähriban adamlar, bilýäňiz özüňiz Gahryman Arkadagymyz 2009-njy ýyldan eýýäm Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ensiklopediýa ylmy kitaby çapdan çykdy. Ine, şu öten ýylyň 23-nji ýylyň onunjy oktýabrynda Saglyk gününiň hünär baýramy bellenende-de bolsa on bäşinji kitaby biziň elimize gelip gowuşdy. Bi dermanlyk ösümlikleri bütin dünýäde uly gyzyklanma bildirdi. Diňe biziň lukmanlarymyz däl, ol bütin dünýäniň adamlaryna uly gyzyklanma bildirýär. Mähriban adamlar, Gahryman Arkadagymyzam, Arkadagly Gahryman Serdarymyzam ýurdumyzyň saglygy barada uly işler, uly aladalar edilýär. Hut 22-nji ýylda-da Türkmenbaşyda gurlan köpugurly ýedi gatdan ybarat bolan köpugurly hassahananyň açylyp ulanmana berildi. Edil yz ýanynda bolsa Daşoguz welaýatynda 450 orunlyk, 400 orunlyk hassahananyň köpugurly, edil şo günüň özünde-de 150 orunlyk onkologiýa merkeziniň gurlup ulanmana berildi. Şol gurulýan merkezleriň hemmesiniň enjamlary innowasion enjamlar bilen enjamlaşdyrylyp, dünýäniň iň ösen döwletleriniň enjamlary bilen enjamlaşdyryp, olara birnäçe sertifikatlaryň berilmegi bi hakykatdan-da lukmançylyk diplomatiýasynyň biziň ýurdumyzda yzygiderli alnyp barylýandygyny aýdylýar. Gahryman Arkadagymyz ýurt baştugyna geçeni bäri Birleşen Milletler Guramasynda ýigrimden-de gowrak teklipleri öňe sürdi. Şu teklipler bolsa dolulygyna kabul edildi. Bu bolsa biziň diplomatiýamyzyň bütin dünýäde ösýändigini alamatlandyrýan zatlaryň biri bolýar. 2021-nji ýylda Gahryman Arkadagymyz howandarlyga mätäç çagalara hemaýat etmek barada gaznasynyň döredilmegi bi hakykatdan-da çagajyklarymyza şuň ýaly kömek etmek barada gazna. Bu gazna diňe biziň Türkmenistanyň ilaty üçin däl, bütin dünýäde-de Gahryman Arkadagymyz şunuň ýaly howandarlyk işlerini yzygiderli amala aşyrýar. Bu bolsa Owganystan ýurdunda, Türkiýe ýurdunda, Russiýa Federasiýasynda-da şunuň ýaly yzygiderli, hut ýaňy-ýakynda-da Gyrgyzystan ýurdunda-da suwuklandyrylan gazyň iberilmegi, görýäňizmi, mähriban adamlar, Gahryman Arkadagymyz diňe biziň ýurdumyzyň asudalygy, abadanlygy däl, bütin dünýäniň adamzadynyň asuda, abadan ýaşamagy barada birnäçe işleri amala aşyrýar. Men şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýüregimizden çykýan hoşallygymyzy bildirýäris. Goý, olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama-da rowaçlyklara beslensin. Diňleýäniň üçin hem köp sag boluň. Häzir bolsa Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli çykyş etmek üçin indiki söz nobatyny Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň rektory, taryh ylymlaryň kandidaty Jumamyrat Gurbangeldiýewe söz berýäris. Salam hormatly myhmanlar, gadyrly professor mugallymlar, mähriban talyp ýaşlar! Hormatly Prezidentimiziň başlangyjy hem-de döwlet derejesindäki çözgüdi esasynda bellenýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni ýurdumyzyň joşgunly ösýän durmuşynda wajyp wakalaryň hatarynda durýar. Bu baýramçylygyň ýurdumyzda uly şatlyk-şowhun bilen bellenýän seneleriň hataryna goşulmagynda uly nyşan we many-mazmun bar. Türkmen diplomatiýasynyň hünär baýramçylygynyň bellenýän döwrüniň ýurdumyzda giň gerimli täze eýýam we beýik özgertmeleriň amala aşyrylmagyna badalga berilýän döwrüne gabat gelmegi hem türkmen jemgyýetiniň baýramçylyklara beslenýän Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşynyň has belende göterilýändigine şaýatlyk edýär. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, bilşimiz ýaly, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz tarapyndan on bäş ýyl mundan ozal esaslandyrylan bu hünär baýramçylygy Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan parahatçylyk söýüjilikli daşary syýasatyny dabaralandyrýar, köklerini müňýyllyklardan alyp gaýdýan dostluk, ynsanperwerlik we hoşniýetlik goňşuçylyk ýörelgelerimizi has-da rowaçlandyrýar. Türkmen diplomatlarynyň hünär baýramçylygy türkmen diplomatiýasynyň taryhyna ýüzlenmek, ata-babalarymyzdan miras galan parahatçylyk söýüjilikli ýörelgelerimizi geljekki ýaş diplomatlara ýetirmekde, netijede, diplomat üçin iň möhüm zat, hemme zatdan öňürti olarda watansöýüji bolmak duýgusyny terbiýelemekde ajaýyp mümkinçilikdir. Biz şu günki çykyşymyzda Beýik Seljuk imperiýasynyň hökümdary Soltan Sanjaryň syýasy-diplomatik ýörelgeleriniň binýatlyk ähmiýeti hakynda gürrüň etmekçi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gurbanguly Berdimuhamedow daşary syýasatyň üstünlikli amala aşyrylmagynyň we halkara gatnaşyklaryny ösdürmegiň ýaş diplomatlaryň hünär ussatlygyna bagly bolup durýandygyny aýratyn belleýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri ata Watanymyzyň şöhratyny artdyrýan merdana pederlerimiziň döredip, gurup, taryhda öçmejek yz galdyrandyklaryny belläp, döwletiň we jemgyýetiň ösüş esaslaryny, Bitarap Türkmenistanyň içeri we daşary syýasatyny ylmy esasda seljermegiň, halkymyzyň taryhyny, medeni mirasyny hem däp-dessurlaryny wagyz etmegiň wajypdygyny aýratyn nygtaýar. Şu nukdaýnazardan, orta asyryň parahatçylygy gorap saklamagyň tarapdary hökmünde belli bolan Beýik Seljuk imperiýasynyň hökümdary Soltan Sanjaryň diplomatik mirasy aýratyn öwrenilmäge mynasypdyr. Çünki onuň Seljuk döwletiniň daşary syýasatynyň binýatlyk esasyny goýan ýörelgeleri häzirki zaman parahatçylyk medeniýetiniň diplomatiýanyň kemala gelmegine öz täsirini ýetiripdir. Orta asyr awtorlary Soltan Sanjaryň mülkleriniň serhetleriniň Hytaýdan we Gündogar Türküstandan başlap, Ruma, ýagny Wizantiýa, Şama, Müsüre hem-de Hazar deňzinden Ýemene çenli uzalyp gidendigini ýazýarlar. Soltan Sanjaryň hakyky häkimligi Demirgazyk Horasana, Gürgene, Mazenderana, Tabarystana we Reýe ýaýrapdyr. Onuň şeýle bolandygyny soltanyň diwanynda ýöredilen resminamalar tassyklaýar. Şeýle ägirt uly giňişliklerde parahatçylygy üpjün etmek we jemgyýet bitewüligini saklamak hakykat ýüzünde deň-taý bolmadyk döwleti dolandyrmakda, şol sanda daşary syýasat we diplomatiýany alyp barmak sungatynyň ösendigine şaýatlyk edýär. Şu nukdaýnazardan, Beýik Seljuk imperiýasynyň halkara şöhratyny we kuwwatyny üpjün eden binýatlyk ýörelgelere häzirki zaman şertlerinde hem derwaýys bolup durýan binýatlyk ýörelgeleriniň birnäçesine syn bermek wajyp bolup durýar. Parahatçylyk söýüjilik Soltan Sanjaryň daşary syýasatynyň esasy ugur alyş nokadydyr. Ol diňe bir Soltan Sanjaryň däl, eýsem Beýik Seljuk imperiýasynyň daşary syýasatyndaky we diplomatiýasyndaky ilkinji baş binýatlyk ýörelgedir. Bu babatda türkmenleriň söweş tärlerini jikme-jik öwrenmäge ymtylan britan generaly ser Jon Bagot Glapbyň özüniň ençeme ýyllyk tejribesiniň dowamynda toplan seljermeleriniň esasynda türkmenleriň dünýäniň harby sungatynda tutan orny barada ýazan Imperiýanyň taryhy ugry atly kitabynda häzirki zamana parahatçylyk saklamakda hem seljuk imperatorlarynyň parasatly syýasaty gymmatly çeşme bolup biler diýip bellemegi örän üns çekiji ýagdaýdyr. Seljuklar uruşlary ýeňişli tamamlamak bilen birlikde, parahatçylygy utmak sungatyna hem eýe bolmak bilen, diplomatiýada özboluşly seljuk usulyny döretdiler. Gadymy oguz töresiniň binýadynda duran adalatlylyk Soltan Sanjaryň daşary syýasatyndaky ýene bir möhüm ýörelgeleriň biridir. Döwlet işi, hojalyk, salgyt ulgamy bilen baglanyşykly, parahatçylyk we howpsuzlyk baradaky meseleler maslahatda ýa-da umumy ýygnak bolan toýda çözülipdir. Oňa ähli han-begler gatnaşypdyr. Soltan Sanjaryň kakasynyň we atasynyň weziri bolan Nyzamylmülk özüniň Syýasatnama kitabynda, Akyldarlar bir ýere jem bolanda, döwlet üçin iň bir haýyrly çözgüt kabul edilýär diýip ýönelige bellemändir. Sorbonn uniwersitetiniň professory Klod Kaýen seljuklaryň Kiçi Aziýa gelmegi bilen bu sebitde adalatyň ornaşanlygyny, ýagdaýyň durnuklaşandygyny, hatda ýerli hristianlaryň hem bu ýagdaýdan razy bolandyklaryny nygtaýar. Ýene-de şol professor seljuklaryň Kiçi Aziýa gelmegi bilen bu sebitde adalatyň ornaşandygyna hem-de özara medeniýetlere sarpa goýmak syýasatynyň seljuklar tarapyndan Wizantiýa döwletine getirilendigine aýratyn ünsi çekýär. Bitaraplyk we uruş-dawanyň öňüni almagy ileri tutmak Beýik Seljuk imperiýasynyň hökümdary Soltan Sanjaryň daşary syýasatynda hemişe üns beren ýene-de bir binýatlyk ýörelgesi hasaplanýar. Oňa mysallaryň biri-de 1102-nji ýylda diplomatik usullar arkaly Garahanly hökümdary bilen uly söweşiň öňüniň alynmagydyr. Soltan Sanjar Kadyr hany goşundan daşlaşdyrmagy başarýar, netijede serkerdesini ýitirip, ruhdan düşen goşun ýeňilendigini boýun alýar. Şeýlelikde, gylyjyň, gürziniň bitirjek işini diplomatiýa çözüpdir. Munuň özi öz gezeginde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň taryhynda ilkinji gezek Merkezi Aziýada öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň paýtagtymyz Aşgabatda döredilmeginiň taryhy däplerimiz bilen bagly kanunalaýyklygyň berkarar bolandygyny görkezýär. Gahryman Arkadagymyz Parahatçylyk sazy, dostluk-doganlyk sazy atly kitabynda gadym döwürlerde hem öňüni alyş çärelerini ulanmagyň, şol sanda ýumşaklyk bilen öz harby kuwwatyňy görkezmegiň parahatçylygy gorap saklamakda gowy netije berýän, durnuklygy üpjün etmäge ýardam berýän çäre bolup hyzmat edendigini nygtap belleýär. Araçylyk etmek hem-de töwellaçylyk dessury hem seljuklaryň bitaraplyk diplomatiýasynyň möhüm guraly bolup, ol Soltan Sanjar tarapyndan örän ýerlikli ulanylypdyr. Taryhy maglumatlara görä, Soltan Sanjar 1103-nji ýylda Garahanly Sagyr begi we beýleki Garahanly bege garşy uruşdan ýüz öwürmeklige mejbur edýär. Seljuk soltanlary urşa ýol bermezlik maksady bilen garşydaşyna ilçi ýollap, söweşsiz boýun egmek baradaky talapnamalary, ýagny diplomatiýa dilinde aýtsak, ultimatumlary hem ýetiripdirler. Orta asyr taryhçysy Muhammet Ýezdiniň ýazyşy ýaly, seljuklar özara dawanyň, gapma-garşylygyň öňüni almak üçin özara şertnama baglaşmak dessuryny girizýärler. Seljuk soltanlary uruşýan taraplary araçyllyk eden ýagdaýlarynda töwellaçylyk dessuryny ýerlikli ulanypdyrlar. Bu dessuryň berjaý edilmezligi Soltan Sanjaryň döwletiniň dargamagyna getiren iki sany waka, Garahytaýlylar bilen Katwan söweşine hem-de soltanyň özüniň balhly oguzlar tarapyndan ýesir alynmagyna sebäp bolupdyr. Garahytaý hökümdary Ýelýu Daşi seljuklardan we garahanlardan şikaýatçy bolup gelen garlyklaryň tarapyny çalyp, Mawerennahra ýöriş edende Soltan Sanjara hat ýazyp, garlyklaryň günäsiniň ýokdugyny, olaryň günäsiniň geçilip, öňki ýaşaýan ýerlerine gaýtarylmagy üçin rugsat berilmegini sorapdyr. Ynsanperwerlik Soltan Sanjaryň daşary syýasatynda möhüm ýörelgeleriň ýene biri. Ol rehimdarlykdan gözbaş alýan geçirimlik, garşydaşyňy bagyşlap bilmek, onuň ganyny geçmek ýaly rehimdar daşary syýasy ädimlerde ýüze çykýar. Haçan-da tabyn häkim hojaýyna, soltana garşy baş göterende, soltan olara garşy ýöriş edip, olary mugyra getiripdir. Emma halys çenden çykmasalar, soltan öz neberesinden bolan häkimleriň janyna gyýmandyr, olary bagyşlapdyr. Olara toba gelmek üçin puryja beripdir. Ilçi ýollap, olara töwella edipdir. Zerur bolsa, birnäçe sapar hem olaryň günäsini geçipdir. Muňa Soltan Sanjaryň diplomatiýada ulanan geçirmek dessury hem şaýatlyk edýär. Soltan Sanjaryň döwletiň içinde bölünişik döretmek isleýän hökümdarlara garşy birnäçe gezek ýöriş edenem bolsa, olary jezalandyrman, ýene öňki wezipesinde galdyrmagy hem onuň beýik diplomatiýasyndan nyşandyr. Soltan Sanjaryň Bagdat halyflygyny dini bölünişik akymlarynyň süteminden halas edişi, halyflar hem-de beýleki goňşy döwletler bilen garyndaşlyk gatnaşyklaryny saklaýşy, dini agzalalyklaryň öňüni alşy, Gündogary Günbataryň, Günbatary bolsa Gündogaryň çozuşlaryndan goramaga eden synanyşyklary ýaly dünýä we sebit din ähmiýetli hyzmatlary aýratyn üns berilmeli ýagdaýlardyr. Munuň özi seljuk soltanlarynyň häzirki dünýä global wehim bolan terrorçylyk howpunyň ilkinji alamatlarynyň ýaýrap başlan mahalynda ony döredýän sebäpleriň öňüni almazdan sebitde däl, eýsem, döwletiň içinde hem asudalygy, howpsuzlygy ýola goýmagyň mümkin däldigine örän oňat düşünendiklerini aňladýar. Şeýlelikde, Soltan Sanjaryň öz daşary syýasatynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz tarapyndan öňe sürlen howpsuzlygyň bitewüligi we bölünmezligi konsepsiýasynyň ilkinji esaslaryny öz döwründe amal etmäge çalşandygyny göz ýetirmek mümkin. Sanjaryň diplomatiýada ussatlygy, uzak möhlet bolmasa-da, imperiýany öňki beýikligine ýetirdi. Esasy bölegi seljuklaryň gözegçiliginde bolan Beýik Ýüpek ýolunyň ugrundaky halkara söwdasy janlandy. Türkmenler Ýewraziýa kontinentiniň dürli sebitlerini ynsanperwer maksatlar üçin birleşdirmekde öz parahatçylyk söýüjilikli başlangyçlary bilen çykyş edipdirler. Ýokarda aýdylan pikirleri jemlänimizde biz ýönekeý, ýöne wajyp bir hakykata göz ýetirýäs. Beýik türkmen döwletleriniň biri bolan Beýik Seljuk imperiýasynyň daşary syýasatyna we diplomatiýasyna degişli taryhy çeşmelerine esaslanan gymmatly maglumatlar, ýörelgeler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe milli diplomatiýamyzda şu günki günde-de wajyplygyna galýar we olar şu günki günde-de ulanylyp bilner. Pursatdan peýdalanyp, hormatly Prezidentimiziň dünýäde dabaralanýan daşary syýasatyny üstünlikli amala aşyrýan diplomatik gullugyň ähli işgärlerini hünär baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Milli Liderimiziň, Gahryman Arkadagly Serdarymyzyň sebitde hem-de dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy üpjün etmek ugrunda alyp barýan işleriniň mundan beýläk-de rowaçlara beslenmegini arzuw edýäs. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman, ähli tutumly işleriniň beýik rowaçlara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäs. Hormatly baýramçylyk maslahata gatnaşyjylar, çykyş etmek üçin indiki söz nobatyny Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň Milli merkeziniň, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň başlygy Akjemal Durdyýewa söz berýär. Salam hormatly adamlar, hormatly maslahata gatnaşyjylar! Ilki bilen Watanymyzda giňden bellenilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň milli bähbitlerini halkara gatnaşyklar ulgamynda mynasyp üpjün edýän we goraýan ýurdumyzyň Diplomatik gullugynyň işgärleri hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň öňde goýan belent wezipelerini talabalaýyk ýerine ýetirmek ugrunda ýadawsyz we döredijilikli zähmet çekýärler. Diplomatik işgärleriň gününe şeýle uly ähmiýet berilmegi, milli senenamada türkmen diplomatlarynyň hünär baýramçylygynyň peýda bolmagy, munuň özi diplomatik işe, diplomatik gulluga döwletimiz tarapyndan berilýän uly ünsden habar berýär. Şeýle-de türkmen diplomatlaryna, olaryň döwlet Baştutanymyzyň, jemgyýetimiziň we onuň her bir raýatynyň öňündäki ägirt uly jogapkärçiligini ýene-de bir gezek ýatlatýar. Biziň döwletliligimizi we onuň hemişelik daýanjy bolup durýan daşary syýasy diplomatik gullugymyzyň netijeliliginiň mundan beýläk-de ýokarlanmagynyň bähbitlerine hyzmat edýär. Watanymyz üçin watançylyk we buýsanç duýgularynyň artmagyna, türkmen diplomatiýasynyň abraýynyň ýokary göterilmegine ýardam etýär. Hormatly dabara gatnaşyjylar! On sekizinji fewral diňe bir türkmen döwletiniň garaşsyz ösüşiniň taryhyndaky möhüm ähmiýetli waka bolman, eýsem ol şu döwürde geçirilen ýoly seljermek, ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasyny durmuşa geçirilmegiň häzirki tapgyryna baha bermek we onuň geljekki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmak ýaş türkmen diplomatlaryny taýýarlamakda ylmy-nazary, guramaçylyk işlerini, tejribesini seljermek üçin hem täsirli serişde bolup durýar. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni 2008-nji ýyldan Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany bilen döredilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň professor-mugallymlarynyň, talyplarynyň hem baýramçylygydyr. Türkmen diplomatiýasynyň milli mekdebiniň mugallymlarynyň öňünde-de ýurdumyzyň daşary syýasatyny durmuşa geçirmekde diplomatik gullugymyzyň öňünde durýan geljekki türkmen diplomatlaryny taýýarlamak, olaryň hünär ussatlyklaryny yzygiderli ýokarlandyrmak ýaly örän möhüm özboluşly borçlar we wezipeler durýar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar! Hemişelik Bitaraplyk ýörelgesine eýerýän Garaşsyz ýurdumyz Merkezi Aziýa sebitinde, tutuş dünýäde parahatçylygy, abadançylygy, durnuklylygy üpjün etmäge öz mynasyp goşandyny goşup gelýär. Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplyk derejesi Milletler Bileleşigini köp sanly wajyp başlangyçlara ruhlandyrýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň başlangyjy esasynda birnäçe Kararnamalar kabul edildi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň başlangyçlary bilen Garaşsyz ýurdumyz her bir. Teklibiň hakyky manysynyň iş ýüzünde amala aşmagy bilen, onuň gymmatlygynyň artýandygyna, gerekli netijeleri berýändigine berk ynanyp, dialog parahatçylygyň kepili filosofiýalaryny yzygiderli durmuşa geçirýär. Şu döwrüň içinde Merkezi Aziýa döwletleriniň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşyklarynyň, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogynyň formaty berkedi. Dialogyň esasy gymmatlygy hoşniýetli gatnaşyklary ýola goýmak, ýyllaryň dowamynda döredilen medeni we taryhy mirasy goramakdan ybaratdyr. 2020-nji ýylda döredilen Merkezi Aziýa döwletleriniň zenanlarynyň dialogy bu günki gün köptaraplaýyn gender deňligi meseleleriniň öňe sürülmegine zenanlaryň sebitde parahatçylygy we durnuklylygy goldamagyny ösdürmekde köpýyllyk kararlaryň işlenilmegine alyp barýan netijeli sebit platformasyna öwrüldi. Merkezi Aziýa döwletleriniň zenanlarynyň dialogy zenanlaryň diňe sebitde däl, eýsem, dünýäde hyzmatdaşlygy giňeltmäge, parahatçylygy berkitmäge, durnukly ösüşi üpjün etmäge işeňňir gatnaşmaklaryna uly mümkinçilikler döredýär. Türkmenistan özbaşdaklygyna esaslanyp, Bitarap döwlet derejesini üstünlikli goraýar hem-de parahatçylyk işlerine işjeň gatnaşýar. Ýurdumyzyň parahatçylyk söýüjilik syýasatynyň esasynda bitaraplyk, hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklary, birek-birege hormat-sarpa bar. Täze taryhy döwürde-de türkmen diplomatlary döwlet Baştutanymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňdengörüjilikli daşary syýasy strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine saldamly goşantlaryny goşýarlar, Watanymyzyň maddy, ruhy we intellektual kuwwatyny baýlaşdyrýarlar. Pursatdan peýdalanyp, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy hem-de diplomatik gullugynyň ähli işgärlerini türkmen diplomatlarynyň hünär baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyz, peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz ata Watanymyzy, bagtyýar halkymyzy ata-babalarymyzyň parahatçylyk söýüji ýoly bilen öňe, diňe öňe alyp barýar. Bu rowaç ýollarda hormatly Prezidentimize, Milli Liderimize berk jan saglyk, uzak ömür arzuw edýäris. Goý, Bitarap Türkmenistanyň halkara giňişlikdäki abraý-mertebesi hemişe belentde bolsun! Hormatly adamlar, maslahatymyzda çykyş etmek üçin indiki söz nobatyny Türkmenistanyň Döwlet, hukuk we demokratik institutynyň direktory, hukuk ylymlaryň doktory Ýagmyr Nuryfow söz berýär. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, ilki bilen hemmäňizi Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Çünki Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda Birleşen Milletler Guramasy, onuň ýöriteleşdirilen edaralary hem-de beýleki halkara guramalary bilen köpugurly we giň möçberli hyzmatdaşlyk oňyn netijelere beslenýär. Şol oňyn netijeleri gazanmakda diplomatik işgärleriň mynasyp paýy bar. Dünýä döwletleri bilen özara bähbitli ykdysady, syýasy, medeni-ynsanperwer hyzmatdaşlygyň yzygiderli ösýändigi türkmen diplomatlarynyň işleriniň netijeleri bolup durýar. Ynsanperwer daşary we içeri syýasatyň amala aşyrylmagy netijesinde Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanda dünýä jemgyýetçiliginiň hormatyna ýurdumyz mynasyp bolýar. Durnukly ösüşler bilen diňe öňe barýan ýurdumyz dünýewi, hukuk we demokratik döwlet bolup, Milletler Bileleşiginiň işjeň agzasy, Bitaraplyk taglymatynyň mümkinçiliklerini umumadamzat bähbitli işlerde ulanýan döwlet hökmünde dünýäde tanalýar. Ähli ösüşleriň, özgertmeleriň mazmunynyň özeni bolsa parahatçylyk we howpsuzlyk, ynsan bähbitleri we adamyň abadançylygy, adamyň jemgyýetde mynasyp ornuny tapmagy we döredijilik mümkinçiliklerini durmuşa geçirmegi üçin amatly şertleriň döredilmegi ýaly ýörelgelerden ybarat bolup durýar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň tagallalary netijesinde Türkmenistan halkara hukugynyň ösüşine mynasyp goşant goşýar. Onuň şeýledigini Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda kabul eden Kararnamalary doly tassyklaýar. Bu halkara resminamalar dürli wajyp ugurlara halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni gönükdirýär. Esasy Kanunymyzyň ikinji maddasynda Birleşen Milletler Guramasy özüniň Baş Assambleýasynyň 1995-nji ýylyň on ikinji dekabryndaky hem-de 2015-nji ýylyň üçünji iýunyndaky. Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy Rezolýusiýalarynda Türkmenistanyň yglan eden hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny ykrar edýär we goldaýar. Türkmenistanyň bu hukuk ýagdaýyna hormat goýmaga we ony goldamaga, şeýle hem onuň garaşsyzlygyna, özygtyýarlygyna we çäk bitewüligine hormat goýmaga Birleşen Milletler Guramasynyň agzalary bolan döwletleri çagyrýar diýip bellenen. Hormatly maslahata gatnaşyjylar! Ýaňy çykyş edenler hem aýratyn belläp geçdiler, ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň kabul edilen Kararnamalarynyň sany ýigrimden gowrak bolup durýar. Olaryň hatarynda Bitaraplyk boýunça dört sany, ikisi Türkmenistanyň Bitaraplygy hakynda, olary ýaňy agzap geçdik. Şonuň bilen birlikde, Halkara Bitaraplyk güni hakyndaky Kararnamanyň 2020-nji ýylyň ýedinji dekabrynda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy halkara parahatçylygyny, howpsuzlygy saklamakda we pugtalandyrmakda hem-de durnukly ösüş işinde Bitaraplyk syýasatynyň orny atly Kararnamany kabul etdi. Bu halkara resminamalaryň mazmuny Türkmenistanyň Bitaraplyk syýasatynyň dünýäde asudalygy, agzybirligi, parahatçylygy, dost-doganlygy we hoşniýetli goňşuçylygy üpjün etmäge niýetlenendigini şöhlelendirýär. Energetika boýunça üç sany. Olaryň biri geçen 2023-nji ýylyň on dokuzynjy dekabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan kabul edilen Durnukly ösüşi üpjün etmekde ygtybarly we durnukly energetiki birikmesiniň esasy orny atly Kararnamadyr. Ulag ulgamy boýunça sekiz sany Kararnama kabul edildi Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan. Olaryň hatarynda Bütindünýä welosiped güni, durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçülikleýin welosiped sürmegi jemgyýetçilik ulag ulgamyna girizmek hakynda, şeýle-de geçen 2023-nji ýylda kabul edilen Kararnama laýyklykda 26-njy noýabr Bütindünýä durnukly ulag güni diýlip yglan edildi. Öňüni alyş diplomatiýasy boýunça üç sany Kararnama, 2023-nji ýylyň 24-nji fewralynda kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň orny atly Kararnama, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýöriteleşdirilen edaralary bilen meýilnamalaýyn esasda amala aşyrýan netijeli hyzmatdaşlygyny tassyklaýar. Şonuň bilen birlikde, Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň işleriniň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge saldamly goşant bolup durýandygyny aňladýar. Birleşen Milletler Guramasynyň we Araly halas etmek gaznasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk atly iki sany Kararnama, 2023-nji ýyl Dialog, parahatçylygyň kepili hökmünde halkara ýyly atly Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Kararnamasy döwlet Baştutanymyzyň, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygynyň, türkmen halkynyň Milli Lideriniň taýsyz tagallalary diýmäge doly esas bar. Ýurdumyz halkara guramalarynyň agzasy bolup, halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirýär. Dünýä döwletleri bilen diplomatik, konsullyk, söwda-ykdysady, medeni-ynsanperwer gatnaşyklary netijeli ýola goýýar, halkara şertnamalaryny baglaşýar. Şeýlelikde, ýurdumyz parahatçylygy we ynanyşmagy üpjün etmäge gönükdirilen işjeň diplomatik serişdeleri ulanmagyň durmuş-ykdysady, medeni-ynsanperwer, ylmy-tehniki, maglumat-aragatnaşyk ugurlaryndaky ösüşleriň gazanylmagyna dünýä bileleşigi üçin jebisleşdiriji täsirini pugtalandyrmaga niýetlenen teklipleri öňe sürýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuk medeniýeti, döwlet ýolbaşçysyna bolan ynamy, agzybirligi we jebisligi, maksada okgunlylygy ruhubelentligi şertlendirýär. Onuň şeýledigini şu ynha diplomatik işgärleriň güni mynasybetli geçirilýän çäreleriň mysalynda-da, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda geçirilýän halkara indi şu ýylyň başyndan bäri geçirilen çäreleriň mysalynda-da aýdyň görmek bolýar. Türkmen jemgyýetiniň umumadamzat gymmatlyklary bilen utgaşýan gymmatlyklar ulgamynda Bitaraplyk, ynsanperwerlik, tertip-düzgünlilik, edep-ekramlylyk, birek-birege bolan hoşniýetli goňşuçylyk türkmen jemgyýetindäki gatnaşyklaryň mazmunyny kesgitleýär diýsek, dogry bolar. Ýurdumyzyň hukuk ulgamy halkara hukuk kadalary bilen utgaşyklylykda ynsanperwerligiň pugtalanmagyna ýardam edýär. Hormatly Prezidentimiziň golaýda şu ýylyň dokuzynjy fewralynda geçiren Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisindäki çykyşynda Bitarap döwletimiziň halkara giňişligindäki abraýynyň ýokarlanýandygyny, Birleşen Milletler Guramasynyň bilen hyzmatdaşlygyň yzygiderli ösdürilýändigini bellemek bilen, geçen ýyl Türkmenistanyň başlangyjy esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan birnäçe Kararnamalar biragyzdan kabul edildi. Munuň özi Bitarap ýurdumyzyň öňe sürýän umumadamzat ähmiýetli başlangyçlarynyň halkara derejesinde uly goldaw tapýandygynyň aýdyň subutnamasydyr diýip nygtady. Şonuň bilen birlikde hormatly Arkadagymyzyň tagallasy esasynda ýurdumyzyň parlament diplomatiýasynyň aýratyn işjeňlige eýe bolýandygyna hormatly Prezidentimiz özüniň çykyşynda, şu giňişleýin maslahatdaky çykyşynda üns berdi. Munuň özi döwletimiziň hem-de jemgyýetimiziň içerki ösüşi bilen baglylykda Türkmenistanyň halkara syýasatynyň ilerlemeginiň aýratyn ähmiýete eýe bolýandygyny aňladýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň ileri tutýan wezipelerini durmuşa geçirmäge gönükdirilen resminamalar toplumynyň dokuzynjy fewralda giňişleýin hökümet maslahatynda kabul edilmegi türkmen halkyny uly ruhubelentlige besledi. Şol Türkmenistanyň Prezidentiniň Karary bilen, Türkmenistanyň 2024-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň we maýa goýum maksatnamasynyň tassyklanylmagy, beýleki ugurlar bilen bir hatarda Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygynyň we özara bähbitli gatnaşyklarynyň ösüşini şertlendirýär. Türkmenistanda adam hukuklary boýunça 2021-nji, 25-nji ýyllar üçin Hereketleriň milli meýilnamasynyň, Türkmenistanda gender deňligi boýunça 2021-nji, 25-nji ýyllar üçin Hereketleriň milli meýilnamasynyň, Türkmenistanda çagalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2023-nji, 2028-nji ýyllar üçin Hereketleriň milli meýilnamasynyň mazmuny we olardaky kesgitlenen wezipeler adam hukuklaryny üpjün etmek ugrunda Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birlikleri bilen yzygiderli işleriň, ulgamlaýyn işleriň aýdyň beýany bolup durýar. Halkara gatnaşyklar ulgamynda alnyp barylýan işler Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň we Bitaraplygyny pugtalandyrmakda, parahatçylygy, ynanyşmagy, durnuklylygy we howpsuzlygy üpjün etmekde halkara bileleşiginiň ynsanperwer tagallalaryna mynasyp goşant goşmakda wajyp ähmiýete eýedir. Watanymyzyň diplomatik gullugy Bitaraplyk, parahatçylyk söýüjilik, hoşniýetli goňşuçylyk we özara bähbitli hem-de deňhukukly hyzmatdaşlyk, halkara borçlara berk eýermek ýaly binýatlaýyn ýörelgeler esasynda ýurdumyzyň daşary syýasatyny ulgamlaýyn amala aşyrýarlar. Döwlet Baştutanymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda türkmen diplomatlarynyň ýurdumyzyň halkara abraýyny artdyrmaga uly goşant goşýandyklaryna, diplomatlaryň mynasyp nesilleriniň döredijilikli, döwrebap zähmet çekýändiklerine hemmämiz guwanýarys. Mälim bolşy ýaly, döwletlilik diýen düşünje türkmen jemgyýetinde örän çuň manyly we köp ugurly toplumlaýyn düşünje hasaplanýar. Döwletlilik diýen düşünjäniň mazmunynda diplomatik gullugyň işi wajyp orun tutýar. Hemişelik Bitaraplygyň halkara hukuk esaslaryny synlanyňda hem, milli konstitusion kadalary, umuman, hukuk ulgamyny synlanyňda hem, Bitaraplyk ynsanperwerlik ýörelgeleriniň olaryň içinden eriş-argaç bolup geçýändigini görmek bolýar. Ýurdumyzda raýat jemgyýeti barha işjeňleşýär we kämilleşýär. Onuň esasynda asylly milli gymmatlyklarymyzyň, mirasymyzyň umumy ykrar edilen halkara kadalar bilen sazlaşygy durýar diýsek ýalňyş bolmasa gerek. Häzirki zaman türkmen jemgyýetine agzybirlik, jebislik, döwlet bilen raýatyň hyzmatdaşlygy we ynamy mahsusdyr. Şol ynamy pugtalandyrmakda diplomatik işgärleriň mynasyp paýy bar. Türkmenistan ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn halkara hukuk şertnamalaryny baglaşyp, şeýle-de halkara konwensiýalara goşulyp, halkara hukugynyň ösüşine işjeň gatnaşýar we mynasyp goşant goşýar. Onuň mysallaryny biz ýaňy sanap geçdik. Onuň şeýledigine diňe ýigrimi üçünji ýylda baglaşylan ýa-da ykrar edilen halkara hukuk resminamalar hem doly şaýatlyk edýär. aýratyn hem ylym-bilim, söwda-ykdysady, ulag-aragatnaşyk, medeni-ynsanperwer ugurlarda halkara hyzmatdaşlygy giň gerime eýe bolýar. Umuman, ynsanperwerlik ýörelgelerini berkarar etmekde, Bitarap Türkmenistanyň halkara şertnamalaryny netijeli ýerine ýetirmekde türkmen diplomatlary halkara guramalary we dünýä ýurtlary bilen köpugurly hyzmatdaşlygyň ösüşine mynasyp goşant goşýarlar. Ýurdumyzyň ynsanperwer içeri we daşary syýasatyny durmuşa geçirmek ugrundaky işlere her birimiziň işjeň gatnaşmagymyza ähli mümkinçilikleri döredýän hormatly Prezidentimize, Arkadagly Serdarymyza, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza şu döredip berýän mümkinçilikleri üçin çuňňur hoşallygymyzy bildirýäris. Hemmäňizi Diplomatik işgärleriň güni bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýaryn. Işleriňizde, okuwlaryňyzda rowaçlyk hemra bolsun! Üns bereniňiz üçin sag boluň! Hormatly baýramçylyk maslahata gatnaşyjylar, çykyş etmek üçin indiki söz nobatyny Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty, Mejlisiň Ylym-bilim, medeniýet we ýaşlar syýasaty baradaky komitetiniň başlygy Bahar Seýidowa söz berýär. Salam älek hormatly maslahata gatnaşyjylar, hormatly mugallymlar, hormatly halypa diplomatlar, şeýle-de ýurdumyzyň geljekki ýaş diplomatlary, ilki bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, şeýle hem ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň ähli işgärlerini ýurdumyzda giňden bellenilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallasy bilen 2009-njy ýyldan bäri her ýylyň on sekizinji fewraly Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni hökmünde döwletimiziň milli senenamasynda mynasyp orun aldy. Häzirki wagtda ýurdumyz Bitaraplyk hukuk derejesine ygrarly bolmak bilen dünýäniň bir ýüz ellä golaý döwleti bilen diplomatik gatnaşyklary, ýüzden gowrak ýurtlary bilen söwda-ykdysady gatnaşyklary işjeň ýagdaýda ýola goýdy. Ýurdumyzda ykdysady, medeni, ekologiýa, ulag, lukmançylyk diplomatiýalary, şeýle-de beýleki diplomatiýalar bilen bir hatarda parlament diplomatiýasy işjeň häsiýete eýe boldy. Halklaryň arasynda dost-doganlyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmakda, döwletleriň arasynda özara bähbitli hyzmatdaşlygy ösdürmekde, durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmekde hemişelik Bitarap döwletimiziň möhüm ornunyň bardygyny bellemek has hem bir buýsançlydyr. On ikinji dekabr Bitaraplygymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda ykrar edilen güni hökmünde Watanymyzyň şanly seneleriniň sanawyna goşulan bolsa, şeýle hem on ikinji dekabr Halkara Bitaraplyk güni diýlip yglan edilip, dünýäniň şanly seneleriniň sanawyna goşuldy. 2007-nji ýylda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň açylmagy döwletimiziň Bitarap döwlet hökmünde öz üstüne alan borçnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. 1995-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy hakynda Türkmenistanyň Konstitusion kanuny kabul edildi. Kanunda Türkmenistanyň parahatsöýüjilikli daşary syýasaty ýöredýändigi, beýleki döwletler bilen gatnaşyklaryny deňhukuklylyk, özara hormat goýmak hem-de döwletleriň içerki işlerine gatyşmazlyk ýörelgeleri esasynda guraýandygy bellenilýär. Esasy Kanunymyzyň ikinji maddasynda dünýä bileleşigi tarapyndan ykrar edilen we kanun esasynda berkidilen Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýy hakynda kadalar girizilen. Hususan-da, Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 1995-nji ýylyň on ikinji dekabryndaky hem-de 2015-nji ýylyň üçünji iýunyndaky Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy atly Kararnamalarynda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny ykrar edýändigi we goldaýandygy, Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleri Türkmenistanyň bu hukuk ýagdaýyna hormat goýmaga we goldamaga, şeýle hem onuň garaşsyzlygyna, özygtyýarlygyna we çäk bitewüligine hormat goýmaga çagyrýandygy bellenilýär. Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň onuň içeri we daşary syýasatynyň esasy ugry bolup durýandygyny bellemek has hem ýakymlydyr. Mundan başga-da, ýurdumyzyň Esasy Kanunynyň dokuzynjy maddasynda. Türkmenistan dünýä bileleşiginiň doly hukukly subýekti bolup, daşary syýasatda hemişelik Bitaraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmazlyk, güýç ullanmakdan we harby bileleşiklere we birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndermek, sebitiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylykly, dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýörelgelerine eýerýär. Türkmenistan halkara hukugynyň umumykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär diýip bellenilýär. Bu esasy ýörelgelere ygrarlylyk Watanymyzyň dünýä giňişligindäki abraýynyň belende galmagyny we hormatly Prezidentimiziň halkara başlangyçlarynyň yzygiderli goldanylmagyny şertlendirýär. 2020-nji ýylyň sentýabrynda ýurdumyzyň başlangyjy bilen Parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň bähbidine Bitaraplygyň dostlary topary döredildi. Bu topar Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleri sebit we ählumumy derejede hyzmatdaşlygyň dürli ugurlary boýunça oňyn pikir alyşmak mümkinçiligini döredýär. 2022-nji ýylyň onunjy dekabrynda Aşgabatda geçirilen Parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň bähbidine Bitaraplygyň dostlary toparynyň ýokary derejedäki duşuşygynyň jemleýji resminamasynyň şol ýylyň birinji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň resminamasy hökmünde çap edildi. Bilşimiz ýaly, halkymyzyň isleg-arzuwlary öwrenilip, Türkmenistanyň Mejlisiniň Karary esasynda 2024-nji ýyl Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýlip yglan edildi. Şahyryň giň döredijiligini, şeýle hem edebi, medeni mirasyny diňe bir öz döwletimizde däl, eýsem bir dünýä derejesinde, halkara derejesinde giňden ýaýbaňlandyrmak, wagyz etmek maksady bilen, ýylyň başyndan başlap eýýäm birnäçe halkara çäreleri geçirildi. Türkmenistanyň Mejlisiniň 2024-nji ýylda geçirilmeli halkara çäreleriniň meýilnamasyna laýyklykda, Bitaraplygyň dostlary toparyna agza ýurtlaryň parlament ýolbaşçylarynyň Parahatçylygy we dialogy berkitmekde parlament hyzmatdaşlygynyň orny atly birinji sanly wideoaragatnaşyk arkaly duşuşyk geçirildi. Duşuşyga Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkeziniň ýolbaşçysy, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişelik utgaşdyryjysy, şeýle-de Parlamentara Bileleşiginiň Baş sekretary, şeýle-de Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Parlamentara Assambleýasynyň Geňeşiniň başlygynyň, şeýle-de birnäçe döwletleriň, ýurtlaryň parlament ýolbaşçylarynyň wekilleriniň gatnaşyp çykyş etmegi biziň Bitaraplyk hukuk derejämiziň, şeýle-de bir Türkmenistan döwletimiziň hemişe sebitde we dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy, durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmekde möhüm başlangyçlary öňe sürýändiginiň bir nobatdaky subutnamasyna öwrüldi. Ýurdumyzda häzirki wagtda Türkmenistan döwletimizde, ýagny Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan kabul edilen Diplomatik gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanuny, Konsullyk gullugy hakynda Türkmenistanyň Kanuny, Diplomatik derejeler hakynda, Daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistandaky diplomatik wekilhanalary hakynda Türkmenistanyň Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi hakynda Türkmenistanyň Kanunlarynyň kabul edilip häzirki wagtda hereket edýändigini bellemek has hem buýsançly bolup durýar, çünki bu ulgamyň hukuk binýady hem yzygiderli kämilleşdirilýär. Biziň döwletimizde türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Bitaraplyk hukuk derejämize eýe bolmak bilen, diňe bir öz döwletimizde däl, eýsem, dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy pugtalandyrmakda, şeýle hem umumadamzadyň bähbidine gönükdirilen beýik başlangyçlary öňe sürmek, diňe bir öňe sürmek bilen çäklenmän, eýsem, şeýle beýik başlangyçlary durmuşa geçirmekde hem dünýä nusgalyk işler durmuşa geçirilýär. Sözümiň ahyrynda ýene bir ýola türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, şeýle-de döwletimiziň ähli diplomatik gullugynyň işgärlerini, ýaş diplomatlary, ýurdumyzda giňden bellenilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn, döwletli Diýarymyzda hemişe Watanymyzyň daşary syýasatyny has-da ösdürmekde, pugtalandyrmakda, mynasyp goşant goşmakda siziň her biriňize, hemmäňize uly üstünlikleriň, rowaçlyklaryň ýar bolmagyny, bize şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, döwletli tutumlarynyň hemişe dowamat-dowam bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Diňläniňiz üçin köp sag boluň. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, çykyş etmek üçin indiki söz nobatyny Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekili, Adalatçy Ýazdursun Gurbannazarowa söz berýär. Salam, hormatly maslahata gatnaşyjylar, hormatly professor-mugallymlar, hormatly gelejekki diplomat talyp ýaşlar! Menem sözümiň başynda sizi Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda uly dabara bilen bellenilip geçilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýüregimden siziň hemmäňizi gutlaýan. Hormatly dabara gatnaşyjylar, bilşimiz ýaly, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Türkmenistan döwletimiziň parahatçylyga gönükdirilen daşary syýasaty ýurdumyzyň Konstitusiýasynda berkidilen hemişelik Bitaraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmazlyk, güýç ulanmazlyk we harby bileleşiklere we birleşmelere goşulmazlyk, sebitiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylykly, dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam bermek ýörelgelerine laýyklykda uly goldawa eýe bolýar. Ýurdumyzyň daşary syýasatynyň bu ýörelgeleriniň aňyrsynda, elbetde, diňe biziň ýurdumyzyň halkynyň däl-de, eýsem, bütin dünýäde adamlaryň parahat, bagtyýar durmuşynyň aladasy ýatyr. Türkmenistanyň daşary syýasaty we diplomatiýasy maksatnamalaýyn esasda amala aşyrylýar. Biziň ýurdumyzyň halkara derejesindäki köptaraplaýyn toplumlaýyn işleriniň esasy ugurlary we anyk maksatlary Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň 2022-nji, 2028-nji ýyllar üçin Konsepsiýasynda hem-de Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda durnukly ösüş çygrynda hyzmatdaşlygyň 2021-nji, 25-nji ýyllar üçin Çarçuwaly maksatnamasynda öz beýanyny tapýar. Ýurdumyzyň daşary syýasy ugry ikitaraplaýyn hem köptaraplaýyn esasda adam hukuklary ugrunda hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmäge, bu ugurda daşary ýurt döwletleri we halkara guramalary bilen dostlukly gatnaşyklary has-da ýygjamlaşdyrmaga gönükdirilendir. Ýurdumyzyň özüniň daşary syýasat we halkara gatnaşyklarynda 1995-nji we 2015-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasyny tarapyndan kabul edilen Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy atly Kararnamalar arkaly öz üstüne alan halkara hukuk ýagdaýyna we borçnamalaryna laýyklykda hereket edýär. Bütindünýä bileleşigi tarapyndan beýik gymmatlyk hem-de ählumumy taglymat hökmünde ykrar edilen Bitaraplygymyzyň baş maksady adamzadyň we geljegiň bähbitlerine gönükdirilen parahatçylyk, dostluk ýörelgeleri esasynda bütin dünýäde parahatçylygy we howpsuzlygy goramakdyr. Ata-babalarymyzdan miras galan Bitaraplyk ýörelgeleri Türkmenistanyň hormatly Prezidenti tarapyndan ýurdumyzyň döwlet syýasatyna içgin ornaşdyrylyp, Türkmenistanyň Bitaraplyk hukuk ýagdaýy dünýäde we sebitde parahatçylygy, durnukly ösüşi üpjün etmegiň işjeň guralyna öwrülýär. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň öňe sürýän Dialog parahatçylygyň kepili konsepsiýasy ata Watanymyzyň halkara abraýynyň has-da ýokarlanmagy üçin giň mümkinçilikleri döredýär. Türkmenistanyň ussat diplomaty Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda bu günki günde türkmen diplomatiýasy dürli ugurlar boýunça ösdürilýär. Ýurdumyzyň energetika, ulag, suw, sport diplomatiýasy bilen birlikde, parlament, zenanlar we ýaşlar diplomatiýasy hem uly depginler bilen ösdürilýär. Hormatly dabaraly maslahata gatnaşyjylar, adam hukuklary babatda halkara hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy ugurlarynyň biridir we ýurdumyzyň bu babatdaky işjeňligi halkara arenasynda has-da gyzgyn gollanylýar. Munuň aýdyň subutnamalary hökmünde, ýaňy menden öňki çykyş edip geçen ýoldaşlarymyzam belläp geçdi, mysallaryň biri, olam Türkmenistanyň başlangyjy bilen. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogyny, şeýle hem dialogyň çäklerinde döredilen Merkezi Aziýanyň çeper elli zenanlarynyň assosiasiýasynyň we işewür zenanlaryň klubunyň döredilmegini belläp bileris. Bu forumyň çäklerinde halkara guramalar hem-de oňa gatnaşyjy ýurtlar dürli ugurlarda gender deňligini, parahatçylykly we durnukly ösüşi, daşky gurşawy goramagy üpjün etmek, zenanlar telekeçiligini goldamak, kanunçylyk esasynda zenanlaryň durmuş goraglylygyny kämilleşdirmek ýaly meseleleri maslahatlaşýarlar we üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Mundan başga-da, ýaşlaryň hyzmatdaşlygy babatynda Merkezi Aziýanyň we Hytaýyň ýaşlarynyň dialogyny, Ýaşlar forumyny, Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Ýunesko-nyň Bütindünýä ýaşlar jemgyýetiniň resmi agzasy bolmagyny mysal getirmek bolar. Ýurdumyzyň gender deňligini üpjün etmek ugrunda netijeli iş alyp barýanlygyna bolsa 2018-nji, 2022-nji ýyllar üçin Zenanlaryň ýagdaýy boýunça komissiýasyna hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň gender deňligi meseleleri we zenanlaryň hukuklaryny hem-de mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça edarasynyň Ýerine ýetiriji geňeşiniň agzalygyna 2022-nji, 2024-nji ýyllar döwri üçin saýlanylmagy hem doly şaýatlyk edýär. Türkmenistan ýurdumyz dünýä bileleşigi tarapyndan yglan edilen Durnukly ösüş maksatlaryna hem ilkinjileriň hatarynda goşulyp, onuň maksatlaryny hem-de wezipelerini ýerine ýetirmek babatda öz üstüne meýletin borç alan ýurtlaryň biridir. Ýurduň hökümeti hiç kimi yzda goýmaly däl diýen ýörelgä eýermek bilen, durnukly ösüşi üpjün etmek üçin gyzyklanýan taraplaryň ählisi, hususan-da, Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleri bilen işjeň hyzmatdaşlyk saklaýar. Ýaşlaryň hem bu işe gatyşmagyny guramak maksady bilen, bäsleşik esasynda Durnukly ösüş maksatlarynyň 17 sany ýaş ilçisi bellenildi. Türkmenistanyň Durnukly ösüş maksadyna ýaşlaryň wekillerini gatnaşdyrmak boýunça saýlap alan ugry esasynda Durnukly ösüş maksatlary boýunça milli synda ýaşlaryň garaýşyny we sesini beýan etmekden hem-de bu babatda ýurduň alyp barýan işini ilata, ýaşlara ýetirmekden ybaratdyr. Türkmenistanyň Durnukly ösüş maksatlarynyň ýurtda ýerine ýetirilişine giň köpçüligi, şol sanda ýaşlaryň wekillerini işjeň çekmek bilen, Bu babatdaky meýletin syny eýýäm ikinji gezek, ýagny 2019-njy we 2023-nji ýyllarda tabşyrmak bilen, halkara gün tertibiniň meselelerinde özüni jogapkärli we ynamdar hyzmatdaş hökmünde tanatdy. Durnukly ösüş maksatlaryny barada aýdanymyzda, men hut şu maslahatyň geçip duran ýerinde, ýagny Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynda 2017-nji ýylyň birinji sentýabrynda açylan Durnukly ösüş maksatlary boýunça ylmy-usulyýet merkeziniň ähmiýetini hem belläp geçesim gelýär. Merkeziň maksady Birleşen Milletler Guramasynyň Durnukly ösüşi ösüşiň 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň durmuşa ornaşdyrylmagyny üpjün etmek hem-de degişli ylmy-usulyýet işlerini geçirmek bolup durýar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, hormatly talyplar, professor-mugallymlar! Biziň ýurdumyzyň daşary syýasatynyň strategiýasynyň belli bir ugry bolan adam hukuklary babatda, esasanam, şu ýurdumyzda adam hukuklaryny goramak boýunça halkara ähmiýetli bir edaralaryň biri, olam Adalatçyň diwanynyň halkara gatnaşyklaryndaky orny barada-da bir durup geçesim gelýär. Ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy boýunça adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň döwlet tarapyndan goragynyň kepillikleriniň berjaý edilmegini we hormat goýulmagyny üpjün etmek maksady bilen döredilen Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil Adalatçy hem öz işini Türkmenistanyň Esasy Kanunynda öz beýanyny tapan konstitusion kadalara we Adalatçy hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda alyp barýar. Kanunyň tutuş bir baby, ýagny dokuzynjy baby bolsa Adalatçyň adam hukuklary babatda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge ýardam etmek işini kadalaşdyrýar. Adalatçyň diwany hem ýurdumyzyň adam hukuklary babatda alyp barýan ynsanperwer içeri we daşary syýasatyna, Agzalan Kanunda göz öňünde tutulan adam hukuklary babatynda halkara hyzmatdaşlygyny amala aşyrmak boýunça berkidilen ygtyýarlyklaryna we wezipelerine laýyklykda, adam hukuklary babatda daşary ýurt döwletleriniň milli hukuk goraýjy edaralary. şeýle-de milli hukuk goraýjy edaralaryň global bileleşigi, Aziýa we Ýuwaş umman forumy, Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birliklerine girýän Ösüş maksatnamasynyň wekilhanasy, Çagalar gaznasynyň wekilhanasy, Adam hukuklary boýunça Ýokary komissarynyň Merkezi Aziýa boýunça sebitleýin edarasy, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Türkmenistandaky merkezi bilen ýakyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny alyp barýar. Adalatçynyň diwanynyň bu ugurda alyp barýan işleri we öňde goýýan wezipeleri ýurdumyzyň daşary syýasat ugrunyň Konsepsiýasynyň maksatlaryna we wezipelerine laýyk gelýär. Bu mysallaryň ählisi Türkmenistanyň hormatly Prezidentiniň adam hakynda edýän bimöçber aladasynyň, hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän ýurdumyzyň daşary syýasatynyň strategiýasynyň gazanan üstünlikleridir. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başyny başlan we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasy bu günki günde dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan gyzgyn goldawa eýe bolýar. Hormatly Prezidentimiziň durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň netijesinde Türkmenistanyň Bitaraplyk hukuk ýagdaýy dünýäde we sebitde parahatçylygy, durnukly ösüşi üpjün etmegiň işjeň guralyna öwrülýär. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň öňe sürýän Dialog, parahatçylygyň kepili konsepsiýasy ata Watanymyzyň halkara abraýynyň mundan beýläk-de ýokarlanmagy üçin giň mümkinçilikleri döredýär. Pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny we hemişelik Bitaraplygyny pugtalandyrmak, Watanymyzyň halkara bileleşikdäki belent abraýyny berkitmek, parahatçylyk söýüjilikli daşary syýasaty amala aşyrmak, ählumumy halkara maksatnamalary durmuşa geçirmek, daşary ýurt döwletleri we halkara guramalar bilen gatnaşyklary ösdürmek babatda ägirt uly işleri amala aşyrýan Türkmenistanyň ussat diplomady hormatly Prezidentimizi, şeýle hem hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň daşary syýasat konsepsiýasyny üstünlikli durmuşa geçirýän ýurdumyzyň diplomatik korpusynyň wekillerini Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Ýurdumyzyň geljekki diplomatlaryny taýýarlaýan ýokary okuw mekdebiniň hormatly professor-mugallymlary size hemem talyp ýaşlar size hem ýurdumyzyň halkara derejesindäki abraý-mertebesini ýokarlandyrmak ugrunda alyp barýan işleriňizde, okuwlaryňyzda uly üstünlikleri we şowlulyklary, jan saglygyny arzuw etmek bilen men sözümi jemleýän, diňläniňiz üçin köp sag boluň. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, biz maslahatymyzy dowam edýäris. Maslahatymyzda çykyş etmek üçin indiki söz nobatyny Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary diplomatiýa kafedrasynyň uly mugallymy, Türkmenistanyň Adatdan daşary doly ygtyýarly ilçisi, halypa mugallym Nurberdi Amanmyradowa söz berýäris. Salam hormatly dabara gatnaşyjylar! Şu günki çykyş eden ýoldaşlaryň hemmesi türkmen diplomatiýasynyň taryhyndan başlap, şu günki türkmen ýaş döwletiniň dabaralanýan daşary syýasatynyň her bir ädimlerini nygtap geçdiler. Dogrudanam seredip görsek, türkmen diplomatiýasy gadymy zamanlardan başlap, türkmeniň nirelerde, haýsy ýurtlarda döwlet guran ýerleri bolsa-da, taryhda yz galdyran beýik diplomatik mekdebiniň bolandygyna şaýatlyk edýär. Diýmek, biz hemmämiz şu toprakda ýaşaýan adamlar bu maglumatlardan doly peýdalanmagymyz we ony hemişe ýatda saklamagymyz zerur. Bu ýylyň diňe bir biziň ýurdumyzda däl ýa biziň sebitimizde däl, halkara guramalary bolan Türksoýda-da, Ýunesko-da-da, belli bir ýerlerde, dünýäniň ähli ýerlerinde türkmeniň beýik şahyry, Gündogaryň akyldary Magtymguly Pyraga bagyşlanyp, şu günlerde geçirilýän, ýene-de geçiriljek çärelere beslenjek ýyl. Türkmen diplomatiýasynyň içinde eriş-argaç bolup geçýän türkmene mahsus bolan adalatlylyk, türkmene mahsus bolan parasatlylyk, türkmene mahsus bolan hoşniýetlilik, bularyň hemmesi Magtymguly atamyzyň döredijiliginde öz ornuny tapan. Biz özümiziň kökümizde, yzymyzda, arkamyzda, taryhymyzda, medeniýetimizde bar bolan Magtymguly atamyzyň şygyrlaryny, biz Magtymguly atamyzyň döredijiligini. Onuň akyl-paýhasa ýugrulan setirlerini diňe özümiz däl, indiki nesillerimize-de geçirmäge borçly diýip hasap edýäris. Şu dabaraly günde ähli gutlaglara goşulmak bilen, ýurdumyzyň hakykatdan hem dünýä arenasynda ýeten abraýly gününde Halk Maslahatynyň Başlygy Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň hem-de peder ýoluny inçelik bilen dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan daşary syýasatynyň mundan beýläk-de rowaçlanmagy ugrunda alyp barýan işleriňizde diňe üstünlikler arzuw edýän. Sözümiň ahyrynda döwletimiziň mundan beýläk-de halkara gatnaşyklaryndaky abraýynyň mundan belende galmagy ugrunda elmydama üstünlikler bilen işlemegiňizi, bagtly ýaşamagyňyzy arzuw edýän. Sag boluň! Al-asmanda algyr bürgüt mysaly. Göge uçar pegaruý hyýaly. Maksady gülletmek eziz Diýary. Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Maksady gülletmek eziz Diýary. Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Oka işe döret ýollaryň aýdyň, Gursagyňda goşgy diliňde aýdym. Gün guşuň gökde ganatyn ýaýsyn, Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Gün guşuň gökde ganatyn ýaýsyn, Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Dünýäniň nazaryn jemläp Watana, Öwreneniň bagt getirýär gadama. Ygrarlydyr ýürek söze kasama. Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar Ygrarlydyr ýürek söze kasama. Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar Oka işe döret ýollaryň aýdyň Gursagyňda goşgy diliňde aýdym Gün guşuň gökde ganatyn ýaýsyn Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar Gün guşuň gökde ganatyn ýaýsyn Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Oka işe döret ýollaryň aýdyň, Gursagyňda goşgy diliňde aýdym. Gün guşuň gökde ganatyn ýaýsyn, Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Gün guşuň gökde ganatyn ýaýsyn, Arkadagly Gahryman Serdarly ýaşlar. Hormatly baýramçylyk maslahata gatnaşyjylar! Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Türkmenistanyň diplomatiýasy, taryhy, häzirki döwri we geljegi atly aýdym-sazly baýramçylyk maslahaty geçirip gutarýarys. Maslahatymyzyň ahyrynda Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz hem ýurdumyzda ýokary derejede bellenip geçilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýarys. Mähriban tomaşaçylar, TV Market bu gezek hojalyk harytlarynyň arasynda öz köpdürlüligi bilen tapawutlanýan, has dogrusy, otaglary ýylatmak üçin niýetlenen berk. ykjam, ýelpewaçly pejini size hödürleýär. Bu pejiň gyzgynlyk derejesi iki iş tertibi boýunça işleýär. Ýagny, birinjisi 1000 watt, ikinjisi bolsa 2000 watt kuwwatlylykda. Şeýle-de termostat sazlaýjyly bolan bu peç howpsuzlyk düzgünlerine doly gabat gelýär hem-de arkaýyn süýşürmek üçin mäkäm tutawajy, iň esasy bolsa amatly bahasy bar. Asyl bahasy 340 manat, eger şu wagt nol bäş 85 belgä nol 20 diýip sms ugratsaňyz, onda bary-ýogy 250 manada satyn alyp bilersiňiz. Mähriban ildeşler, ykjam, owadan, amatly bu peç bilen otaglaryňyzda ýylylyk döretmek isleseňiz, onda bu mümkinçilikden peýdalanyp, sargyt ediň! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Alym Arkadagymyzyň başlangyjy bilen öňe sürlen we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen alnyp barylýan sanly ykdysadyýeti ösdürmek konsepsiýasyndan ugur alnyp döredilen Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy Türkmenistanda ilkinji iri innowasion kompýuter enjamlaryny öndüriji kärhanalaryň biridir. Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy türkmenistanlylaryň millionlarçasyny elýeter, döwrebap kompýuter we ykjam smart enjamlaryny edinmäge ýardam berýän milli kärhanadyr. Bu kärhana 2018-nji ýylda Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen işe başlady. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy ýurdumyzda kompýuter tehnikalaryny öndürmekde işe girişmek bilen, eýýäm bir ýylyň dowamynda, ýagny 2019-njy ýylda birinji synpa okuwa gidýän ýurdumyzyň ähli körpeleri hormatly Arkadagymyzyň adyndan ilkinji gezek gowşurylan daşary ýurt kompaniýalarynyň öndürýän önümleriniň ornuny tutýan milli brendimiz okuwçy noutbuk kompýuteri bilen doly üpjün edildi. Arkadag şäheri, bagtyýarlygyň şäheri, ýurdumyzyň iň döwrebap täze şäheri, ekologiýa tämizligi bilen bilelikde iň ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylan şäheri hökmünde taryha girdi. Şäherdäki onlarça edara-kärhanalara iki müňe golaý kompýuter enjamlary, dürli ölçegdäki monitorlar we barkod enjamlary Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy tarapyndan üstünlikli ornaşdyryldy. Ýurdumyzyň birinji synpa barýan ähli okuwçylary bilen bilelikde Arkadag şäheriniň bagtyýar nesillerine Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň täze önümçiligine degişli bolan bilimli noutbuk kompýuterleri sowgat berilýär. Interaktiw paneller, bilim ulgamynyň hünärmenleri bilen bilelikde taýýarlanylýan ýokary okuw mekdepleri üçin hem elektron gollanmalar, şeýle hem şu ugurda barha kämilleşdirilýän kompýuter önümçiligi bu kärhananyň şu günki tiz durmuşa geçirilýän ähmiýetli taslamalarynyň biri bolup durýar. Milli Liderimiz Gahryman Alym Arkadagymyzyň ylmy tagallalaryna esaslanýan hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan raýatlarymyzyň durmuşynyň has-da gözelleşmegi ugrunda durmuşa geçirilýän işlerine öz saldamly goşandyny goşmak maksady bilen, Agzybirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy täze we iň döwrebap enjamlaryny öndürmekde gözleglerini dowam edýär. Dünýä habarlarynyň şu sanynda. Günorta Koreýaň Hyundai Mobis kompaniýasy 90 dereje tigirli görnüşdäki düşünjä eýe boldy. Muň özi elektrik hereketlendirijili ulaglaryň hereketini düýpgöter ýokarlandyrýar. Ýerdäki iň syrly ýer bolan Saharaň gözi Mawritaniýaň Uadan şäherçesiniň golaýynda Sahara çölünde ýerleşýär. Islandiýa nädip şeýle adyň berilmegini bilmek isleýänlere buzluklar dünýäsi bolan Antarktidaň we Grenlandiýaň ýokarsynda ýerleşýän Watnakýudle barmak maslahat berilýär. Indi şu hem beýleki habarlarymyz barada giňişleýin. Iňlisleriň White Motocycle Concept kompaniýasynyň elektrik hereketlendirijili bu motosikliniň tapawudy öňki gabarasyndaky deşikdir. Öndürijileriň pikiriçe, muň özi adaty görnüşlere garanda, garşylyklaýyn güýji azaltmagyndadyr. Motosikl 135 at güýji bolan hereketlendiriji bilen enjamlaşdyrylan, ýöne geljekde şol sany 340-a ýetirmek meýilleşdirilýär. Uçýan motosikller ýakyn wagtda adamlaň durmuşynyň aýrylmaz bölegine öwrülip biler. Amerikaň Jetpack Aviation kompaniýasy şeýle önüm üçin sargyt alýar. Şol serişde sagatda 150 mil tizlik bilen hereket etmäge ukyply hemem 1500 fut belentlige çykyp bilýän uçýan motosikldir. Ol hereketlendirijileriň dördüsi arkaly hereket edýär. Reaktiw hereketlendirijileri turbina bilen işleýär we dizel ýa-da kerosini ýangyç hökmünde ulanar. Günorta Koreýaň Hyundai Mobis kompaniýasy 90 dereje tigirli görnüşdäki düşünjä eýe boldy. Muň özi elektrik hereketlendirijili ulaglaryň hereketini düýpgöter ýokarlandyrýar. Şeýle kysymyň tekeri 90 dereje burça öwrülmäge mümkinçilik berýär. Dört tekerli bu amatly elektrik hereketlendirijili ulagy duralga ýerinde birnäçe usuly ulanmak bilen goýmak mümkin. Oň gyzykly aýratynlyklarynyň arasynda beýleki sürüjilere habar iberýän daşarky ekranlary aýna esasdaky uly displeýlere smartfon arkaly birikmegi hemem özbaşdak usulda açylýan yzky gapysydyr. Hytaýyň Geely kompaniýasy geljek üç ýylda önümçilige goýberiljek elektrik hereketlendirijili traktorynyň düşünjesini görkezdi. Homtrak diýlip atlandyrylýan bu kysym dürli görnüşde bolup, olar energiýa beriş wagtyny tygşytlaýan batareýany çalt üýtgedýän tutuşlygyna elektrik we iki sany gibrid hereketlendirijilerdir. Resminamalara görä, Homtragyň bezegçiligi futuristik hasaplanýar. Uzalyp gidýän goşmaça gurnawlardan dynmak üçin ulanylan tekiz şekiller ajaýyp aerodinamika eýedir. Onda uly aýnalaryň ýerine gapdal kiçi kameralar oturdylandyr. Bu ulagyň jemgyýetçiligiň garaýşyny üýtgedip biljekdigi barada dünýäň dürli künjeklerinde geçirilen duşuşyklarda birnäçe gezek agzaldy. Next italýan kompaniýasy tarapyndan işlenip düzülen elektrik hereketlendirijili ulagdyr. Ony smartfon goşulmasy arkalam çagyryp bolýar. Next-i özündäki ýolagçylary barmaly ýerlerine eltmek üçin bellenen ugurda birleşdirip ýeke ulaga öwürmek mümkin. Öndürijileriň pikiriçe, adaty ulaglar bilen deňeşdirilende, ol dyknyşyklylygy 80 göterimlik azaldyp biler hemem 75 göterime barabar has tygşytlylygy döredip biler. Samsung güýmenje merkezine öwrülip bilýän Digital Cockpit 2021 atly geljekdäki ulag düşünjesini hödürledi. Ondaky ulgam ýolagçylaryň dartgynlykdaky ýagdaýyny ýüze çykaryp, şoňa görä, ulagyň içindäki gurşawy sazlap bilýär. Hereket wagtynda ýoluň doly görnüşini üpjün etmek üçin ekranyň ýarysy yza çekilýär. Şeýle-de bolsa, muň özi ulagdaky ýeke-täk displeý däldir. Oň ýene biri dolandyryjyda ýerleşip, sürüjä ulagyň baş ekranyny we güýmenje ulgamyny sazlamaga mümkinçilik berýär. Şeýle-de ýolagçylara bedeniň gyzgynlygy we sesleri üýtgetmäge mümkinçilik berýän ekranlar bar. Eger dolandyryşlar ulanylmasa, ekran öçýär we içerki gurluş bilen birleşýär. Ýan Çuwun öz işläp düzen usulyna esaslanmak bilen, keramika önümlerini we aşhana gap-gaçlaryny öndürýär. Muň üçin ol gaty toýuny uly bolmadyk bölejiklere bölüp, soňra olary owunjak külkeler bilen jähekläp peçde bişirýär we ýüzüne altyn çaýýar. Olarda ýonmak işleri geçirilmeginden soňra täze önümler peýda bolýar. Öz işleri bilen bütin dünýä belli Ýan adaty bolmadyk zatlary döretmegi halaýar. Käwagtlar aşhana gaplarynyň bir ýygyndysy üçin ol toýnuň üç-dört görnüşinden peýdalanýar. Ýan Çu Wunyň pikirine görä, iýmitiň hakyky tagamyny almak üçin keramika gap-gaçlaryndan peýdalanmak hökmandyr. Hatda şeýle gap-gaçlaň ýaňam göwnüňi göterýär. Ýan Çu Wun öz döredijiliginde geçmişi we geljegi sazlaşdyryp täze keramika ussatlygyny döredýär. Dürli keramika önümleriniň kömegi bilen täsin ertekileri we taryhy döretmek mümkin. Bezegçi Gussena bu ugurda stoly bezeýän döredijiligi bilen meşhurlyk gazandy. Öndürilýän önümleň her biriniň öz taryhy bar. Muň özi adamlaň keramika gap-gaçlary baradaky düşünjelerini düýpgöter üýtgedýär. Gussena keramika sungaty boýunça Londonda bilim alyp, oň işleri Ýewropaň bezegçilik muzeýleriniň köpüsinde görkezilipdir. Özüniň gaýtalanmajak iş usuly bilen ol öz ýurdunda-da bezegçi hökmünde ykrar edildi. Gusenanyň bezegçilikdäki söýgüli ugry tebigatdyr. Mysal üçin, bu keramika mejmesi daş, çäýnek bolsa barokly görnüşinde döredilipdir. Haýwanat we ösümlik dünýäsinden ylham alýan bezegçiň maksady her bir adamyň dünýäsine sähelçe-de bolsa tebigaty girizmekden ybaratdyr. Günorta Koreýanyň paýtagty Seulyň Çöngogo köçesi boýunça gezelenç edeňde, ýurduň maddy mirasynyň hataryna girizilen meşhur keramika önümleriniň kiçijik nusgalyklaryny hödürleýändigi bilen meşhur uly bolmadyk dükanjyklaryň köp sanlysyny görmek bolýar. Şolaryň birinde dürli ölçeglerdäki we görnüşlerdäki mejmeler bar. Ýöne bu önümler keramika önümleri bolman, ýakymly ysly mum şemleridir. Bezegçi Ok Hen Çu hemişe ýurduň keramika mirasynyň nusgalyklaryny döretmegi arzuw edýärdi. Şoň üçin ol küýzegärlik boýunça bilim alýar. Oň döreden şemleriniň ählisi elle seýrek usulda bezelipdir. Ok Hen Çuwyň sabyn önümlerem jahankeşdeleriň arasynda uly islegden peýdalanýar. Ýakymly ysly önümleň arasynda bägüliň we bambugyň ysyny berýänlerem bar. Keramiki mejmeleriň görnüşindäki ýakymly ys berýän şemler Ýewropada dört ýyl mundan ozal peýda bolup, olary döretmegiň iş tapgyrlary keramika önümleriniňkä meňzeşdir. Ok Hen Çu öz döredijiliginde Seulyň binagärliginiň gözelligindenem ylham alýandygyny aýdýar. Oň şemleri koreý halkynyň taryhy geçmişi bilen tanyşmaga mümkinçilik berýär. Tailandda güller diňe sowgat bermek üçin ulanylman, olaň käbiri iýmek üçin tagamlara goşulýar. Şonda öňüňizde goýlan tabakda gülleň bardygyna-da düşünmersiňiz. Sebäbi olar tagama goşmak üçin seresaplylyk bilen kesilýär we adaty gök otlara meňzeýär. Bunrot ene irden sagat dörtde turup bazara gidýär we şo ýerde gowrulan gülleri satýar. Muň üçin ol täze gülleri ýygnaýar. Un, ýumurtga we limonyň suwunyň garyndysyny taýýarlandan soň, güller batyrylyp gyzgyn ýagda bişirilýär. Gowrulan güller ýaşlaň arasynda örän meşhurdyr. Wýetnamyň Dalat welaýaty diňe bir owadan gülleri bilen däl, eýsem miweleň we gök önümleň ter görnüşleri bilen özüne çekýär. Agramy 40-80 kilograma ýetýän kädiler, her biriniň agramy 300-500 grama barabar gyzyl burçlar, dürli reňkdäki pomidorlar ýurduň dürli künjeklerinden adamlaň köp sanlysyny özüne çekýär. Soňky iki ýylyň dowamynda welaýatda miweleň we gök önümleň aýratyn görnüşleri döredildi. Ýokary hilli şeýle önümlere bolan islegler diýseň artyp, şu sebäpli fermer hojalygyna hususy maýa goýumlaryny etmegi karar etdim diýip, bu fermer aýdýar. Şeýlelikde, işgärlere täsin önümlerden uly girdeji almak başardýar. Üstesine-de, olar jahankeşdelerem özüne çekýär. Tailandyň Söwda ministrligi tarapyndan öňe sürülýän Raspberry meýilnamasy daşary ýurt bazarlarynda goýy badam reňkli tüwiň söwdasyny giňeltmegi göz öňünde tutýar. Mundan başga-da, ýurtda ösdürilip ýetişdirilýän şalydan alynýan dürli görnüşli tüwi hasyly görkezilýär. Hünärmenleň bellemeklerine görä, olaň aglabasy çakyşdyrylmagyň netijesinde alnypdyr. Raýzberi tüwüsiniň düzüminde demiriň möçberi beýlekilere garanda üç esse köp bolup, mundan başga-da adamyň saglygy üçin gerek bolan ýokary derejeli serişdeler jemlenendir. Portugaliýaň paýtagty Lissabonyň Milli institutynyň lukmanlary inženerler bilen birlikde iş geçirmäge başladylar. Gürrüň şu hassahanada uzak wagtlap bejergi alýan çagalara kömek edip biljek robot barada barýar. Oňa ornaşdyrylan çylşyrymly duýduryjylar, şekilleri görkeziji enjamlar robotlaryň özbaşdak hereket edip bilmeklerine, kiçijik müşderileri tanamaga we öňdäki böwetleri aýlanyp geçmäge ýardam berýär. Lukmanlaryň bellemeklerine görä, Casper kompaniýasynyň bu robotlarynyň syrkaw çagalar bilen oýnap, gürläp hem gülüp bilmekleri örän ähmiýetlidir. Ylmy barlagçylar Casperiň ýene üç ýyldan çagalaryň hakyky dostuna öwrüljekdiklerine ynam edýärler. Ýaponiýa häzirki zaman tilsimatlarynyň ýurdy hasaplanýar. Muň özi şol pudakdaky önümleň aglabasynyň bu ýurda degişliligi bilen baglanyşyklydyr. Olary işläp düzüjiler we hünärmenler dürli göwün açyş pudaklarynda synaglary geçirip, öz döreden önümleriniň dürli ulanyş ýollaryny görkezýärler. Muňa mysal edip elektrik energiýasy bilen hereketlenýän şu serişdäni görkezmek bolar. Ýokary tizligi sagatda 35 kilometr bolan şol täzeçillik ýerinden turup bilmeýän näsaglar üçin niýetlenendir. Göwün açyş ulgamy üçin hünärmenler şular ýaly enjamlaň başga-da birnäçe görnüşlerini döretdiler. Şol bir wagtyň özünde, olar özboluşly sport bilen meşgullanmaga-da ýardam berýärler. Şeýle tilsimatlardan peýdalanýan adamlar hemişe hereketde bolup, öz saglyk ýagdaýlaryny gowulandyrmaga-da mümkinçilik alýarlar. Tokioň merkezi böleginde iri awtobus menzili Sindzýuku künjeginiň esasy demir ýol we ýerasty menzilleriniň töwereklerindäki tiz ýöreýän awtobuslaryň esasy duralgalarynyň on dokuzsyny öz içine alýar. Garaşylyşyna görä, ol jemgyýetçilik ulaglarynyň iň köp gelýän we ugradylýan ýeri hökmünde Ýaponiýada birinji orny eýelär. Dört gatdan ybarat bolan bu menzilde ugrukdyryjylaryň bir 118-si bolup, olar paýtagt bilen ýurduň beýleki prefekturalarynyň 39-synyň arasynda tiz hereket edýän awtobus gatnawlaryna gözegçilik ederler. Gezelenje ugramak isleýänler üçin maglumat merkezinde milli kimono lybasyny geýen işgärler dürli dillerde adamlara düşündirişler berýärler. Nagoýa şäherinde ýerleşýän ýokary tizlikde hereket edýän otlulara bagyşlanan Sinkansen muzeýinde bolsa, Olaň iň gadymy kysymlaryndan başlap, döwrebaplaşdyrylan görnüşlerine çenli ählisini synlamak bolýar. Şol otlularyň aglaba köpüsi Ýaponiýanyň demir ýol ulgamynyň hyzmatyndan peýdalanýanlar üçin tanyşdyrlar. Bu otlularyň her biriniň uzynlygy 25 metre ýetýär. Şeýlelikde, otlyň düzüminiň umumy uzynlygy 400 metre deňdir. Bu ugurdaky otlular üçin gurulýan demir ýol ulgamlary örän berk, howpsuzlyk ulgamlaram ýokary derejede bolmalydyr. Heniz ýurduň çäginde şeýle otlularda ýol heläkçilikli ýagdaýlaryň hasaba alynmazlygy ýolagçylaryň olara bolan ynamyny berkidýär. Hormatly tomaşaçylar, indi bolsa on sekizinji fewralda, hepdäň ýekşenbe güni, dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanyşdyryp siz bilen hoşlaşýas. Hoş sag boluň! Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Magtymguly Mejnun bolup, gitsem gerek çöl biläni. Messany ýörgünden gaýry ýurtlarda oýnap ösen öz ýurduňdan aýrylma. Gelen aş diýip gelmez turşutmagyn ýüz, Nana mätäç däldir, söze myhmandyr. Magtymguly gongul güle hazan urup solmagynça. Köňül bir beden şahydyr, her söz köňül hoşundadyr. Sözümi aňlan ýok diýip ümsüm oturma, Jahan giňdir, çendan bilende bardyr. Haý, ne ýaman zatdyr aňlamaz derdi, Jahyllyk derdine derman tapylmaz. Ümsüm otur. Halk içinde sözleme. Sözlär bolsaň, söz aslyna ýet ýagşy. Ýatsa-tursa hyýalyndan çykarmaz, Haýsy işe maýyl bolsa adamzat. Essalawmalikim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň diplomatik işgärlerini iberen gutlagy bilen tanyş edýäs. Hormatly Türkmenistanyň diplomatik işgärleri, sizi ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýan. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy şygary astynda geçýän 2024-nji ýylda Türkmenistanyň halkara abraýyny we oňyn täsirini güýçlendirmek üçin döwletimiziň diplomatik gullugynyň işgärleriniň öňünde goýlan belent wezipeleri talabalaýyk ýerine ýetirmek ugrunda yhlas bilen zähmet çekiljekdigine ynanýan. Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany bilen 2009-njy ýylyň on sekizinji fewralynda täze hünär baýramynyň, Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň gününiň döredilmegi möhüm ähmiýetli waka boldy. Munuň özi Türkmenistanyň daşary syýasat ugruny amala aşyrmaga uly ähmiýet berýändigini, biziň açyklygymyzy we hyzmatdaşlyga taýýardygymyzy ýurdumyzda we bütin dünýäde aýdyňlygy bilen görkezdi. Halkara giňişliginde döwletimiziň bähbitlerini öňe sürmek we goramak boýunça örän möhüm gural hökmünde diplomatiýanyň ornunyň ykrar edilýändigini tassyklady. Türkmen diplomatiýasy şu ýyllaryň içinde işgärler we iş alyp barmak babatda berkedi we bu ugurda baý tejribe, bilim toplady, iş usullaryny we endiklerini kämilleşdirdi. Häzirki wagtda diplomatik gullugymyz döwlet gurluşynyň aýrylmaz bölegi bolmak bilen, Türkmenistanyň parahatçylygyny, howpsuzlygyny üpjün etmekde, içerki ösüş, dostluk, hoşniýetli goňşulyk we beýleki döwletler bilen hyzmatdaşlyk etmek üçin amatly şertleri döretmekde we iri möçberli syýasy, ykdysady, ekologik, azyk we köp sanly beýleki meseleleri çözmekde örän möhüm wezipeleri ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň döredilmeginde we berkidilmeginde, onuň mümkinçilikleriniň açylmagynda, geografiýasynyň we iş ugurlarynyň giňeldilmeginde türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Mälikgulyýewiç Berdimuhamedowyň uly hyzmatlarynyň bardygam gürrüňsizdir. Onuň täzeçe başlangyçlary häzirki zaman halkara gün tertibini diňe bir möhüm oý-pikirler we täze garaýyşlar bilen baýlaşdyrmak bilen çäklenmedi. Bu başlangyçlar türkmen diplomatiýasyna hyzmatdaşlyk etmekde döredijilikli, netijeli çemeleşmeleri durmuşa geçirmek, möhüm ugurlar boýunça ynanyşykly gatnaşyklar we gepleşikler üçin köptaraplaýyn ählumumy we sebit binýatlaryny kemala getirmekde goşmaça gurallary we usullary döretdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dünýäde diplomatik taýdan gatnaşmagynyň giňeldilmegi, şeýle-de Daşary işler ministrliginiň hünärmenleriniň taýýarlanmagy we berkidilmegi boýunça möhüm çözgütler kabul edildi. Şu döwürde biziň ilçihanalarymyzyň, konsullyklarymyzyň we halkara guramalarynyň ýanyndaky wekilhanalarymyzyň sany iki esse diýen ýaly köpeldi. Halkara hyzmatdaşlygynda Türkmenistanyň uzakmöhletleýin geljegini göz öňünde tutup, ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasynyň yzygiderligini üpjün etmek barada alada edip, doly derejeli halkara diplomatik mekdebini döretmek maksady bilen, ýurdumyzda Halkara gatnaşyklar instituty döredildi. Bu okuw mekdebi biziň daşary syýasat gullugymyz üçin hünärmenleri taýýarlamakda esasy merkez bolup durýar. Döwletimiz tarapyndan Daşary işler ministrliginiň we daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik edaralarynyň doly derejede iş alyp barmagyny üpjün etmek üçin maliýe, maddy-tehniki we beýleki meseleler yzygiderli esasda çözülýär. Olaryň işiniň guramaçylyk, hukuk we beýleki ugurlaryna uly üns berilýär. Bu iş hemişe döwletimiziň ýolbaşçylarynyň üns merkezinde bolar. Hormatly diplomatik işgärleri! Şu gün biz Türkmenistanyň daşary syýasatynyň we diplomatiýasynyň halkara syýasatynda möhüm ornunyň bardygyny, häzirki zaman gün tertibini emele getirmekde oňyn täsir edýändigini, abraýdan we hyzmatdaşlarynyň ykrar etmeginden peýdalanýandygyny doly esasda aýdyp bileris. Muny Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 25 sany rezolýusiýasynyň biragyzdan goldaw tapmagy aýdyň tassyklaýar. Halkara bileleşiginiň jogapkärli agzasy hökmünde Türkmenistan häzirki zamanyň möhüm meselelerini çözmek üçin anyk ädimleriň zerurdygyna we möhümdigine düşünip, Baş Assambleýanyň 78-nji mejlisinde birnäçe başlangyçlar bilen çykyş etdi. Olaryň hatarynda Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda ählumumy howpsuzlyk strategiýasyny emele getirmek baradaky teklip, durnukly ösüş, ekologiýa, energetika we ulag ulgamlarynda halkara hyzmatdaşlygy babatda birnäçe başlangyçlar bar. Merkezi Aziýada doly derejede sebit hyzmatdaşlygy üçin şertleri döretmek Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunda ileri tutulýan maksat bolup durýar. Türkmenistanyň bu ugurda-da uzakmöhletleýin strategik geljekde özara gatnaşyklaryň usullaryny we binýadyny emele getirip, taryhyň umumylygy we geljekki maksatlaryň esasynda bir garaýyşlara, bir bitewülikde seredip, sebit gatnaşyklarynyň esaslaryny döredip we berkidip, öňdengörüjilikli çemeleşmäni görkezýändigini aýtmak gerek. Bu ugurda uly üstünlikler gazanyldy. Biz mundan birnäçe ýyl öň Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Merkezi Aziýanyň döwlet Baştutanlarynyň Konsultatiw duşuşygynyň çäklerinde özara hyzmatdaşlygyň bäştaraplaýyn usulynyň döredilendigini buýsanç bilen aýdyp bileris. Bu duşuşyklarda möhüm meseleler çözülýär we goňşy ýurtlaryň özara hyzmatdaşlygynyň strategik ugurlary kesgitlenýär. Merkezi Aziýa döwletleriniň ählisiniň gollamagynda 2007-nji ýylda hut Bitarap Türkmenistanyň paýtagtynda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasy boýunça sebit merkezi döredildi. Häzirki döwürde bu merkez sebitde halkara howpsuzlygyny dörediji tagalalary, şu ýerde Durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmak babatda wajyp we zerur işleri ýerine ýetirýär. Sebitde parahatçylygy, hoşniýetli goňşuçylygy, hyzmatdaşlygy we ösüşi üpjün etmek Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň esasy maksady boldy we şeýle bolmagyna galýar. Bu bolsa biziň ýurdumyzyň häzirki zaman dünýä gurluşynyň durnuklygyna goşýan goşandynyň esaslarynyň biri bolup durýar. Hormatly diplomatik işgärleri, häzirki döwürde diplomatik gullugynyň orny we ähmiýeti ýokarlanýar. Ol adamzadyň ösüşinde halkara gatnaşyklaryny möhüm şerte öwürmäge, şeýlelik bilen, her bir ýurda dünýä ulgamynda mynasyp deňhukukly orun almaga, halklaryň abadançylygyna kömek etmäge, parahatçylyga we ynanyşykly gatnaşyklara ýardam bermäge gönükdirilendir. Munuň özi türkmen diplomatiýasyna-da doly derejede degişlidir. Bu bolsa sizden, türkmen diplomatlaryndan watansöýüjiligi hem-de mukaddes Watanymyza wepadarlygy, ýokary hünär ussatlygyny, bilimi we aň-düşünjeliligi, Türkmenistanyň bähbitlerini goramakda aýgytlylygy talap edýär. Siziň öz öňüňizde goýlan ähli wezipeleri ýerine ýetirjekdigiňize we geljekde diplomatik işgär diýen belent ady abraý bilen göterjekdigiňize, halkara giňişliginde döwletimize mynasyp we başarnykly wekilçilik etjekdigiňize berk ynanýan. Size alyp barýan işleriňiz üçin minnetdarlyk bildirip, hünär baýramyňyz bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň ähliňize berk jan saglygyny, abadançylygy we täze uly üstünlikleri arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Şu gün milli ykdysadyýetimiziň pudaklarynda geçirilen maslahatlarda Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine bagyşlanan mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna garaldy. Olaryň dowamynda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy we öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň ugurlary kesgitlenildi. Mejlisiň ýolbaşçylarynyň hem-de deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýewi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýetiň ýokary ösüş depginleriniň üpjün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň möçberli özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen baglanyşykly meselelere üns berildi. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň kanunçylygyny döwrüň talaplaryna görä kämilleşdirmegi dowam etmek boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň çäklerinde maslahatyň dowamynda täze kanunlaryň ýurdumyzy depginli ösdürmäge, kabul edilen maksatnamalary üstünlikli amala aşyrmaga, halkymyzyň hal-ýagdaýyny yzygiderli gowulandyrmaga ýardam berjekdigi bellendi. Daşary işler ministrliginde geçirilen maslahatyň dowamynda şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine garaldy. Şeýle-de ýurdumyzyň daşary syýasat edarasynyň ýolbaşçylarynyň hem-de düzümleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatyň dowamynda öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň öňde boljak birnäçe halkara çäreleriniň geçirilmegine, olaryň guramaçylyk derejesine aýratyn üns bermek boýunça beren görkezmelerini ýerine ýetirmegiň ugurlaryna garaldy. Bellenişi ýaly, Garaşsyz döwletimiziň daşary syýasaty ozalkysy ýaly Bitaraplyk, parahatçylygy söýmek, hoşniýetli goňşuçylyk we özara bähbitli hyzmatdaşlyk ýörelgelerine berk eýermek arkaly amala aşyrylýar. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, ynanyşmak, hoşniýetli goňşuçylyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly üns berýändigi barada aýdylyp, bu işleri mundan beýläk-de netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durlup geçildi. Ýurdumyzyň ykdysadyýet we maliýe toplumynyň ähli düzümleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar aýynda amala aşyrylan işleriň netijeleri boýunça kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Oň dowamynda ata Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny we bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmak, milli ykdysadyýetimiziň esasy ulgamlarynyň we pudaklarynyň durnukly ösüşini üpjün etmek meseleleriniň ähmiýetliligi bellendi. Maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Maksatnamasynda 2024-nji ýyl üçin bellenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin degişli işleri alyp barmagyň möhümdigi barada beren tabşyryklaryna laýyklykda, jemi içerki önümiň ösüş depginini durnukly saklamak, pudaklary sazlaşykly ösdürmek meseleleriniň möhüm wezipe hökmünde kesgitlenendigi nygtaldy. Ýangyç-energetika toplumyna geçirilen maslahatda Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada pikir alyşmalar boldy. Oň dowamynda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan çykyşlar diňlendi. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda tebigy gazyň we nebitiň çykarylýan möçberlerini artdyrmak, önümçilik desgalaryny işjeň ýagdaýda saklamak üçin toplumlaýyn çäreleri geçirmek boýunça beren tabşyryklarynyň ähmiýetliligi barada aýdyp, maslahatda çykyş edenler bu babatda geologiýa-gözleg we buraw işleriniň netijeliligini ýokarlandyrmagyň zerurdygyny bellediler. Gurluşyk, energetika we senagat önümçiligi toplumynda geçirilen maslahatda ulgamda alnyp barylýan işleriň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagy, ykdysadyýetiň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmegine-de ähmiýetliligi barada pikir alyşmalar boldy. Hormatly Prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde gurluşyk we senagat toplumynyň kärhanalarynyň doly kuwwatynda işledilmegi ilaty we kärhanalary elektrik energiýasy bilen durnukly üpjün etmek, eksport edilýän harytlaryň möçberlerini artdyrmak, täze ýollary gurmak we ozal bar bolanlarynyň durkuny täzelemek boýunça beren tabşyryklaryna aýratyn ähmiýet berildi. Şeýle-de döwlet Baştutanymyzyň şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi göz öňünde tutulýan iri önümçilik hem-de durmuş maksatly binalaryň hem-de desgalaryň gurluşygynyň bellenen möhletlerde ýokary hilli tamamlanmagy bilen baglanyşykly beren görkezmelerini ýerine ýetirmegiň möhüm ugurlary kesgitlendi. Geçirilen maslahatda ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň işiniň netijeliligini ýokarlandyrmak, pudagyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak boýunça berlen tabşyryklary doly derejede amala aşyrmagyň wajypdygy bellendi. Medeniýet, sungat, döredijilik, habar beriş serişdeleri ulgamynyň ýolbaşçylarynyň hem-de hünärmenleriniň maslahatynda hormatly Prezidentimiziň şu ýylyň ýanwar aýynda alnyp barlan işleriň jemlerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreleri kesgitlemek bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiziň medeniýet ulgamynyň işini döwrüň talaplaryna laýyk guramak, kitaphanalaryň, medeniýet öýleriniň kadaly işlemegini üpjün etmek babatda beren görkezmeleriniň hem-de milli taryhy-medeni mirasyň desgalaryny aýawly saklamak boýunça beren tabşyryklarynyň ähmiýetine üns berildi. Maslahatda çykyş edenler täze taryhy eýýamda degişli düzümleriň öňünde goýlan wezipeleriň wajypdygy barada aýdyp, häzirki döwürde ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleri dabaralandyrmak, baýramçylyk çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek meselelerine üns berildi. Çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmek ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Ýurdumyzyň söwda, dokma we hyzmatlar, şeýle-de telekeçilik toplumyna geçirilen maslahatda toplumyň ähli düzümleriniň işini mundan beýläk-de sazlaşykly ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň bazarlaryna we söwda nokatlaryna halkyň sarp edýän harytlarynyň üpjünçiligini hem-de nyrhlaryny hemişe gözegçilikde saklamak boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şunda döwlet Baştutanymyzyň belleýşi ýaly, ilaty ýokary hilli azyk harytlary bilen kadaly üpjün etmek üçin degişli çäreleri durmuşa geçirmegi dowam etmek wajyp bolup durýar. Şeýle-de dokma kärhanalarynyň işini döwrüň talabyna görä ýola goýmagyň möhümdigi bellendi. Ýurdumyzyň oba senagat toplumynda geçirilen maslahatda öňde goýlan wezipeleriň ugurlaryna garaldy. Oň dowamynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň durmuş-ykdysady ösüşinde şu ýylyň ýanwar aýynda gazanylan netijelerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berjaý etmek baradaky meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle-de, bugdaý ekilen meýdanlarda ideg etmek işleri, gowaça ekiljek meýdanlarda ýerleri ýaz möwsümine taýýarlamak, ulanyljak ähli oba hojalyk tehnikalaryny we gurallaryny abatlap, möwsüme taýýar etmek boýunça işler geçirilýär. Şunuň bilen baglylykda, maldarçylygy ösdürmek, mallaryň baş sanyny artdyrmak, şeýle-de olary dok we ýyly gyşlatmak üçin ähli tagallalar edilýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tabşyrygyna laýyklykda ýurdumyzda suw üpjünçilik ulgamyny döwrebaplaşdyrmak boýunça kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň ugurlaryna garaldy. Şeýle-de ýurdumyzda maldarçylygy ösdürmek boýunça ýerine ýetirmeli işler kesgitlendi. Bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmaklygyna geçirilen maslahatda Döwlet Baştutanymyzyň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde kesgitlän wezipelerini amala aşyrmagyň ugurlaryna garaldy. Maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň ylym, bilim, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň işini talaba laýyk ýola goýmak, bilim edaralarynda ýaşlara döwrebap ylym-bilim bermek, ösüp gelýän nesilleri watançylyk, zähmetsöýerlik, ýokary ahlaklylyk ruhunda terbiýelemek işlerini yzygiderli geçirmek boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şunuň bilen baglylykda, ulgama degişli täze desgalaryň gurluşygyny, olaryň ýokary hünärli işgärler bilen üpjünçiligini hemişe gözegçilikde saklamagyň wajypdygyna üns berildi. Milli saglygy goraýyş ulgamynyň işini yzygiderli kämilleşdirmek, lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesini we hilini ýokarlandyrmak, pudaga häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak meseleleriniň ähmiýetliligi nygtaldy. Şeýle-de häzirki döwürde ýurdumyzyň ylym-bilim ulgamyna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmek meseleleriniň möhüm talap bolup durýandygy barada aýdyldy. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzda köpçülikleýin bedenterbiýe-sagaldyş hereketini hem-de ýokary netijeli sporty ösdürmek wezipeleriniň ähmiýetliligi barada nygtaldy. Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginde geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleriň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmegine-de ähmiýetliligi bellenildi. Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýolagçy we ýük dolanyşygynyň möçberini artdyrmak, üstaşyr hem-de halkara ýük gatnawlaryny has-da giňeltmek üçin degişli işleri alyp barmak boýunça beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly Prezidentimiziň tabşyrygyna laýyklykda, agentlikleriň işini döwrüň talabyna laýyk derejede guramak we kämilleşdirmek, olaryň önümçilik kuwwatlyklaryna täzeçil usullary ornaşdyrmak, degişli ugurlarda halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berildi. Umuman, Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanan mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlary boýunça guralan maslahatlarda çykyş edenler döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklarynyň degişli derejede amala aşyrmak ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň geçen ýylyň netijelerine bagyşlanyp dokuzynjy fewralda geçirilen giňişleýin mejlisinde kabul edilen çözgütler hem-de hormatly Prezidentimiziň beren tabşyryklaryndan gelip çykýan wezipeler dogrusynda Lebap hem-de Mary welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişleýin durlup geçildi. Şol maslahatlarda geçen ýylda gazanylan zähmet görkezijilerine seljerme berildi. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şu ýyl üçin öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesgitlenildi. Hormatly Prezidentimiziň 2023-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň jemleri boýunça geçirilen ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde döwletimizi mundan beýläk-de gülledip ösdürmekde, ähli pudaklaryň öňünde goýan anyk wezipelerini durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly ýurdumyzyň Lebap hem-de Mary welaýat häkimliklerinde geçirilen maslahatlar işjeňligi bilen tapawutlandy. Maslahatlara welaýat häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, etraplaryň, şäherleriň häkimleri, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary, welaýat halk maslahatlarynyň agzalary, syýasy-jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, oba-senagat toplumynyň, edara-kärhanalaryň hem-de saglyk, medeniýet, bilim we sport ulgamynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Olaryň gün tertibine esasan geçen ýylda edilen işleriň jemleri we 2024-nji ýylda bi welaýatlaryň ykdysady taýdan ähli ugurlar boýunça öňde durýan wezipeleri ara alnyp maslahatlaşyldy. Maslahatlardaky çykyşlarda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy ykdysady taýdan ösdürmek boýunça öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek, önüm öndürijileri ykdysady taýdan höweslendirmek barada beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmekde degişli ýolbaşçylaryň ýerine ýetirmeli işleri kesgitlendi. Oba hojalyk we azyk önümleriniň öndürilişini artdyrmak, suwy tygşytly ulanmak, ýüpekçiligi ösdürmek, ýaz meýdan işleriniň depgini güýçlendirmek, maldarçylyk pudagynyň düşewüntliligini artdyrmak şu günüň esasy wezipeleriniň biridir diýlip maslahatlarda nygtaldy. Şeýle-de bu maslahatlarda Milli oba maksatnamasynyň çäklerinde welaýatlarda alnyp barylýan medeni-durmuş maksatly binalaryň, desgalaryň hiline berk gözegçiligi ýola goýmak we bu gurluşyklaryň öz möhletinde tamamlanmagy üçin ähli zerur çäreleri görmek barada-da degişli ýolbaşçylara tabşyryklar berildi. Maslahatlarda welaýatlaryň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş derejeleri hakynda yzygiderli alada etmek, ilatyň tebigy gaz, suw we elektrik energiýasy bilen üznüksiz üpjün edilmegi baradaky derwaýys meseleler dogrusynda-da aýratyn nygtalyp geçildi. Maslahatlaryň dowamynda saglyk, bilim, medeniýet we sport ulgamlarynda amala aşyrylýan işler, ynsan saglygyny goramakda, ýaşlara berilýän bilimi-terbiýäni kämilleşdirmekde, ösüp gelýän ýaşlaryň sagdyn bedenli adamlar bolup ýetişmeklerini gazanmakda ýerine ýetirilmeli işler hem ara alnyp maslahatlaşyldy. Bu maslahatlarda welaýatlaryň oba hojalyk pudagynda ýerine ýetirilen işlere-de seljerme berildi. Bu ugurlarda gazanylan oňyn netijeler hakynda giňişleýin durlup geçildi. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tabşyryklaryna laýyklykda, Lebap hem-de Mary welaýatlaryny durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek, oba hojalyk pudagyny ýokary götermek, azyklyk ekin bolan bugdaýlara edilýän hyzmaty agrotehnikanyň kadalaryna laýyk alyp barmak, şu ýylyň pagta hasylynyň düýbüni tutmak işleriniň netijeliligini gazanmak we ýazky gowaça ekişine ykjam taýýarlyk görmek, oba hojalyk tehnikalaryny ýerlikli ulanmak, bagçylyk pudagyny ösdürmek ýaly möhüm meselelere-de maslahatlara gatnaşanlaryň ünsi çekildi. Geçen ýylyň dowamynda alnyp barylan işleriň jemlerine bagyşlanan bu maslahatlarda ähli ugurlarda öňde goýlan wezipeler we olary çözmegiň anyk ýollary kesgitlenildi. Maslahatlarda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli geçirilen çäreler işjeň häsiýete beslendi. Hormatly Prezidentimiziň oňyn daşary syýasaty netijesinde ýurdumyzyň halkara abraýynyň barha ýokarlanýandygyny çärelerde aýratyn nygtaldy. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň, Daşary işler ministrliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Halkara gatnaşyklary institutynyň bilelikde geçiren baýramçylyk dabarasy Türkmenistanyň diplomatiýasy, taryhy, häzirki döwri we geljegi diýlip atlandyryldy. Ýurdumyz hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda durmuşa geçirilýän netijeli hyzmatdaşlyk ugruna berk eýermek bilen, ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn görnüşde dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk we netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýär. Halkara derejesinde yzygiderli geçirilýän duşuşyklaryň, çäreleriň Türkmenistanyň we dünýäniň beýleki ýurtlarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary we özara bähbitli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga gönükdirilendigini çykyş edenler aýratyn bellediler. Halkara ynsanperwer ylymlar we ösüş uniwersitetinde geçirilen çäreler ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň hünär baýramçylygyna bagyşlandy. Birleşen Milletler Guramasy we beýleki halkara guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek Türkmenistanyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Şundan ugur alyp, hormatly Prezidentimiziň öňe süren başlangyçlaryny durmuşa geçirmegiň çäklerinde ýurdumyz dürli köptaraplaýyn halkara çärelere işjeň gatnaşýar. Çykyş edenler ata-babalarymyzdan miras galan däp-dessurlarymyzyň esasynda mynasyp nesilleri terbiýeläp ýetişdirmekde hormatly Prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatynyň çäklerinde ähli mümkinçilikleriň we şertleriň döredilýändigi, häzirki döwürde ýurdumyzyň geljegi bolan ýaşlara ählitaraplaýyn goldaw berilýändigi barada nygtap geçdiler. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Demokratik partiýanyň Syýasy Geňeşiniň, Bilim ministrliginiň bilelikde guramaklarynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan, parahatçylygy we durnuklylygy üpjün etmek ýoly bilen atly baýramçylyk duşuşygy geçirildi. Maslahata gatnaşanlar we onda çykyş edenler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy we hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda türkmen diplomatiýasynyň parahatçylyk söýüjilikli ýörelgeleri öz gözbaşyny ençeme asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýar hem-de merdana halkymyzyň baý mirasyna we milli däp-dessurlaryna esaslanyp, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda aýratyn ähmiýete eýe bolýar diýip bellediler. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Milli diplomatiýanyň ösüş ýolunda türkmen ýaşlarynyň orny atly duşuşyk Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hem-de Bilim ministrligi tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy ýörelgeleri ählumumy we sebit derejesindäki meseleleň parahatçylykly, syýasy-diplomatik serişdeler arkaly çözülmegine esaslanýar. Bu ýörelge abadançylygyň üpjün edilmegine, halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky netijeli ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn gatnaşyklaryň saklanmagyna, medeniýetleriň ýakynlaşmagyna gönükdirilendir. Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň 2022-nji, 2028-nji ýyllar üçin Konsepsiýasynda türkmen Bitaraplygynyň hoşniýetli, özara bähbitli, parahatçylyk söýüjilikli we döredijilikli ýörelgeleri öz aýdyň beýanyny tapýar. Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli Medeni diplomatiýanyň halklary jebisleşdirmekdäki tutýan orny atly aýdym-sazly maslahat Arkadag şäheriniň häkimliginiň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Arkadag şäheri birleşmesiniň guramagynda geçirildi. Şanly sene mynasybetli geçirilen çärelerde döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize we Gahryman Arkadagymyza hoşallyk sözleri aýdyldy. Ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň güni mynasybetli geçirilen sport bäsleşikleri üstünliklere beslendi. Sportuň dürli ugurlary boýunça ýaýbaňlandyrylan ýaryşlar örän netijeli boldy. Şanly sene mynasybetli geçirilen ýaryş gyzykly duşuşyklardan ybarat boldy. Türkmenistanda işleýän daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň, halkara guramalaryň toparlarynyň arasyndaky bäsleşikler çekeleşli häsiýeti bilen tapawutlandy. Her bir duşuşyk toparlaryň ýeňşe bolan yhlasyny aýdyň görkezdi. Baýramçylyk çäreleriniň özboluşly bezegine öwrülen ýaryş ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgesiniň dabaralanýandygyny äşgär etdi. Gyzykly ýaryşlarda hoşniýetli gatnaşyklara ygrarly ýurdumyzyň ýörelgeleri aýdyň duýuldy. Bedenterbiýäni we sporty ösdürmek babatdaky milli syýasat nusgalyk häsiýetlidir. Bu syýasat halkymyzyň saglygyny berkitmäge, berk bedenli we ruhy taýdan sagdyn ýaş nesli ýetişdirmäge, olimpiýa hereketini köpçülikleýin we giňden ornaşdyrmaga gönükdirilendir. Häzirki döwürde türkmen sportunda uly üstünlikleriň gazanylmagy Bitarap döwletimiziň ýöredýän açyk gapylar syýasatynyň, alnyp barylýan ýadawsyz işleriň we milli sporty ösdürmäge ägirt uly üns berilýändiginiň we jemgyýetimiziň ählumumy goldawynyň netijesidir. Sport bäsleşikleri dostlukly, hoşniýetli gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam edýär. Gyzykly häsiýeti bilen tapawutlanan sport bäsleşikleri baýramçylyk çärelerine özboluşly öwüşgin berdi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda on ýedinji fewralda saat ýigrimiden on sekizinji fewralda saat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda bulutly howa bolup, gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günordan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine üç, sekiz gradus sowuk, gündizine üç gradus sowukdan iki gradus çenli maýyl, kenar etraplarynda bolsa noldan bäş gradus çenli sowuk bolar. Ahal welaýatynda bulutly howa bolup, gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine dört, dokuz gradus, gündizine bir, alty gradus sowuk, günorta-gündogar etraplarynda bolsa iki gradus çenli maýyl bolar. Mary welaýatynda bulutly howa bolup, gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine noldan bäş gradus çenli sowuk, gündizine iki gradus sowukdan üç gradus çenli maýyl bolar. Lebap welaýatynda bulutly howa bolup, az-kem gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir alty gradus sowuk, gündizine iki gradus sowukdan üç gradus çenli maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bäş-on gradus, gündizine noldan bäş gradus çenli sowuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda bulutly howa bolup, az-kem gar gatyşykly ýagyş ýagar, ýollarda sürçek we ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda on, on üç metre ýetýän şemal üwser. Howa gijesine dört, alty gradus, gündizine iki, dört gradus sowuk bolar. Ýurdumyz boýunça fewral aýynyň on sekizinde magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar! Gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler! Bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere üstlenýär. Ähli ösüşleriň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň eziz adamlar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Ýat illerde mysapyrlyk çekenden, Ursa, sökse, horlasa-da il ýagşy. Jan saglygyň bolmaz hiç deňi-taýy, Agşam ýatyp, ertir şükrün kyl ýagşy. Gurdugym aslynda, bilgil bu zeminiň myhydyr. Erer ol erkin mydam, budur türkmen binasy. Adam bolsaň, gulak goýgul öwüde. Alymlar ýanynda söhbet ýagşydyr. Bedew diýgeç, hemme bedew deň bolmaz. Çyn bedewler meýdanynda bellidir. Ýetimi göreňde güler ýüz bergil. Goldan gelse aňa tagam duz bergil. Bir bedewni saýlap alar bolsaňyz, synasyn. Sagrasyn, gerşin görüň. Ikiniň sylagy birini azdyrar. Taýak bir dälini ýola getirmiş. Her kişiniň öz perzendi özüne jemally görner. Bisabyr gul tiz ýolugar belaga. Sabyrly gul dura-dura şat bolar. Almaweri ýaman sözi ýadyňa. Tiken bolup dürtüp geçer donuňdan. Öz gadryny özi bilmez adamdan, Aňlamazlar, amu hasy näbilsin. Ýagşy bilen bolsaň oba. Işiň zowky-sapa bolar. Her bir sözi jana ýarar. Ýagşy bile ýoldaş bolan. Filmiň edebi esasyny ýazan Myrat Hudaýgulyýew. Alo. Alo, eje. Oglum, senmi? Režissýory Arazbike Jumaýewa. Nätdiň? Işiň oňuna bolýamy? Ýok eje entäk baramok. Ýok hä-ä. Hä, häzir, häzir eje bir minut. Operatory Juma Çaryýew. Alo. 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 Alo, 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 alo. How, how eje diňleýän. Näme üçin jaň edeniňi bir aýt-da, onsoň Filmi bolýa. kebşirlän Eje, Arslan unaş sesim Gurbangeldiýew. gelýä-dä. Unaş? Şony aýtmak üçin jaň edýäňmi? Hawa, özem diňe seň bişiren içesim gelýä. Seň bişiren unaşyň tagamy üýtgeşik bolýa-la, eje. Iýjegiň unaş bolsun. Men saňa unaşam Filmiň bişirerin. guramaçysy Ynha, Çary Garagoňa Çaryýew. Hoş habar bilen gelseň bolýa, jan balam. Eje, düzelmese bişirip berjek dämi? Bolýa, eje, bolýa, taksi geldi. Özüm, özüm jaň ederin, bolýa. Bor. Bolýa, eje, bolýa. Salowmaleýkim, agam. Aý oglan, adamlara hormat-sylag diýen zat bolmalydyr-a. Hälden bäri ulag saklap duran-a men, süssenekläp gelip münäýýäňiz. Aý, men-ä seň taksi saklap duranyňy göremok. Men elimi galdyrdym, taksi durdy. Menem mündim. Hemişe şeýdýän. Bolmanam hemişe endiňiz bolansoň şeýtýäňiz-dä. Näme edipmişim-aý men? Näme edipmişim men? Taksi saklamak aýyp zatmy? Aýyp bolsa sizem saklamaly däl ekeniňiz-dä. Men saklamalysy ýaly sakladym. Menem ilden üýtgeşik saklamok. Gyýw oglan, ynsaplyrak bolaý. Men işe gijä galýan-a. Başga ulag saklaý-da, ulag gytçylygy ýog-a. Hä, men-ä bir münen ulagymdan düşjekgä. Ah, şeý diýsene, onda menem düşjek gäl. Ylalaşyň çaltrak. Haýsyňy düşýän bolsaň düşüň. Ýogsamam birinjiňi düşüreýin, soňam ikinjiňi düşüreýin. Şu taýdan çaltrak ugrasak bolýa. Onda ilki meni düşür agam. Telekeçiler we Senagatçylar birleşmesiniň binasyna süräýiň. Ýok, ýok, ýok agam meni düşür. Telekeçiler we Senagatçylar birleşmesiniň binasyna. Göni sürüň agam, meni düşür agam. Waý, dogan, indi bir ylalaşyga geläý-dä. Ilki meni düşürsiň, soň gidersiň-dä gitjek ýeriňe. Men ýaly howlukmaç dälsiň-ä. Wah, howlukmaç bolamsoň şeýdip durun-da. Agam, Telekeçiler we Senagatçylar binasyna sür, göni. Bol, bol, diýip durmaly. Ýok, ilki meni düşüriň. Duruň-ow, duruň! Öz aýdýanyňyzy bir diňleýäňizmi? Ikiňiziňem-ä barýan ýeriňiz bir ýer. Telekeçiler we Senagatçylar birleşigine sürmeli dämi? Hawa. Senem Telekeçiler we Senagatçylar birleşmesine barýaňmy? Hawa. Aý, aýdaýmaly-la hälden. Äkiderdik-dä. Sür agam indi. Boldy indi beýdip durmaly-la. Eje, gelneje, jiglerim, men işe gitdim, sag boluň. Bolýa jan gyzym, işiň ileri sag-amanja gidip gel. Bolýa. A gyz, Yhlas janam-a siziň iş ýeriňize söhbetdeşlik ýazmana barjak diýdi welin, özüň göz-gulak bolarsyň-da. Waý, gelneje, çaga däl-ä Yhlas. Bir ullakan gazetiň habarçysy diýmediňmi gyz oňa? A gyz, baranda hossarsyran bolmak aýyp däldir-ä. Wah, jan gyzym, üýtgeşik zat diýenog-a gelnejeň. Yhlas jan nä ýat oglanmy, tanap ýörsüň-ä. Barsa seň ýanyňa barar-da, senem ýolbaşçyň ýanyna eltersiň-dä. Wah, meň başga işim ýokdur-ow. Gelnejemiň jigisini gelin iden ýaly, kärhanaň içinde aýlap ýörmeden başga. Bolýa-la, diýmedigimiz. Sen başga zada ünüsiňi sowsaň, kärhanaň işi durarmy, nämemi? Ine munyň bolýa gelneje jan. Indi meni saklamaň men gideýin. Waý, gidiwer Ballyz jan, biz bir bir zada sebäp bolarysmy nämemi? Gyzym jan. Ogulsuraý. How. We eýýäm işe barýaň. Hawa, hä näme? Meň sargan zadymy unutmadyň gerem? Näme sargadyň? Eýýäm ýadyňdan çykardyňmy? Aýtsana nämedigini. Düýnem sargapdym-da, düýnem şeýtdiň sen. Sen meni ýene işden alyp galjak bolýaň gerek? Düýnem ýadyňdan çykardyň-da, Ogulsuraý. Bolýa-la, men gideýin-le. Ýuwaş, ejem dagy eşidäýmesin. Gel, men saňa aýdaýyn. Wiý, neme agam, ikimizem, ine, ikimizem şo bir ýerden mündik, şo bir ýere-de barýas. Diýmek, ikimiz bir nyrh tölemeli bolýas-da. Şeýle dämi? Wah, sag-aman düşüribilsem bolýa sizi. Näme töleseň töläýiň. Şeýtseň adalatly bolýa, şeýle dämi agam? Hawa-how, jan inim. Indi bir ünsüm sowmaý-da. Sesiňi çykarmanjyk otur, gaýrat et. Bolýa, bor agam. Bäş manat 40 teňňe. Bar şomy? Hawa, bäş Hawa. manat 40 teňňe. Häzir garaş. Häzir agam. Aha. Üff, ýene başlady-ow. Kime näçe manatdan düşýänini hasaplajak. Bäş manat 40 teňňe. Bölýäsem üçe. Beh. Üçe bölýäsem, ine agam, her kime bir manat 80 teňňeden düşýär. Dur-ow! Nälik bolýar bir manat 80 teňňeden? Sen nähili hasapladyň? Ulylyň hasaplaýşy ýaly hasapladym-da. Bäş manat 40 teňňe dämi? Menem şony üçe böldüm. Bir manat 80 teňňeden düşýär. Dur hany, o nähili üçe? Üçünjini nirden aldyň? Sen Wiý! Seni goşmaly däldir-ow, agam. Aý. Bu goşulmaly däl-ä, sürüj-ä bi. Häzir onda men derrew hasaplaýyn. Bäş manat 40 teňňe. Me dogan, şundan alaýyň, wagtym ýok. Doly hasaplaşaýyň. Agam. Bäş manat 40 teňňe, onam bölýäň ikä, bolýar. Puluny berdi ýaňky gyz. Sen arkaýyn düşdänim gidiber. Oň bile işim ýok, agam. Men öz paýyma düşýänini bir bereýin. Wagtym ýokmy, inim, düşsene çaltrak. Bolýa, bor agam. Häzir garaşyň, bir mün, ýekeje mün. Bir, iki, üç, dört, bä dogry. Tölegiň ýarysyny ýaňky gyza beräý. Ony nirden tapaýyn men, agam? Aý, inim, ol öz işiň. Nirden tapsaň şondan tapaý. Gapyny ýapaý, gaýrat et. Bolýa, sag boluň, agam. Sag bol, agam. Diňleýän başlyk. Yhlas ýerindemikä? Ýerinde bolsa çagyrsana. Bolýa bolýa. Alo. Diňleýän. Bolýa. Bardym. Haý, eşidýäňmi? Aý, jan dogan, bir sered-ä, bir sered-ä, how, bir her zadyň öz düzgüni bar-a. Muňa seret, göni bolmaly, gös-göni. Hä, sen şu gün kelen oglan dälmi? Hawa, hawa, hawa. Adyň näme seň? Aşyr. Aşyrdyram öýtdüm-le, aşyryp ýörme bu zatlary, beýtme, how. Tertiplije işle, tertiplije. Häzir şu zatlary müşderä ugratmaly. Gaty arassa barmaly şu zat baran ýerine, düşünýäňmi? Şoň üçin işe aldym men seni, how. Meni tanýaňmy? Kelläňdäkini çykaryp goýber. Aý, bir goňşulaň toýunda, aý, ýok, tanamadym-a. Tanamadyňmy indem? Tanamasaň tanap goý. Men seň başlygyň şu ýerdäki. Düşündiňmi? Ahow. Başlyk salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Başlyk bir geçirersiň-dä bir täze gelin başlyk. Geliniň şu gün welin sen meň bilen näl gürleşýäň-ow? Men bir gezek aýdaryn, iki gezek aýdaryn, üçünji gezek aýtýan däldim düşündiňmi? Başlyk üçünji gezegem bagyşlap Ony meň özüm gowy bilýän işiň bilen bol. Bolýa başlyk. Sögüşdiriber. Häzir ýüklemeli şu zatlary. Özem özüň ýüklemeli şu zatlary. Bolýa. Bolýa başlyk. Öwrenişäň dämi? Hawa başlyk. Öwrenişersiň, öwrenişersiň. Salam Myrat gowumy? Salam Yhlas geldiňmi? Hawa. Sizi başlyk sorap dur. Ýerindemi başlyk? Hawa hawa. Bolýa. Mümkin başlyk. Gel Yhlas. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Çagyrypsyňyz? Hä, gel Yhlas. Geç otur. Nähili, işleň gowumy, Yhlas? Gowy başlyk. Hum. Yhlas, täze aýna kombinaty baradaky makalalaňňa gowy seslenmeler-ä gelýä. Sen şular ýaly makalalary, esasanam, söhbetdeşlikleri köpräk et, bolýamy? Tüweleme özüň ýaş, zehinli. Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzda täze-täze kärhanalar, yzly-yzyna gurlup ulanylmaga berilýär. Olaň önümleri dünýä ýaýraýar. Ine bizem şo zatlar barada köpräk gürrüň etmeli. Zamanamyzyň waspyny ýetirmeli, Yhlas. Bolýa başlyk. Hä, Yhlas. Onsoň seň özüňde nähili meýilnamalaň bar? Aý, başlyk, özüm-ä şu ýaş telekeçiler barada göwrümliräk bir zat ýazaýsam diýýän. Hä, tüweleme. Ine, öz önümleri bilen dünýä çykýan telekeçilerimiz kän-ä. Şolar barada köpräk ýazmaly. Başlyk, Şatumar hususy kärhanasyna baryp, şol ýerde işleýän ýaş hünärmenler bilen bir söhbetdeşlik guraýsam nähili borka? Hum. Gaty gowy bor. Sen onda eglenme, Yhlas. Şatumar hususy kärhanasynyň bölümleri ýurdumyzyň dürli künjeklerinde-de bardyr. Olara-da aýlanyp ýazarsyň-a. Bolýa başlyk. Onda Yhlas, senden göwrümli makalalara garaşýas. Bolýa başlyk. Bolýa, işleň ugruna bolsun. Wiý, neme, Yhlas? Ilkinji makalaňy haçan getirýäň onsoň? Ýakyn wagtda tabşyraryn başlyk. Hä, şeýt Yhlas. Bolýa, onda gaýrat et. Bolýa. Işleň şowuna bolsun. Sag boluň başlyk. Sag bol. Salam. Bölüm müdiri Suraý Mämmedowa nirde oturýarka? Hä, Suraý Mämmedowam hany o ýerde oturýar. Hä, sag boluň. Salam. Sen? Sen? Indi saňa näme gerek? Hiç zat. Onda bu ýerde näme işleýäň? Sen näme işleýäň? Men-ä şu taýda işleýän. Näme işleýäň? Bölüm müdir. Haýsy bölümiň müdiri? Önümçilik bölümiň. Ýogsa-da men näme saňa hasabat berýänmi? Näme işlämde näme? Onda bi neme gidiberjek? Wah, şeýtseň-ä uly sogap gazanýaň. Bolýa. Neme-dä, ýaňy, ýaňy meň ýadymdan çykypdyr. Bu näme? Pul. Nämäň puly? Ýaňky taksiň puly. Sen ikimize deregem töläpsiň-ä. Mende ownuk pul ýok. Özüňde ýokmy? Ýaňy bardy. Ýöne indi ýok. Suw alyp içäýdim-dä. Mende-de ýok-da. Bolýa-la, hökmanam däl, durubersin. Aý, ýok. O bolmaz. Bu puluň ýarysy siziňkä. Onda goýda gidäý şo taýda. Bolýa. Ine goýdum. Hä, näme? Boldumy? Waý, hawa, hä. O, o puluň ýarysy meňkä. Gaýtargymy beriň-dä. Waý, al dogan. Indi näme boldy? Muň, muň ýarysy siziňki. Alyň-da. Waý, men oň ýarysyny nädip alaýyn? Aýtdym-a mende bölek ýok diýip. Mende-de ýok. Oho, Yhlas, ýüzüň-ä ýaman ýagty görünýä, ol başlyk öwüpdir öýtýän. Başlyk köpräk ýaz diýdi. Indi senem beýdip fotoapparady boýnuňdan asyp ýörme-de. Näme, öýlen diýjek bolýaňmy? Elbetde, saňa indi wagt boldy dost. Oho, öýlenmek üçin söýmeli-ä dost. Al dogan, başymdan sowulsaň bolýa. Sag boluň. Mekanjan nähili? Hä, salowmaleýkim. Waleýkim. Sapar gowumy? Armada. Ugratdyň maşynlary. Hawa, hälkiler. Hä, berekella. Nime armada how? Oho, başlyk salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Bar bol başlyk. Beh, bar bol diýen bolup kemiňizem ýog-aý. Hawa, näme işleýäňiz? Menmi? Eý, şu menmi diýmäň haçan goýjak-aý sen? Hä, kim, menmi? Hawa-how, sen. Şu sen indi menmi diýmäý, bolýamy? Menmi? Sen bar-a, menmi diýme, bolýamy? Menmi? Wiý, bagyşlaň başlyk, bol, bol, bolýa, bol. Bolýa indi diýmen başlyk, bolýa. Gaýtalama gaýdyp. Bolýa, işläber. Ohow, ýöne sen meň soragyma jogap bermediň-ä. Kim? Menmi? Nähili adam-eý sen-eý? Hany sen aýtsana? Menmi başlyk? Aý, nähili adam-eý siz-eý? Ýörite iç ýakmak üçin okuw geçýäňiz öýdýän ikiňiz, hä? Hä? Bizmi? Aý, ýok başlyk, göwnüňdedir başlyk. Eý, ýer bolýa. Hawa, näme işleýäňiz şu wagt? Şu kärhananyň içinde näme işleýäňiz? Hä, menmi? Hawa. Hiç zat başlyk. Hiç zat etmeli boş durmak bilen. Eý. Oho, inim. Menmi? Aý, muňa-da öwretdiň onda. Geç han usta. Gowumy ýagdaýlar, how? Hawa, gowy. Salowmaleýkim agam. Waleýkim esselam. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Baş, başlyk bu kim-aý? Ýuwaş-ow, başlyk, başlyk. O, başlyk, salowmaleýkim agam. Waleýkim Gowumy esselam. ýagdaýlaryňyz? Täze geldiňmi işe? Hawa, başlyk. Tüweleme, adyň kim? Aşyr, başlyk. Aşyrmy? Hawa, hawa. Aý, berekella, Aşyr. Öwrenişýäňmi işe? Hawa. Bolýa, bolýa. Bar işläber. Bolýa. Köp sag bol. Berekella. Geç işigini bol. Bagyşlaň, mümkinmi? Men taslamamy getiripdim. Getir göreýin. Ine alyň. Özüňkimi şular? Hawa. Neme, siz bulary goýup gidiň, hünärmenlerimiz seredip baha bererler. Başlygymyzam şu gün iş sapardan gelmeli. Bolýa. Neme, men onda gidibereýin. Hawa, salgyňyzy, telefon belgiňizi kätibe goýup gidersiňiz-dä. Bolýa, bolýa, sag boluň. Bagyşlaň, ýene mümkinmi? Neme-dä, meň iş meseläm nähili bolarka, şony soraýjakdym. Hä, başlyk gelsin, taslamaňyza seredip, soň özi siziň bilen gürrüňdeş bolaýar. Bolýa. Sag boluň. Bor, sag boluň. Hany sen-e, aýt sen. Hawa, bu näme işleýä? Maňa kömek edýä başlyk, aýtdym-a ýaňy. Bä, hiç zat etmän durmagam aňsat däl-ow. Buňa-da kömekçi gerek, hä? Ýo, başlyk, biz ýaňy bar, aý, burlaw ýük ugratdyk. Näme? Burlaw ýük ugratdyk diýýän. Ýükläp, ýükläp ugratdyk. Nämäň kowal? Özüňiz ýygnakda aýtdyňyz-a şu gün ýükläp ugradyň diýip. Menmi? Hawa, başlyk. Haçan diýdim men ony? Irden işe gelemizde tabşyrdyňyz. Burlag ýüki arassaja ýükläň-de müşderilere ugradyň diýdiňiz. Hawa. Men diýdimmi? Hawa, hawa. Ine şu mat ikinji ulagymyza garaşyp dur. Ulagymyz gelse, ýene ýükläp ugratmaly başlyk. Aý, tüweleme, berekella, berekele. Ine, işgärden şunýalak bolmaly. Bor. Onda men diýen bolsam, siz hökman ýerine ýetirmeli. Bor, başlyk. Bolýa. Berekella, berekella. Aşyr diýdiňmi inim sen? Hawa, başlyk. Hawa. Berekella, berekella, Aşyr. Sen gowy işlemeseň bar-a, şuň bilen ýeriňi çalşarsyň, eşitdiňmi? Meňmi? Eý, aýyr şony! Hä, bor başlyk, bolýa, bolýa, bolýa. Haýran galaýmaly-aý. Işläberiň. Başlyk diýenini edýäm-ä ýaňy ýerini çalyşjak diýdi welin. Aý, geçäý Bar bolýa, git-de ýaňy öz işiň bilen işiň bolsana. boldy. Beh, şuňa-da haýran galýan-da. Oho, Yhlas essalawmaleýkim, gowumy dost? Bu ýerler nire, sen nire? Hany şu madam surat alýaňmy, hany duran? Men howlukmaçrak, sag bol. Bor, bor, Bolýa dost, bolýa, sag bol. Munam beýtýäs. Alýa salam. Kakam bar häzir. Kaka al seni. Getir maňamy? Alo. Hä, Aşyr senmi? Saglykmy? Hä, o diýýäniňi gördüm, bar ekeni. Häzir, häzir. Hä, iş stoluň başyna baraýyn. Hemme zat gül ýaly. Gowumy öz işleň? Gel jigim gel. Sulaý salam. Eşitýäňmi jigim? Hä? Diňe bu gün tanyşlyk dämi? Hawa hawa, tanyşsam bolýa. Bolýa onda. Menlik mesele bolsa men ýerimde. Neme? Men Neme? Men Suraý. Şeýlemi gowudygyny menem Suraý. Ýok, siz düşünmediňiz. Men Yhlas. Men Yrsgal gazetiniň Yhlasy. Wiý, men Yrsgal gazetiniň habarçysy. Aý, nähili boldy-aý? Kaka. Beh, nirä gitdikäraý bi? Kakam bilen küşt oýnaýyn-da. Iki, üç. Tumar! Aý, Tumar! Bar jigim maňa bir käse getir. Sag bol. Eý-waý. Eý-waý. Bu näme? Näme näme? Bu näme diýýän men saňa? Öň-ä küşt diýýädik, kaka. Menem bilýän küştdügini, how, kim beýtdi muny diýýän. Nämäni? Meň ne gözel düzen küştümi kim üýtgetdi? Kim düzdi şuny, hä? Men? Ne gözel düzen oýnumy näme üçin Aý, üýtgetdiň, hä? kaka, olar ýaly çöpüň hemmesini bir gyra üýşürip oýnalýan oýun barmaý? Bä, o nä şeýdip ýatan ekenmi? Hawa. Gözel! Näme, kakasy? Gözel! Näme boldy, kakasy? Bu näme? Näme? Kim degdi muňa? Näme? Parahat janamy? Näme bolupdyr? Dümew degdimi? Näme boldy? Dümewlediňmi? Gyzynyň barmy? Men saňa bar-a, şol roý boljak unaş bişirerin. Onsoň şu gyzgynyň el bilen aýrylan ýaly bolar. Onsoň şu dümew dagy bar-a, edil How, asyr-asyr Gözel! golaýyňa... Şu küşde kim degdi? Küşde! Küşt? Men düzüp goýan küşdüme kim degdi? Hany beýläk geç. Meň ne gözel düzüligi oýnumy kim pozdy? Hany? Bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bäş, on alty, on ýedi, on dokuz. Hemmesi ýerinde. Hawa. Wiý. Kakasy. Hüm. Älli näme? Kakasy, men işim bilen bolubereýin-dä. Bar, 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 işiň bilen bol sen. Bor, kakasy. Saňa-da çagaň keýpini gaçyr diýseň, öz diýeniňi gögertjek bolup çagaň badyny alýaň-a sen. Siziň bar-a siziň. Badyňyz bilenem işim ýok, zadyňyz bilenem. Şu çaga ulanansoň arhitektor bolar diýdimmi, arhitektor bolar. O gowy surat çekip bilenog-a, nädip arhitektor bolsun? Bilemok-ow, tohumynda göreş tutup ýören ýok. Arhitektor bolar. Waý, o nähili tohumynda göreş tutýan ýokmuşyn muň, hä? O, ana, daýysy! Pälwanlykda dünýäni baglap ýör-ä. Şoň näme, şoňa dahylly ýeri ýokmuşyn. O atam pahyram, ondan aňyrdakylaň hemmesem ýagyrnysy ýere degmedik pälwanlar-a. Onsoň nähili muň tohumynda ýokmuşyn? Şu ara men seň aňryň bilen işim ýok. Şuň ýagyrnysy bilenem işiň bolmasyn, düşündiňmi? Ogul meňki. Oň ýagyrnysynyň nädip derlemelidigini özüm çözerin. Gürrüň gutardy. Gutaraýanok şol-a. Menem şu çagaň höwesini gaçyrmajag-a bolaryn. Begençjik gelende dagy göwnüni götermäge derek gaýtym çagajygymyň badyny alýar-a. Beýle ogluň göwnüni ýykasyň gelmeýän bolsa, ho surat gurnagyndan alynman gelende, öýdenem-ä çykmadyň şonda. Ýene-de men ylgadym ondan oňa. Waý, ylgasaň öz ogluň üçin ylgaýaň. Käşgä bitiren goşuň bolsa şonda. Diline-de çolaýar-a. Aý ýok, ukyby ýok diýip ýer depip dursalar nädeýin-ow. Jana etdim. Tälimçi mende şu bar diýdi. Ukyply ekeniň diýdi. Çempionam bolarsyň diýdi. Äý, ejeň öwreden zatlaryny gaýtalama maňa. Sende nämäň ukybynyň bardygyny özüm gowy bilýän. Geç o jaýa. Okuwyňa kok, kompýuter oýnap oturma-da. Sen hemişe şeýtýäň-dä, hemişe. Parahat sen birä soraýa. Aha. Parahat. How. Sen birä soraýa. Soňra aýlaý diýäýsene jigim. Görýäňä men işli. Ýok men oňa diýip biljekgä sebäbi men oňa eýýäm bar diýdim. Kim soraýa? Özä bir gyz sesem ýakymlyja. Gyz? Hawa. Hany getiren bärik? Alo? Salam, Parahat Amanowmyka? Hawa, wiý, hawa, men Parahat. Parahat Amanow. A, siz meni nirden tanaýaňyz? A, siz kim? Men Şatumar hususy kärhanasyndan. Suraý Mämmedowa. Bize resminamalaryňyz bilen taslamaňyzy goýup gidipdiňiz. Hawa, hawa, gaýdypdym. Ýolbaşçylarymyz siziň taslamaňyza gowy baha berdiler. Eger siz gelseňiz, taslamaňyz hakda, iş meseläňiz boýunça ýolbaşçymyz siz bilen gürleşäýsek diýýär. Siz başga ýere işe ýerleşen dälsiňiz-ä? Aý, neme-dä. Teklipler-ä kän özi. Işe çagyrýanam kän. Aý, ýöne. Wiý, şeýlemi? Aý, bor-da onda. Başga ýere işe ýerleşipdir diýip aýdaýaryn-da. Ýo-ýo-ýo-ýo-ýo, ýok, ýok. Men, men neme diýjek boldum? Ertir irden gelibilýäňizmi? Hawa, ertir irden barybilýän. Bolýa, hökman bararyn. Sag boluň. Ýaş. Görýän welin, işler ugraýjak ýaly. Suraý, salam. Salam. Bagyşlaň. Neme? Suraý. Army jigim. Gowmy jigim. How agam birini gözleýäňizmi? Nemedä inim, maňa Suraý gerekdi. Suraý? Suraý gözleýän, görmediňmi? Hä, Suraýmy? Şo gyzlary görýäňmi agam? Şo gyzlarymy? Hawa. Hawa. Şo gyzlaň ýanyna barýaňyz. Basymjak tap berýäler agam. Bolýa inim, sag bol. A gyz, şula birini gözleýä öýtýän. Hawa gyz, kimi gözleýäkä? Salam. Salam. Birini gözleýäňizmi? Neme-dä gyzlar, men Suraýy gözleýädim. Suraýy görmediňizmi? Önümçilik bölüminiň müdirimi? Hawa. Sizde başga Suraýam barmy? Wiý, hawa, bizde iki Suraý bar. Bölüm müdiri Suraý, beýlekisi bolsa Ogul Suraý. Size haýsy gerek? Aý ýok-la, maňa Suraý gerekdi-dä. Hana Ogul Suraýam gelýä. Salam. Salam gyzlar, gowumysyňyz? Salam. Önümçilik nähili gidýär? Neme, gyzlar, Suraý haçan geljekdigini aýtmadymy? Kän eglenermikä? Aý ýok, bize aýtmady. Onda men şu taýda durup garaşybereýinmi? Bolýa, bor. Aý ýok-la, men gidibereýin-de, erte irden özüm ýanyna bararyn-da. Bolýa, bor. Bolýa, sag boluň onda. Sag boluň onda. Yhlas. O, salam, Suraý. Salam. Sen bärde näme işläp ýörsüň? Men bar-a, öýdäkiň doglan güni welin bar-a, pylan zat sowgat alyp ber diýdi welin, men oňa näme alyp bermelidigi ýadyma düşenok-a, how. Hiç ýadyma düşenok-aý. Aý, başlyk, seňem gaýgy edip ýören zatlaňňaý. Aşhanada näme gap-gaç gytmaý. Aý, biriniň daşyna kagyz dolada ol nemene. Aý, o bolmaz-a, birhili bor-a, how. Şo diýenimi tapmadym diý-de, başgarak bir zat alyp berseň näme? Eýýäm men şoňa aldym. Agşam naharynda şo sowgady getirýän, ertýän diýdim. Aýtdym-a Şeý oňa diýdiňmi-aý? aýtjagymy. Beh, onda näme etmeli-aý? Başlyk pikirleneli. Pikirleneli başlyk hawa. Senem pikirlen başlyk. Menem pikirleneýin. Pikirleniber, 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 pikirleniber. Tapdym! Nirden tapdyň, hä? Nirden? Çykalga tapdym. Häzir öýdäkini siz ugratýan başlyk. Öýdäkem baryp gelnejemden osmaklap hemme zady bilýä. Aý, Hawa. berekella. Salowmaýkym başlyk, salowmaýkym. Berekella, berekella. Gawun gawundan reňk Hawa, alar hawa, diýýär. başlyk. Meň şägirdimdigini bildirýäň sen, Hawa, hawa, bildirýäň. başlyk. Berekella, Hawa. berekella, Hawa, hawa, berekella. hawa, başlyk. Bor onda başlyk, men ýöräbereýin. Men derrewjik baryp gelýän başlyk. Bardygym geldigim başlyk. Bolýamy başlyk? Bahar genje salowmaleýkim. Salam, Yhlasjan, gel geç, Armaňda. bar bol. Gowumy ýagdaýlar? Geldiňmi Yhlasjan? Häzir bolýan jigim. Salowmaleýkim. Häzir bolýanyň näme gyz? Çaý-çörek berýä gapydan gelene, jigiň bolanda näme? Ýo, ýo, Bahar genje azar edip oturmaň. Gowusy, aýnany güýmemeseňiz bolýa. Şonsuzam ýarym sagatdan-a taýýar bolmaýa. Doganyna beletdir-le ol. Men häzirjek bolýan. Arsen Yhlas aýym ölüpdir, gel! Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Oho, intäm geýindireňakmy bulary? Häzir bolýas, häzir bolýas. Bulara dagy çykmak nämä gerek? Hawa, hawa, geldim ine ýetdim. Tas gözüm-ä çykarypdyň. Eý-wäk-eý. Seresap bol boýuna. Bolýa, Ýoldan geçene depip durma. Gowy bolaýdaý. Waý, geldiňmi? Geldim, ol ýene yzyma gitmeli. Näme üçin? Derrew gitmeli. Wiý, näme üçin? Aý, gitmesem bolanok. Şu gün bar-a, başlygyň aýalynyň doglan güni ekeni. Şoň doglan güni bar-a. Hawa. Şol başlyk şo aýalyna bar, bir zad-a alyp berjek diýipdir, hawamy? Hawa. Onam alyp goýdum, taýynlap diýipdir. Aha. Olam näme alyp berjegini ýadyndan çykarypdyr. Indi şolam alynmadyk, şony bilmeli-dä, Maýa. Onda men gidip geläýinmi? Gidip gelmesene. Wah, men yzyma baryp başlyga-da aýtmaly-a ony. Onda näme edeýin? A, jaň edäýsene. Derrew jaň et, bol. Derrew men yzyma işe-de gitmeli. Başlyga baryp aýtmaly ony. Häzir-häzir gül ýaly soraryn. Alýo, Jeren. Gowumy gyý, näli, otyrmyň sag-aman? Me. Bildiňmi? Bildiňmi? Nämäni? Waý, şu wagt sen kim bile gürleşdiň? Waý, özüň gelejem bilen gürleş diýip telefony maňa bermediňmi? Gelejem bilen gürleşdim. A gürleş diýdim ol şol ol näme sowgat alyp berýänini sora diýdim saňa. Uff. Hä, neme, şu wagt işliräk eken. Onuň soňrak gürleşäýeli diýdim. Onam aýdyp ýetişmedi-de. Men baryp gelmesem bolmaýar. Baryp arkaýynjak özünden çaý içip, suw içip, gürleşip. Şeýdäýsene, sen telefonda köp gürleşýäň. Gaýrat et, bar, baryp gaýdaýsana. Göçer senden. Ene. Oho, oho, beýdäýdiň hä? Dogry, dogry. Şeýden bolsaň ynha indi men atyňy alaryn. Ine. Muny beýtsem. Nätdi? Muny beýtsem, onam. Pikirlen, pikirlen. Hum. Pyýadan ýöre pyýadan. Eje sen her gezek şeý diýýäňä men utulýan. Sen meň diýenimi edeňok. Men kakaň göçümine belet. Ol-a dogry. Oho, dogry eken-ä eje. Oho, oho. Jan oglum, kakaňa küşt öwreden özüm-ä. Ine. Kakasy? Haw. Ogluň bilen gürleşjek dämi? Oglum bilen her gün gürleşýän-ä. Ine, gürleşip otyryn şu wagt. Jan oglum. Hawa eje, diňleýän. Ine, okuw diýdiň, okadyň. Ynha, işe ýerleşdiň. Indi bi öý bolmagyň, maşgala gurmagyňam aladasyny etmeli, jan oglum. Eje jan, men okadym, şeýlemi? Hawa. Aldym, aldym. Aldyň. Watana hyzmat etjek. Durmuş barada pikir ederden entek ir-ä. Ykbal maňa ylym, bilim sowgat edipdir. A men, a men şony ulanjak. Wah, jan oglum, biziň saňa gelinlik saýlajak bolup ýörşümiz näme, başga zatmy? Bizem seň aladaňy edýäs-a. Eje jan, ykbal saýlanyp alynmaýar. Wiý, kakasy, näme diýip otyr-a bi? Şeýdip geziber. Ykbalyň saýlan gyzynyň deňindenem geçer gidersiň. Eje jan, kaka, Ykbal maňa bir gyz saýlan bolsa. Hawa. Saýlan bolsa. Hawa. Maňlaýyma-da ýazan bolsa. Hawa. Görkezsin-dä şo ykbal şol gyzy maňa. Kakasy. Aldyň dämi jogabyňy? Waý-eý. Onda şeýtde kompýuteriňe dümtünde oturyber. Ykbal saňa bir gyzy elinden tutyp gapyňdan getirip gider. Muňa bir aýt, müň aýt, peýdasy ýog-a. Eý, kaka, seňem şo bolşuň. Hä, her gün şo bir gürrüň, şo bir gep, netijesem şo bir zat. Göç-ow. Wah, Maýa jan, ynha bolan zatlar-a şeýle. Onnoň sen oňa hiç zat sargamadyňmy, geneje? Wah, oň bilen doglan günümiň gürrüňini edibilmesem näme? Geneje, o ýörite Garlyny öýe ugradypdyr-a, bar bilip gel diýip. Wah-eý, indi näme etse borka? Özüňe ýa öýe gerek bolan bir zatlaryny aýt, boludyr-da şo. Borla gyz, sen oňa gowsy, gönüläp dogryňy aýdaýsana. Oýun edipdir diý. Bor onda geneje, men turaýyn, maňa Wiý, garlam garaşýandyr. gidiberjekmi gyz? Dur, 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 dur. Wiý, naharymyň düýbi ýanyp gidendir. Men ony görüp geleýin. Ýok, geneje, men gitjeg-ä, men. Wiý, häzir, häzir. Neme, Maýa genje, ejemiň Garly kakama aýdanlaryny aýtmaýyň-da. Haýsy aýdanyny aýtmaýyn? Bolşy ýaly aýdaýsyn diý-dä. Hä, näme aýdaýyn onda? Ejem kakama köpden bäri täze çykan howry peji aldyrjak bol. Ýöne kakam alyp berenok. Öňkiňem entäk täzeje diýýä. Hä, bor, bor, Nurjan, bolýa, şeý diýip aýdaýaryn. Bolýa, bolýa. Bolýa, sag bol. Garlam garaşyp oturandyr. Çary aga salowmaleýkim. Aleýkim essalam. Bagyşlarsyňyzlar Çary aga. Gowmy işler gowmy ýagdaýlar? Oňat oňat oňat. Çary aga şu önümçilik işleri barada bir söhbetdeşlik geçiräýjek bolýan welin nähili borka? Gowy bolar. Hawa. Örän gowy bolar. Kim gerek bolsa aýt. Arkaýyn, bizden näme kömek gerek? Aý şu ilki bilen-ä özüňiz bilen söhbetdeş bolsak. Aha, çekinme-de aýdyber. Onsoňam ol ýaş işgärler bilen söhbetdeş bolsak. Hä, onyňam bolar. Ynha bu Ogulsuraýymyz bar, Parahatjan bar. Aý şu kärhanamyz durşuna ýaş oglan, ýaş gyz. Aý ynha haýsyna diýseň näme, göwnüňe geňeşde işläber. Bolýamy? Bolýa, bolýa, bolýa. Bor Çary aga, bolýa. Parahat, kyn görmeseň ussalaň birini çagyryp geläý-dä, şuňa bir zad-a boldy. Ogulsuraý, bolýa-la, edil şu wagtmaý, men seň bilen gürrüňim bardy. Soň, soň, Parahat, şundan wajyp gürrüňiň bolup bilmez-ä. Ogulsuraý, diňläý-dä meni. Salam. Salam. Arma. Salam. Parahat, şu täze makalam üçin seň bilen söhbetdeş bolmalymda. Meň bilenmi? Aý söhbetdeşlik gurnamaly bolsa Ogulsuraý bilen gurnasaňyz gowy bordy. Çary aga Parahat ýörite diňe seň bilen ýazmaly diýipdir. Çary aga diýen bolsa hökman gitmeli, söhbetdeş bolmaly. Bolýa, bor. Çary aga diýen bolsa ýör Bolýa. onda. Hä, şu täze teklibiňmi? Hawa başlyk haladyňyzmy boýaglamyzyň daşky täze görnüşleri şu. Ine bärde öz milliligimizi ýerleşdirdim. Hä, gaty gowy Bärde etdiň. hawa. Bärde daşky boýag işlerine Ulanyş düzgünleri. Ulanyş düzgünleri. Oňartsyň. Hawa. Hemme zat ýazylgy Hawa, dälmi? hawa başlyk. Näçe suwy garmalydygy. Hawa, hawa başlyk hemmesini ýerleşdirdim şu tak okaňda düşnükli bolar ýaly. Gaty oňartsyň, gaty oňartsyň. Bärde başga görnüşlerem bar. Aha. Bolýa, bolýa. Aha. Garly kaka. Alýo. Şulam-a owadan ekeni. Hawa başlyk, bulam täze. Alýo. Alýo. Garly kaka, gel, gel, gel. Şu goňrapydyr, goňrapy. Geldiňmi Garly kaka? Gel, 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 gel. Hawa, hawa, geldim, geldim. Bolýa, barýan. Gel, gel, Garly kaka, gel, gel. Sag bol aýagym. Hawa, hawa, gel. Gir Garly kaka, gel, gel, gel. Hä. Gel, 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 getirdiňmi? Başlyk getirdim. Hä? Getirdim, getirdim. Ýok, men almaga geldim aga. Getirdiňmi diýýän-how men saňa. Näme getireýin men, näme getirmeli? Gel, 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 get, getirdiňmi diýýän. Getirdim. Geç, otur. Ot, ot, oturaý. Otur, otur. Aý, oturyp turmaly-la näme ony? Otur diýýän-how men saňa. Horlaý, näme ony oturyp. Sen näl, sen, sen näl, sen tur, sen otur-ow. Tur. Sen tur. Aý, oturmaýyn-la, ýanyňa baryp oturaýaýyn-la. Otur, otur how sen, Oturdym, otur. oturdym Tur, ynha. tur sen, Garry kaka, sen oturma, tur. Oturdym anha, jan dogan, nätdiň-aý muny? Aý, ýanyňa girip oturaýaýyn-la. Gel, otur. Aha. Ýok, ýok, Garry kaka, saňa diýemok. Sen gel, gel, içine gir. Beýleki. Kän-ä bärde. Beýleki. Gel. Gel how, çep tarapyň, çep tarap. Çep tarapamy? Gaýdyber. Bar, gaýdyber, gaýdyber. Aý, Bäşim, inim, beýtmesene, men ýük almaga geldim-ä. Boş gitmäýin-le. Sen däl, sen gaýtma garry kaka. Beýtme how, inim, men ýük alyp, onsoň gidibereýin-le. Ýok, gar. Özüň-ä çagyrdyň, indem Ýok, gaýdyber garry diýýäň. kaka, sen gaýtma. Sen gaýtma. Eý, eý, sen nirä barýaň? Geç şeýle, gow, geç şeýle. Nirä barýaň? Ýok, ýok, garry kaka, sen gaýtma. Sen, sen geldiň-ä, ýaňy geldiň-ä, nirä gaýtjak? Sen meň ýanyma gel, how. Sen gaýdyber diýýän, how. Gaýdyber, gaýt, gaýt, gaýt. Barýan ynha, bardym, bardym. Bar, gaýdyber. Eýwek! Oho, agam gapyny süsäýdiňmaý? Ýok, gapy meni süsdi. Telpegiňe degdimi agam? Ýok, telpeg-ä degmedi, göni maňlaýa degdi inim. Gaty jaýdar degdi-aý. Buzjagaz ýapaýaly agam, buz. Ýok, Getiräýin ýok. buz. Bolýa dämi? Ýok, buz alma inim. Indi suw alaýsana. Bolýa. Bir Eýwäk, minut. gaty degdi-aý, ýaman gaty degdi-aý. Aha, gel, gel, gel. Ähä, bärdemiň? Gel Garly kaka. Geldim, geldim. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk, gurgunlyk menim, gowumy ýagdaýlar? Garly kaka geldiňmi? Hawa, geldim. Salowmaleýkim. Eýwäk. Gowumy ýagdaýlar? Hawa, gowy, gowy. Geç otur Garly kaka, geç. Hä? Geç oturaý. Tur-da onda. Aý, Garly kaka boş ýer bar ana. Şeýlemi ýa? Geç Garly kaka. Başym aýlandy, gaty degdi-ä, gaty degdi. Geç Garly kaka. Garly kaka. Eýwäk. Gaty degdi-aý. Garly kaka, kim bilen gürleşýäň? Seň bilen. Ýo men goýdum anny, goýaý telefony. Wiý, aý başym gaty degdi-ä, başym aýlanyp gitdi-ä. Hakykatdanam. Garly kaka, aýdyp otur, näme boldy, näme gerek? Çiş barmy? Çiş? Hä. Aý Garly kaka, bizde çiş-ä ýokdur, diňe boýag bardyr. Bar bolaýmasyn-ow? Ýokdur bizde. Gowja seret. Hä, maňlaýyňdamy? Hawa. Aý. Aý Garly kaka, göni seredäni göni. Şu wagt men saňa göni seredip durun-a. Gönje seredäý Garly kaka, göni seret. Şu wagt başym aýlanyp dur, men-ä nirä seretýänimem bilemok. Aý ýok-laý Garly kaka. Aý ýöne çalaja gyzarypdyr. Çiş ýog-a? Ýok, ýok. Meň kelläm içine çişýä. Içine çişýä? Hawa. O içine çişende nähilek bolýa Garly kaka? Şu içine çişse bar-a, barjak ýeriňe diňe göni barmaly bolýa-da. Gözüň iki tarapa kakanok. Hä, şeýlemi? Gönüläp gitmeli-dä. Wah-eý, bäh, ol-a bolmandyr. Häzir gutulyşar Aý, Garly kaka. nazik aýrylyşdy, hawa. Aýdyp oturyň Garly kaka, näme hyzmat? Arada bir jaňlaşdyk-a ikimiz. Hawa, geläý diýdiň. Geläý Menem şo diýdim. boýag almaga geldim-dä. Oňarypsyň-da Garly kaka. Ýok, oňaramok. Indi oňarmaly. Häzir boýag ertip, indi oňarmaly. Ýok, gelip oňarypsyň diýýän. A, gelip oňaryp bolmaz-a, baryp oňarmaly. Düşünmediň Garly kaka, meň ýanyma gelip Oňarypsyň, gowy edipsiň diýýän. Garly kaka aýdyp otur, näme hyzmat? Men şo boýag aljak. Hä, geregiň boýag bolsun Garly kaka. Hawa onda size edaraňyzyň içine gerekmi, daşyna gerekmi? Içine gerek. Soň içini oňaryp, soň daşyna-da gerek. Ine bize hawa nähili boýaglardyr diýseň, içine gerekmi, daşyna geregimiz bar Garly kaka. Şeýlemi? Şo görnüşleň hemmesi barmy? Şu görnüşleň hemmesi bar. Siz nämediň diý? Hä. Häzir Çepbe bar. Hawa. Işgärleň ýanynda çepbe bar. Hawa. Çepbäň ýanyna baryň. Aha. Saňa hemme zat düşündirer. Boldy, boldy, onda men barybereýin. Hawa. Ýogsa-da garly. Hä. Iň gowusy özüm alyp gideýin-de. Şeýtsene. Sebäbi göni ýöräp bilýän bolsaň. Hawa, hawa. Ýörüň. Ýör onda, ýör. Ýörüň. Ýör, hany, ýör. Ýör. Ogulsuraý, Hawa, nähili başlyk. işler oňatmy? Hawa. Bi Parahatjan nädýä, öwrenişýärmi? Öwrenişýär başlyk. Wiý, Parahat, seň arakesme taslamaňam okadym men. Ýöne entek men ony täzedenem okajak. Hä, bolýa, bolýa. Tüweleme sende ösüş bar diýýän, hä? Sag boluň. Tüweleme. Sag boluň. Gaýrat et. Öwrenişiber. Bolýa, bolýa. Bolýa, sag boluň. Parahatmygy? Hawa. Agyz, şo Ogulsuraýyň toýy barmyşyn diýip eşitdim. Agyz, Marala-da gep bolsa bolýa agy. Täze gelen işgärimiz bar-a. O Parahatmy? Hawa, ana şo Ogulsuraýy gowy görýä diýip eşitdim. Ýuwaş, hiç kime aýdaýma. Goýsana gyz, ol-a haçan görseň Suraýyň yzyna düşüp ýör. Ýok, men ony birnäçe Ogulsuraýyň ýanynda gördüm. Agy biderek gep ýaýratdy. Begenç sen bar häzir men barýan. Maralmy? Alo. Oňa gep bolsa Salam bolýa. Yhlas. Bir minut gelip git. Gowumy ýagdaýlaňyz? Aýdyberiň näme hyzmat? Salam jigim salam. Salam Çepbe. Başlyk geldimikä? Hawa. Neme Çynar jigim mende näme üýtgeşiklik bar? Çepbe daýy saçyňyzy oňardypsyňyzmy? Alaý şu men bir zat alsam bir adam bilen agaý bä. Wiý egniňizdäkini täze aldyňyzmy? Ana çepbe-de Özüňden gepdir. biläýersiň öýtdüm-ä bilmediň-aý bä. Salowmaleýkim başlyk. Waleýkim-essalam. Gal kaka gelmaý bi. Çepbe gowumow çagalar Ýagşy, öýler hawa daýy işler gowumy? Gowy gowy gal. Öz ýagdaýlaň gowumy? Gowy gal kaka. Haý berekella a berekella. Ýuwaşrak gowy agam ýyrtýaň häzir muny. Şeýlemi ýa? Onda ine çepbe garly kaka. Boldy boldy. Gaýrat etsene ýör Gaýrat et gaýrat et çepbe. ýör. Kömek edip berer. Bolýa. Nähili bolýamy? Näme bolýamy? Aý näileý siz? Şun ýaly ýerde bolýamy diýilýä-dä-how. Bolýamy täze eşigim nähili? Nä bolýa diýsem maňa berjekmi ony? Özüňe bildirýändir-ä bolýany-bolmaýany. Haý. Heý, meňem günüm gün däl-laý. Ennam janym bilen kynçylyklaý meňki. Şunam dost diýip yzyma tirkäp ýörün-ow. Şun ýaly ýerde maslahat bermäne ýaramajak bolsaň düşme meň yzyma. Kim kimiň yzyna düşüp ýör diýsene. Howwalaý. Hany ikiňem akyllyja bol akyllyja. Aýtda Garly kaka, iç ýakgyçlygyň gelip durmada. Nähili gelşipdirmaý şu wagt. Sorara adam ýok. Şoň üçin senden sorap otyryn. Baha beräýiň-dä, gelşipdirmi? Şuňa baha bereýinmi? Meň eşigime baha ber diýýän, eşigime. Ine, täze aldym şuny, täze. Täzejemi? Aýt diýip dyzap dursaň, aýdaýmaly bor-da. Aýt, Garly kaka, aýt, aýt. Geýipsiň, taň edipsiň, indi geý-de ýör-dä, ýürege düşdüň-läý. Ýaman içigara bolupsyňyz-laý soňky döwür. Täze zat geýsem ýöne bolanok, bolanok diýşip ýörsüň. Aý, şu täzeje eşikleň bilen bar-a, Şu täzeje reňkleri häzir ulaga ýükläp berýän. Kärhanamada ertip gaýtýaň. Boldy, onsoň çepbe bar-a, seň belli bahaň ýok. Garry kaka, şu täzeje eşikden bilen baryp eltip, çalybam beräýin siziň kärhanaňyza. Çalyp berme. Çalýanlar garaşyp otyr. Hawa, sen ertip gaýtsaň bolýa, bir gaýrat et çepbe. Bolmanda-da Garry kaka gelip, Sen soraýar diýseler geňem gördümlaý men. Aý bir gaýrat et çepbe bir äkideli-le, ulaga ýükleşdiriber indi. Neme, şertnamaňyz taýardyr-a? Salam. Salam çagyran ekeniňiz. Hawa çagyrdym. Men başlyk bile gürleşdim. Näme hakynda? Siziň iş ýeriňizi üýtgetmek hakda. Iş ýerimi? Hawa. Iş ýeriň diýdigim, wezipäňi üýtgetmek hakda. Näme üçin? Men başlyga siziň gowy işleýäniňizi aýtdym. Bilýäň-ä, biziň önümçilik bölümimize-de hasapçyň kömekçisi gerek. Şo hasapçyň kömekçisi edibem, sizi bellemegi haýyş etdim. Başlygam goldady. Hasapçyň kömekçisi? Hawa. O taýda Rahman işleýär dämi? Howwa Rahmandy. Ýöne, görýäň-ä kärhanamyzda önümlerimiziň görnüşleri artyp otyr. Rahmanam iş tejribesini artdyrmak üçin daşary ýurda okuwa ugratdyk. Şoň ýerine-de sizi bellemekçi. Wah, men ony başararmykam? Näme başarman? Sen ýaş, zehinli, hasap-hesibe dökde, ýatkeşligiňem gowy. Özüňem geljekde okuwa girjek diýýäň dämi? Hawa. Iş tejribesini topladygyň bolar-da. Şoň üçin hijem ýaýdanma. Öwrederler saňa. Özümem göz-gulak bolup duraryn. Ana täze gelen işgärimiz Parahat. Täze önümçiligiň üstünde işläp otyr. Senem alada etme, başararsyň. Aý, eger ynam bildirýän bolsaňyz, synanyşyp göreýin. Synanyşyp gör. Waý, bulary! Siz henizem otyrsyňyzmy? Hany çaý-çöregi haçan edinýäňiz? Häzir eje, ýene birazjyk galdy. Jagaz ýerini göreli gelneje häzir bolýar. Waý, siz uzakly gün näme görýäňiz şunda? Başyndan turaňzok-la. Baý-bo, siz şu wagtam kompýuteriň başynda otyrsyňyzmy? Eje, şular okuwyny bir okaýamaý? Waý, sen bilmel-ä okaýanyny, okamaýanyny. Men saňa tabşyrdym-a. Men saňa näçe gezek aýtdym kompýuteri berme şulara diýip. Aý eje sorap alýalarmaý. Aha. Şuny ine men ştak göçýän. Hum. Munyňa şeý diýipjik alýas. Ohow, dursana. O nähili boldaý? Ohow. Aslynda men-ä senden öwrenmeli bolýyn. Özüňem-ä küştçiň ogly. Ýolbaşçylar aýlanyp ýören bolaýmasyn? Seredeýin, garaş. Ýok. Ýok ýok. Hawa. Nirde galdyk? Hawa. Indi näme etjek? Menmi? Hawa. Hä. Men saňa bir zat görkezeýinmi? Näme görkezjek? Arada telewizorda gördüm. Näme gördüň? Şu matany görýäňmi? Hawa. Şu matany bir zarbada çeksem, üstündäki duran zatlaň hiçisem gymyldanok. Görkezeýinmi? E, Ine. dur-ow, dur, dur. Bilýän sen näme etjek bolýaňy. Sen utuljagyňy bilip, küşti pytratjak bolýaň. Ýok, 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 ýok. Küştüň bir çöpem gymyldamaz. Men telim gezek telewizorda gördüm. Telim gezegem synanyşyp gördüm. Bir bada çekseň, şu duran zatlar edil durşy ýaly galýar. Dur, dur, Parahat. Küşti pytratdygyň utuldygyňdyr. Pytratdygym utuldygym dämi? Boýun alýaň dämi? Hawa. Men bir çöpem gymyldatmaýan ýerinden. Beýtme, pytradarsyň. Beýtme, namartlama, Parahat. Seret, Beýtme. seret, bir zarbada. Beýtme, Parahat. Bir zarbada çekýär. Beýtme. Men telim gezek gördüm. Ine seret, ine seret. Ýok, ýok. Seret, ine. Dur. Şeý diýip Ýok. çek. Kim pytratdy küşdi? Küşdi sen pytratdyň. Utulan kim? Sen. Diýdim-ä, sen meň bilen oýun etme, o, dost, oýun etme. Näme boldy gyz? Agam, näme boldy? Aý, how, ine, küşt oýnap otyrdyk, gül ýaly. Utulyp ugraýar welin, elmydama şu şeýdýär, küşti pytradýar. Küşt oýnar ýalak däl-aý seň bilen. Aý, agam jan, utuljak bolsaň, başda oýnamak nämä gerek? Menem şony diýýän-dä, dost. Dogry. Ahow, Parahat küştçiň ogly ah, muny utjak gümanyň barmy, how? Parahatda oýun kändir-ow. Borla gyz, şeýdip güler ýaly näme bar şu taýda? Yhlas bu oýundyr-da, şoňa-da bir gynanarlarmy? Aý hawa, oýunam oýundyr welin, uturanyny boýnuna alsa ýagşy-da. Dogry-da. Ä, geliň, geliň! Gel! Salowmaleýkim Jeren gelneje. Tüweleme salam Batyrjan gowumy Hawa. öý içeriler saglykmy. Hawa. Nury barmyka öýde? Nury bolmaly. Nury! Nurjan! Hawa ejejan haw. Geldimi Batyr? Batyr gowumy? Döwran dagy bilen habarlaşdyňmy? Hawa, habarlaşdym. Garaşýalar. Şeýlemi? Onda olary garaşdyrman gideli. Gijä galma oglum, basymrak gel, bomy? Sag bol eje. Bolýa, sag-aman gidip, sag-aman gel. Aman gel. Waý goýsana gyý nirden tapýaň on ýaly gürrüňi. Waý, ynanmasaň ynanma, Ogulsuraý bilen sen joramy ýa men jora? Onda-da olar ýaly toýly gürrüň bolsa, bizem eşidäýmeli-dä. Onnoň haçan toý? Bolýa-la, öwseň ynanmaýaň, aýtjagam däl. Bolýa gyý ynanaýyn, haçan toý bolýa aýdaý. Waý, entek toý bolup duranok gyz. Yhlas Ogulsuraýyň gelnejesiniň jigisi eken. Hä. Ogulsuraýam şoňa alyp berýän ekenler. Yhlasyň biziň kärhanamyzy gazýede ýazyp ýören ýöne ýerden däl eken-dä. Waý, adamlary gyý, ýolunam tapaýýalar. Gudaçylyga barypdyrlarmy? Şeýle öýtýän. Maňa-da kän zat aýdanog-a. Bilýäň-ä, Ogulsuraý içinde syr saklap bilýär. Şoň bir zatlar gizleýänini öňräkdenem aňýadym-la. Onsoňam, käbir adamlar Ogulsuraý bilen Yhlasyň toýuny eşitseler ýürejigi agyrar. Wiý, şeýlemi gyz? Hawa, gelneje. Salam. Gowmysyňyz? Men Yrsgal gazetinden habarçy. Suraý göräýjekdim. O, ýoldaş habarçy. Yhlas. Hä, Yhlas. Salam, Yhlas. Salam. Indi kimi ýalmana geldiň? Men Suraýdan sorajak zatlam bardy. Wiý, onsoň habarlaşman geldiňmi? Ýok, hä? Wiý, ol ýaňy Parahat bilen bir ýerig-ä çykyp gitdi. Parahat bilen? Hawa, Parahat bilen. Şo geleli bäri başga adam görünmese näme oň ýanynda? Bolýa onda, Yhlas, baryberiň ýanyna. Baraý jigim şo taýda ýerine garaşaý. Aýdaýyn Unutmadym Aýdaýyn Seni söýýärin. Ogulsuraý Parahat jaň etýä. Alo. Salam Parahat. Gowumy ýagdaýlaň? Nirde siz? Wiý, şeýlemi? Nätdi işleň ugrukdymy? Bolaýypdyr. Bor onda Parahat sag-aman gel. Bolýa. Ýaman degişgen şa. Neme, Suraý men gyzlaň ýanyna baryp gaýdaýyn. Ogulsuraý salam. Salam, Gowumysyňyz? gowusyňyz? Öý çörleri Hawa. gowumy? Işläp Daýzam ýörsüňizmi? dagam gowumy? Hawa. Bolýa. Salam, Salam jigim, Resul, gowumy? gowumy? Işle güýçler gowumy? Sagmanja işläp ýören Hawa. bolsaň bolýa. Men kärhana surat almana gitmeli. Soňra habarlaşarys. Bolýa. Ogulsuraý, bor, Bor, sag boluň. sag boluň. Parahat, salam. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Salam. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Hawa, tüweleme. Senem soňky döwür ýat bolduň. Haçan görsem iş taparynda. Aý, özüň bilýäň, kärhanamyzyň gerimi giňäp gidip barýar. Önümlerimizi näçe köp ýaýratsak, şonça-da öz peýdamyz. Ýeri, iş bitirip bildiňmi? Hawa-la. Täze-täze müşderileri tapdym-la. Ýöne, senem özüňe täze işgär tapaýypsyň öýdýän. Hä. Bu näme işläp ýör bärde? Ýazan zady üçin surat almaga geldi. Adyny, kimiň ogullygynam aýdaýynmy? Aý ýok, sag bol, Suraýdan sorap biläýerin. Ýerindemikä Suraý? Ýerindedir-le, bar-da sora-da göräý. Salowmaleýkim agam. Waleýkim essalam. Gowumy jigim? Gowy, gowy agam. Neme, başlyk barmyka ýerinde? Gowy agam, baryberiň. Agam, aradaky biz barada ýazan makalaňyzmy? Hawa. Çykdymy ol? Wiý, meh. Sag bol agam. Bolýa. Biz häzir täze önümçiligi ýola goýmagyň üstünde gyzgalaňly iş alyp barýarys. Biziň gözleglerimiz, alyp barýan işlerimiz ýakyn wagtda öz miwesini berer diýip tama edýäris. Yhlas Hojagulyýew. Başlyk, önümçilikde biraz işleme gidibilerinmi? Bolar. Diňleýän. Soňrak jaň edäýiň, soňrak. Bäh, Yhlas jan. Seň bi makalaňa diňledik. Nemele bi jigim? Bi makalaňda bizde işleýän ýaş tejribeli oglan-gyzlaň ady ýok. Atlaram görkezilenok. Ýa bi siz bilen tanyşdyrmadylarmy? Aý, Çary aga, men-ä diňe aýdylan zatlary ýazdym-da. O nähili aýdylan zatlar? Siziň sözüňizde tutulýar-a birki gezek Ogulsuraýyň ady. Onsoňam Parahat aýtmasa, men özümden toslap ýazaýynmy? Parahadyň özi aýtmaly diýsene. Bolýa. Yhlas! Hany bir salym aýak çeksene. Yhlas diýen. Dur! Yhlas! Hawa. Näme? Sen. Senden, senden beýle-beýle zatlara garaşamokdym. Bilýäňmi Yhlas sen bul edeniň näme bolýa? Namartlyk bolýa. Onsoňam sen maňa aýtsana. Sen aýt. Şunça zatlaryň nämä gerek bolanlygyna men düşünemok. Nämä gerek boldy? Hany sen maňa aýt. Men nä üýtgeşik zat etdimmi? Bolşuň nähili-aý seň? Hä, indi etjegiňi edip, bolşuň nähilek diýen bolýaňmy? Ýa-da başga-da oýunlaň barmy? Başga-başga-da görkezjek oýunlaň barmy? Goý-how. O nämäň oýny? Sözüm bölme. Ol oýnuň nämedigine seň özüň gaty gowy düşünýäň. Sebäbi Yhlas, sen sebäbi duýgy bilen oýun etmegi başarýan oglan ekeniň. Goýsanaý, o nämäň duýgusy? Sözümi bölme. Onsoňam sen meni şol oýnuň bilen kiçeldendirin öýdýäň. Ýok, ýoldaş habarçy. Sen öz özüňi kiçeltdiň. Ogulsuraýy meň garşyma goýjak bolduňmy? Ýa-da Çaryň ýüreginde maňa garşy müňkürlik döretjek bolduňmy? Ýöne, haýsam bolanda ýadyňdan çykarma, Yhlas. Iň soňunda hakykat diýlen zat ýüze çykýandyr. Şondanam hiç wagt hiç kim gaçyp gutulan däldir. Ýadyňda saklagyn. Onsoňam Yhlas, sen öz oturan şahaň özüň çapýan bolaýma? Aý, jan dost, düşün! Bize uniwersitetde diňe hakykaty ýazmaly diýip öwretdiler. Men näme, özümden toslap ýazaýynmy? Ine indiki gezekde aýtmasaňam ýazaryn. Suraýyň adynam, Ogulsuraýyň adynam, Maralyň adynam ýazaryn. Özüme galsa söhbetdeşligi şolar bilen etjek. Ýöne ýolbaşçylar diňe sen diýip duransoň, Aý, ýöne sen uzaga gidersiň, Parahat. Ýolbaşçylaň adyny aýtmany unutmansyň. Wah, Yhlas. Sen bu bolşuň bilen öz emeliňe özüň çolaşaýma. Hum! Ony görüberýäs. Ýere bakandan ýer gorkar diýleni nägi, şolar ýalaň etjek içinde bolýa-da. Men Parahada ylym barada pikir edip ýören sada oglanmyka öýtýädim. Ýöne başgaça bolup çykaýdy öýtýän. Bilmedim-dä, Suraý. Men-ä Parahadyň şeýdip biläýjegine ynanybam baramok. Şu Yhlas bir hokga çykaraýýan ýaly-la. Şu soňky wagtlar şoň bolşam üýtgeşik. Öňem-ä tanaýardym men ony welin. Waý, ynanyp-ynanmaz ýaly göz-görtele bar zat. Bilmedim welin, Suraý. Birhili şo zatlar şoňa meňzäp baranakda. Yhlas bir hokga çykaraýjak bolýan ýaly-la. Şoň soňky wagtlar şoň bolşunam halap baramak. Goýsana gyz, Parahat aklajak bolup bigünä adama bir gara ýöňkemesene. Bigünä edende yhlas bolýan bolsa, gör-de dur, şo yhlasyň bir çykaran hokgasydyr. Düýbünde bir zat bolmasa yhlasam-a ýok ýerden tapmaz şu gürrüňi. Bor gyz, diýmedigim. Gep yhlasda ýa parahatda däl. Ýöne adamdan garaşýan tamaň çykanokdan gynanýaň-da. Wah, onyňam dogrudyr jora jan. Ana awtobusymyzam gelýä. Ýör onda. Geliň çagalar. Bar, çagalar üşäýmäň. Bor, Aýna, sag bol. Sag bol bolarmy, Yhlas jan. Çaý içip git, ýadap geldiň-ä. Bolmaz-a beýdip gitseň. Salam Salam gelneje Mally geldiňizmi jan. sag-aman? Gowumy ýagdaýlaryňyz, otyrsyňyzmy sag-aman? Salam, Ogulsuraý. Siz gürleşiberiň, men çaý demläýin. Zordurla jigimjan. Ogulsuraý! Ogulsuraý! Men indi, men indi öz içimde saklap biljek däl. Men indi hiç kimden gizläp biljek däl. Ogulsuraý! Haçana çenli beýdip ýörmeli? Birek-biregi halamak näme aýyp zatmy? Besdir indi, Ogulsuraý! Öýüňdäkilere duýdursaň-a duýduranyň, duýdurmasaňam barýarlar. Parahat dursana! Parahat, näme bolýar saňa? Bu söýgi dünýäsi. söýen ýüregi ýar saňa bagş etdim jandan söýdüm Ak bagtyň köşgüne ýar bile baraly Ynan Men janym bagtym Men seni sende söýýän. duýdum. Oho, agam. Salowmaleýkim, bärläpsiňiz-le? Aý hawa, saçymy kiçeltdirdim ine. Nähili, bolupmy? Aý, bolmalysyndan artygy bilen bolupdyr agam. Oho, nämä gülýäň? Ýa gelişmändirmi? Agam, ony menden däl, Ogulsaraýdan sorasana. Ogulsaraýdan? Näme, göwnüne ýaramaz öýdýäňmi? Aý, bilmedim-dä agam. Gaty kiçeldilen ýaly agam. Aý how, özüm kiçelt diýdim how, özüm kiçelt diýdim. Bolýa how agam gaharlanmasana, oýun etdim. Ogulsuraý, men hemme zady bilýän. Nämäni? Seň näme üçin meň bilen gürleşmän ýüzüň sowup ýöreniňi bilýän. Men Maraldan hemme zady eşitdim. Näme? Şu zatlar sebäpli indi men seň bilen gürleşmäne hakym ýokmy? Sen nämäň gürrüňini etýäň, Parahat? Neme-de? Gysgaça aýdaňda, Yhlas. Yhlasyň bärde näme dahyly bar? Hany o seň gelnejeň jigisi dälmi? Seni oňa alyp berjek bolýalar diýip eşitdim-ä. Näme? O gürrüňleri nirden tapyp ýörsüň? Aýtdym-a, joraň Maral aýtdy. Oňarypdyr-da aýdan bolsa. Ynan-da ýör senem şolar ýaly zatlara. Diýmek bu zatlaň barsy ýalan-da? Bilemok, ony git-de Maraldan sora. Öňde-soňda men näme diýemde-de ynanmaýaň-a. Sen Marala gowy ynanýaň-a. Ogulsuraý, men şu daşary ýurda iki aýlyk iş saparyna gitmäkäm, seň bilen möhüm zatlar hakda gürleşmeli hem düşünişmeli. Daşary ýurtdan haçan gelýäň? Ýene iki aýdan. Iki aýdan? Onça wagtlap nirde ýaşajak? Şo taýda biziň ullakan kärhanamyz bar. Şo taýda hem ýaşajak, hem okajak. Gelemde saňa sowgadam äkeljek. Äkeleýinmi? Äkelse bolar-a. Waý, senden sorad-a ol, özüň jogap ber. Mähri jigim akyllyja-da, uly barka jogap bermeli däldigini bilýär. Şoň üçinem jogabyny özüň ber-ä. Äkelsem bolýandyr-a. Neme-dä, Ogulsuraý, daşary ýurtdan gelemsoň, öýümizdäkileri size myhmançylyga ibersem bolar-a? Waý, Ogulsuraý, gideli, gijä galýas. Ejem meni daýymlara äkitjek diýdi. Wiý, ýogsa-da Parahat biz gijä galýas, gideli. Onda, onda meň özüm saňa habar ederin. Tüweleme. Ýetişikgil-aý senem. O näme diýdigiň boldy? Işde Suraý, işden soň Ogulsuraý. Aňsad-a däldir. O näme diýdigiň boldy? Oho, nämeler diýip dursuň? Eşden zadyň dost. Suraýa bilemok. Ol seň öz işiň. Ýöne Ogulsuraý maňa ýat adam däl. Şoň üçinem gaýdyp seni şoň ýanynda görmäýin. Ikaşdan-a bir galarsyň. Onsoňam. Dursana. Dursana how, nämeler diýip dursuň-aý? Suraý meň öz işdeşim, ýolbaşçym. Ökde hünärmen. Bäh. Men Parahat Suraýdan daşlaşdyrjakdyran bolup, Ogulsuraý Parahatdan daşlaşdyryp ýören bolsam näme? Baý-bo. Men Suraýa ýakynlaşjak bolup, ony özümden daşlaşdyryp ýören ekenim-ä. Hawa, hawa. Ilki göremde gülüm Synam oturdy saňa Peri bolup göründiň Şonda ezizim maňa Indi jemalyň küýsäp Batýaryn gaýgy-gama Aşygyňy köseme Aşygyňy köseme Söýgüli ýarym meniň Söýgüli ýarym meniň. Gijeler seni küýsäp ýatybilemok gülüm Gündizler görjek bolup Ýoluňa bakýan tenim Seniň yşkyňda ýanar Ýüregim dilim dilim Aşygyňy köseme Aşygyňy köseme Söýgüli ýarym meniň Söýgüli ýarym meniň. Yşka salyp gara göz Ýüregimden ýer aldyň. Gözleriňe döneýin Meni ne günde saldyň. Seň yşkyňda ýörteni Däli diwana boldum. Aşygyňy köseme, Aşygyňy köseme. Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!